Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, Conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh. I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. 今天教你吃鸡三要素：手机、耳机还有 BGM。别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿硕茶具，他研墨下笔，直接给我四个字帅。大展宏图，大师亲手提笔字。大展宏图，搬来放在办公室。哎，大展宏图，关公都点头，有料。吃鸡靠刚不如公放，来 PUBG Mobile 大展宏图，有料。今天教你吃鸡三要素：手机、耳机还有 BGM。 Salam aleýkum. 别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。 Sesim baranokmy? Efir efir açdyň sen? 研墨下笔，直接给我四个字帅。大展宏图， Boljan tamam. Biz nauşyň bolan. 搬来放在办公室。哎，大展宏图，关公都点头，有料。吃鸡靠刚不如公放，来 PUBG Mobile 大展 Gepläp 有料。 Ýaňlanýarmy ses şu wagt? Aý şo başda neme-de şony ýalak Hawa. Heh. Bana geçip dur. Şu tarafa geçin, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Nerede görünüyor size? 今天教你吃鸡三要素：手机、 Play 耳 safe 机 stream 还有 tarafı. BGM。 Play safe tarafa gelenler bu tarafa geçin hemmäňiz. 别墅里面唱 K，水池里面 Hemmäňiz eýleki streame bakın. 我送阿硕茶 Sebäbi häzir bu tarapdaky efir ýapylýandyr. 直接给我四 Ýok 个字 komp 帅。 ýok o-da ýok o-da ýok. 大师亲手提笔字， Bäş minut galdy efiriň. 搬来放在办公室。 Bäş minutdan başlaýança. 宏 Geçin 图，关公 sraz 都点 şoň. 头，有料。 Şu 吃 gapdal 鸡靠 bolup duran 刚 ýer bar 不 şu 如 tarapa 公 basyp 放 geçiň. 来 PUBG Mobile 大展宏图，有料。 Tak tak tak. Sana bırakın ekran bermeli. Ekran aldın mı? Play it safe kanalyna gelenler sizlere degişli. Play it safe tiktok kanalynda efir bolanokdyr. Play it safe stream kanalyna geçip bilersiňiz ili şu ýokarda ýazyp dur Play it safe youtube kanalyna geçip bilersiňizler. Şu gap-gara bolup duran tarapa geçip bilersiňizler. Geçiň şu tarapa. Hemmäňiz bu tarapa geçiň hemmäňiz. No mende bu tarapda görünýär sizde bu tarapda bolmagy mümkindä. Türkmenler oýnaýar türkmenler. Ýok siz play safe stream tarap streamde oturanlar oturyberiň. Streamde oturanlar. Streamde oturanlar bu gap gara tarapa degişlidir. Karoçe nereden çykalım? Co-host nereden çykaly? Disconnect. 今天教你吃鸡三要素：手机、耳机还有 BGM。 别墅里面唱 K， 水池里面银龙鱼。我送阿硕茶具，他研墨下笔，直接给我四个字帅：大展宏图。大事亲手提笔字，大展宏图，搬来放在办公室，哎，大展宏图，关公都点头，有料。 吃鸡靠刚不如公放，来 PUBG Mobile 大展宏图，有料。 Ýok hiç. Şöyle kamera. Şöyle şuradan. Aa, ýok men stream açdym. Şunu iyi çıkayım. Bärde görünok. 今天教你吃鸡三要素：手机、耳机还有 BGM。 别墅里面唱 K， Selam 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 sizler 水池里 bilen 面银龙 Play 鱼。 Safe diýere. 我送阿硕茶具， Hemmäňize 他研墨 salam 下 aleyküm, 笔， hoş 直接 geldiňiz, 给我 sapalar 四个字 getirdiňiz. 帅： Bu 大 gün 展宏图， PUBG 大事亲 Mobile 手提 Club 笔字， Open 大展宏图， polufinallar 搬来放在 Central 办公 Aziýa 室，哎，大 polufinallarynyň 展 ikinji 宏图， güni 关 we 公都点 B 头，有料。 tapgyrda 吃鸡靠 türkmenlerden 刚不如 bir 公 sany 放， ýeke-täk 来 komanda bardyr PUBG hanymlar we Mobile 大 jenaplar. 展宏图，有料。 Hemmäňiz şo komandany goldamagyny ýatdan çykarmaňlar sebäbi bärde siziň meniň onuň däl dany türkmenleriň türkmenleriň abraýy ýörýär. Ýanymyzda kim bar? Ýanymyzda garry möjeklerden polny full squad TDMşik polny full squad Rush IGL näme şu PUBG bilen baglanyşykly näme bilýän bolsaňyz hemme zat şu adamyň içinde jemlenen dä. Näme menejermi, IGL-mi, fraggermi, TDMşikmi, garyş adam ýetişdirmekden tut hemme zatlar şol adamyň içinde bar we şo gün şu gün şu adamyň pikirlerini, alan informasiýalaryny, şu güne çenli ulanan taktikalaryny, zatlaryny bu oýunlarda eşderis, göreris. Wagt aýyryp geleniň üçin Commander X spasiba. Bratjan gowmy ýagdaýlar? Salam aleyküm Serdar. Aç kapla Öwwarym. ha. Öwwarym ýagdyrdyň ogra. Salowmaleýkim. Ýigitler Türkmenistanyň Amon Sport komandasy. Unusly diýip tanaýaňyz turnirlerde şo komanda bu gün doly goldaw bermegiňizi sizden haýyş edýäris. Sesi normal barýamy çat? Oýnuň sesi azjyk maňa beýik gelýä. Ýöne hökmany suratda Commander X-iň sesi gaty gowy gelmelidir. Berjek informasiýalar zatlary slişkom wažny, жизненно wažny diýilen zatlardan biri. Ses zat normal gelýämi? Hem TikTok tarapyna degişli hem YouTube tarapyna degişli. Sesler gowy barýamy baranokmy hökman şurat oýnuň sesi gatyrak oýnuň sesini düşürdim. Bilim bu oýunlar zatlarda reklamasynda şu bul bulaşdyrýar hökman su ýaňky eşitdiňizmi? Zadyň sesini eşitdiňizmi? Eziziň sesini eşitdiňizmi? Commander X. Assalaumagaleýkum dostlar. Keş. Dara. PUBG Mobile Club Open. Bize başga zat berdiler da. Bugün bizde efirde yartılay final Battle Bus. Gowmy gowy hudaýa şükür. Ýok, karoçi moderatorlar Riko, Commander X ýaňy geplän wagtynda sesi geldimi gelmedimi şony hökman suratda aýdyň häzir. Aleýkim selam Boomer hoş geldiň. Boldy Commander YouTube Commander X-iň sesi geldimi ýaňy? Ezizmi bu diýýär hawa Eziz. Commander X-iň sesi geldimi ýaňy? YouTube'a degişli, YouTube'a degişli. Haraşo. Commander X-iň sesi geldi. Ýöne bileýin men kommentatorlar bilen bile almadym-a zady. Näme üçin maňa kommentatorly berdiler? Bileýin, ýekeje minut. Nirelere geçip gitdi bu? Hä, biziň osnownoý şu bolarly, ýöne eger doňan ýagdaýynda hökman suratda geçireris başga ýere. Kommentatorly alan wagtyňda slişkom bulaşýa-da sesler zatlar. YouTube hökman suratda laýk basmany ýatdan çykarmaňlar. We görşüňiz ýaly komandalar zatlary görkezendir. Bu gün obşi gysgaça aýdyp geçjek bolsak, blin. Ýekeje minut alaly yzyna geçireli. Heh. B gruppa oýnaýar. B gruppanyň hem häzir hemme komandalaryň zatlaryny görkezip geçerler. Ee, Türkmenistan haçandan bäri gatnaşyp başladylar diýe. Eziz brat globalny turnirlere Türkmenistan haçandan bäri gatnaşyp başlady? Türkmenistan öňden bäri hem gatnaşýar. Ýöne Bärdäki ýagdaý bilen özüňiz bilýäňiz çykmak problemarak bolýar. Türkmenistanda pingimiz bar. Şo ping sebäpli geçirilmeýär. Edil şu derejede indi diňe on squad geçdi-de, ondan öň bilşiňize görä Titan Classic komanda başga regional oýunlardan oýnap gapysyna baryp gaýtdy. Ýöne öňem oýnap dur türkmenler biz. Ýöne rezultatyň bolmaýşynyň Iň uly bir problemalaryndan biri ping dogrymy brat? Oýunçy zatlar däl. Oýunçylykda däl, oýunçylarymyz tüweleme turnirlere görýär, öwrenýärler. Turnir geçirýäs, gatnaşýas, SNG turnirlerini oýnaýas, lýuboý regionalnyý kwalifikasiýa bolsa oýnaýas. Ýöne şol bärden oýnamagyň problemasy ping, başga problema ýok. Organizasiýa tarapdan sponsorlaram bar, zatlaram bar. Öwrenjek e, ýaş ýigitlerem bar. Menem öwrenjek, menem öwrenjek diýip özleri ýüz tutýanlaram bar. Ýöne internetimizde problema çykdy. Dogry. Olam belli. Onam brat e, geçen bir e, ýetgililer bilen atlar bilen görüşilen wagtynda bir e, dilimiň ujuny aýdyp gördüm. Bolarmy bolmazmy sebäbi bu bilişiňe görä birinjide kasterçilik edişim soň sraz baryp dilençilik eden ýaly görülmäli diýdikde. Prosta bir aýdyp gördüm Türkmenistanda sen komandaňy zat berip gördüm başga komandalara aýdyp gördüm oňat komandalar köp diýdim. Ýöne oýundaky iň uly problema garşy tarap 20-40 pingde oýnan wagtynda bizerde 150-200 ping bar diýdim. We aýtdylar polny turnirleriň soňunda turnirleriň soňunda hökman suratda bir razgoworny reç geçer diýdi şu hakynda we aktiwlik barmy ýokmy şoňa garalar diýdi osnownoý. Şonuň üçin çatym hemmäňiz şo ýazylan hatlary şo ýazylan zatlary öz gerek diliňize öwürip haýsy strimeriň ýutube zadyna efirin zadyna gitseňiz hökman suratda Türkmenistanyň adyny agzap şo problemalary gysgajyk aýdyp geçmäni ýatdan çykarmaň. We mana. Bular näme indi Eziz? Sistemde şeýle baglyk diýýär. Oýuň dowamynda Alýan ýeriňize görä berilýän oçkolar. Hawa, pointlar. Her kiliňe, her fragyňa, karoçe, bir, bir oçko berilýär i birinji ýerden top 8-e çenli oçko paýlanyşy. 9-dan 16-a 0, 0 PTS. Birinji ýer 10, ikinji ýer 6, 3, 5, 4, 3 şeýdip dowam edýär. Hersiniň üstünde ýazylyp durandyr sanlary. Hawa. Bu sistema-da 2023-de ýalňyşmasam geçirildi, ýa 22-de geçirildi, 22-de. Doly ýadymda şonok, ýöne öňki sistemadan gowy sistema, sebäbi öňki sistemada top 12-ä çenli oçko paýlanýardy. Aha. Garaz, we bärde obşi reýtingde dam hemişe top 1-de dursaň ýene 10 bal alýaň-da. Ýok, obşi reýting däl, her maçyň nemesi winner winner chicken dinner diýip dur, pobeda, her maçyň pobedasy 10 10 point. Ýok, soň obşi açko, obşi spisok bar, obşi spisok. Birinji birinji maçda meselem Uns GG-ler häzir Unknown Squad-lar häzir 20 açko alsa we ondan soňky gelen adamam 12-de, 11-de. Ikinji maç gutaranyndan soňam Unslar ýene birinji ýerde duran wagtynda dopolinitelny bal almaýarmy olar? Ýok, ýok, on ýaly sistemany eşidip göremok men. Hani düýn maňa efirde biri aýtdy-da. Şo top bir üýtgemän duran ýagdaýynda dopolinitelny 10 bal alýar diýýär. Men aýtdym, Olar ýaly zat ýok diýsem, ýok diýýär, şolar ýaly şu sistemada gidilip otyr. Ýöne bu sistema başga zat. Häzirki ekranda görkezilen sistema bu belli bu bir maç boýunça. Ýöne meniň aýt aýtjak alýar diýýär gara. Gara çat çaty görüp bilmeýäň sen da brat. Ýok çaty görüp bilmeýän. Men YouTube çada geldim, goşuldym. Ýöne seň aýdýan sistemaňa paka düşünemok. Şu ýyl özi beýleki ýokarrak çempionatlarda Smash Rule geldi. Smash Rule diýen sistema bärde barmy ýokmy ony okap göremok. Sebäbi edil şu adbor Smash Rule barmy ýokmy Komandalarymyz brat. Görünýärmi komandalar? Hawa görýäs, köpden bäri tanaýan Mad Bulls komandamyz arada ýapylyp täzeden açyldy. Kapitanlar tanaýar, Andrýuha Tulika, Andreý Tulika. Yzdan 27 GX diýär. Şu komanda ne Grupowoý stadiýasyna 31 komanda geçdi. 32-nji komandada invite alyp gelen komanda şu 27-ler. Aha. Dalşa Red Bull komanda. Owa gowy komanda. Red Bull komandasy hem ýaňy sostawyny häzir oýunda göreris. Saýtda görende ýadyma düşen bir bular hem bir kibersportiwny komanda öň oýnan kiberler. Dalşa Artik, Fidain, Team KZ. Ine şu komanda üns bermegiňizi, ýatda saklamagyňyzy haýyş edýän. Öň bilen bolsaňyz, geçen Globalda, PMGC-de Insilio diýen komanda. Insilio komandasy öňe çykan oýunçylary bar, kapitanlary. O üçin ýeri tanymal. Gazagystan iň tanalýan kapitanlaryň biri Triton. Iň gowy ýaş oýunçylaryň biri PMGC-de Westron. Şu komanda oýnaýar. Rezultatlaram gowy. Gaty gowy. Daže şu Finger Pro nemesinde-de, platformasynda-da reýtingde birinji ýerde duran komanda şolar. KZ. Hawa, Team KZ. Öňki Insilio, ex Insilio. Düşünikli. Spasibo patsany donatlaryňyz üçin köp köp sag boluň. Oýunlaryň gidişjek zatlar Erangel, Miramar, Sanok düýnki ýaly-da 5 karta bolýa. Her aýsam ýarym saatdan gitýändir. Unslarda kimler bar? Sostaw bellimi? Sostaw belli. Neme bar? Selim oýundan ýigi Taurus durly. Uns Taurus, Uns Ninja, Uns Çappi, Uns Dayka i Uns Reflex. 5 oýunçy registrasiýa edilen, ýöne bu gün görjek oýunçylarymyň içinde Reflexden galan oýnaýar. Mhm. Bularyň hemmesi Türkmenistanda soň brat. Hemmesi Türkmenistanda, Apşeron e, hemmesi diýen, e, bir çäkli daşary ýurtda. Galan hemmesi Türkmenistanda. Apşeron tanatmak üçin atlaryny çenli tanaýar biziň e, auditoriýamyz. Selim, Sapar, Sapby, Daýanç, Oraz i Abdysetdar. Şu onki oýunçylardyr daglar diýe. Türkmenistandakylara biraz kyn bolar diýe. Ýöne olar e, VPN bilen girýändirler-de. Hawa Türkmenistandan ses ses açmasy üçin şo problemamyz bar. Sessiz oýnamaly bolýar bolmasa. Wahaý. Mhm. Şo VPN bolmasa sessiz oýnamaly bolýar. Käwagt açýar, käwagt açanok. Ping VPN-siz obyçny oýunlarda 200 berýär diýip eşitdim. Men VPN-siz oýnap ýöne VPN-li bulam açylýan serwere bagly. Nä meselem biziň oýunçylarymyz oýnanda 200-di, VPN tapyp dua edip 200-den aşak düşürdik, 180 160 oýnadylar. Waleýkim salam, waleýkim salam. Hoş geldiňiz, sapalar getirdiňiz. Häzir hökman suratda başlar. Hiç ýere gysdanma, hiç ýere gysdanma. Oýunlar aslynda gidip dur, prosto efir zadержka, ofitsialnyý turnir şo zadержka kabullanma bolýar. Azjyk garaşaýyňyz hökmany suratda Any görelini osnownoý zatlar nähili bolarka? Unslaryň oýnaýyşlary zatlary. Udaçi diýen başga zat diýemok. Galan zady görer. Nesip bolsa bratjan dogry aýtdyň. PUBG Mobile 50 prosendi skill bilen talant, 50 prosendem zona bagly. Dogry. Düýn düýn biziň çat hemmesi şony diýýärä. Oglanlar çatdakylar efiri paýlaşyň köpräk aktiw getiriň şu aktiw getirişimize görä streamimiz nähili alynyp barlyşyna görä dalneýşem ýene kastlar bolmasy üçin Serdaryň goldagy gerek. Maksimalny goldaw tanyş bilişleriňize ikinji dewaýsdan giriň üçünji dewaýsdan giriň telewizordan giriň pylesosdan giriň adam köpeltmeli. Ola dogry brat. Aslanoi häzir siziň üçin Türkmenistandakylar donat ugradanlar tiktok köp köp sag bolsun aýtýan görüp ýetişmediklerini bagyşlarsyňyzlar. Aslanoi tiktokda bärde siziň üçin aňsatdyr girýäňiz görýäňiz öwrenişen ýeriňiz ýöne asnawnoý bize zadyň poddežkanyň özi ýutuba gerek. Ýutubda sebäbi strimiň özi galýandyr we näçe gezek görüldi nähiliräk strimdäki aktiw nähili boldy şo zatlaryň hemmesine Zapisli ýerden görüp bilirler ýokarda-da ýutubyň ady ýazyp durandyr. Hökmany suratda bar bolsa vpn zadyňyz geçip şo taýa we laýklaram basmany ýatdan çykarmaň. Ýöne sebäbi tiktogyň özi aporot edip dur tiktokda häzir polny keşfet zatlar hemmesi açyk dur. Ýöne ýutubda iki ýyldan bäri bizler oflaýndyk bilýän bolsaňyz. Şonuň üçin şo taýdaky aktiwi biraz götersek nesip bolsa hany görelim başga ýerleredem gelmek mümkin. Ýutubdaky soobşeniýalara men ýetişemok. Şirim donat diýip eýdip ýazylmaly däl. Ýüzlenmäni hökman suratda başda goýmaly. I goşup ýazmaly. Tiktokda ýutubda özümiziň moderatorlarymyz bardyr. Men okap ýetişmedik wagtymda we biziň ikimiziň aramyzda zadержка bardyr. Giç barýandyr meniň aýdan zatlarym şonuň üçin biraz sabyr ediň. Moderatorlaryň özleri jogap bererler wagt wagtynda. Nesip bolsa. Oýunlarymyz häzir başlar, häzir başlar. Ýanyňda bir adam bolsa gaty aňsatrak bolýar. Sebäbi bir özüň alyp çykan wagtyňda biraz tolgunyp tolgunyp näme diýjegiňi bilmän Double cast bolanda gaty gyzykly bolýandyr. Gürleşip bolýar, pikir aýdyşyp bolýar, pikir alyşyp bolýar, bilmeýän soraglaryňyzy jogap berip bolýar. Ola dogry. Olam dogry bratjan. Men YouTube'daky çada paralelno seredýän bir soraglar zatlar bolsa aýdyp duran egerde fight zat kontest bolmadyk wagtlary. Boldy boldy brat boldy yes yes. Ana Commander X-imizem garýandyr YouTube'yň özüne. Uns çempion diýýär. Riko sen TikTok'dan aýrylma Riko. We e, Şirmämmet YouTube'yň özünde oturan bolsa e, Şirmämmet YouTube'dan aýrylmasyn. Iki tarapda bir adamdan galsyn. Ýunus Amangylyjowyň soragyna jogap beren näçe Türkmenistandan komanda bar? E, kwalifikasiýada komanda köpräkdi. Gruppawoý stadiýa üç sany türkmen komanda galdy. Ýarym finala ýekeje komanda geçdi. Ýekeje komanda olam Unknown Squad. Unknown Squad, Impulse Sports, Nemesis üçüsi gruppawoý stadiýa oýnady. Biziň oglanlarymyz Nemesisler kän bir udaça bolmady. Az, az point çekdiler. Impuls 40 point çekdi. Gde-to 4 point ýetmedi da olanlara. Bulam Bulam PUBG edip boljak zat ýok. Hemme turnir gaty gaty erbet üstüňden gaýnak suw goýlan ýaly zat bolýandyr da oglanlar. Göz öňüňize getiriň mirowoý arenada özüňiz geçýäňiz görýäňiz oýnumyzam başlady 4 oçko bilen sypdyrýaň 4 oçko. Pinkleri belki has gowurak bolan bolsa mundan gowy rezultatlar alyp bererdiler diýip pikir etýän we oýnumyz başlady seslerini açaly ses polny açdyk. Galanda bismillah oglanlar. Bismillah. Bilýäňiz näme etmeli? Öňe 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 öňe. Türkmen baýdagyna gapdalyny goýuň. Türkmen baýdagynam gapdalyna goýuň chat. Seljuk aga hoş geldiň agam. Adam almaly däl diýdiler-ä. Efire dopolinitelny adam almaly däl-ä. Ony aljak bolsaň kitaýslardan razrešeniýe almaly, ony etmeli, muny etmeli. Azjyk problemler akly. Commander X ýana sokynjak. Gan aglasyn. Youtube like basmany ýatdan çykarmaň. Youtube likelarymyz az. Tak. Indi oýnuň sesini peseldeýinmi? Oýnuň sesi Birinji alany görşüňiz ýalak. Hiç kim ýok da zonada. Zonada absolýut hiç kim ýok, ýöne häzir hemme kişi öz spotlaryna tarap maşyn alyp bararlar. Zona bu şikarny zona kibersportsmenler üçin. Hemme kişiniň gowy görýän zonasy. Men öz komandam bilen gürleşen wagtym şu zonany öz oýunçylaryma aýtdym. Iň populýarny zona edil şu turnirde ýa Ultimate Royale iň köp berýän zona şu diýip aýdypdym. Öz oýunçylaryma. Ve Ne görşümiz şu ýaly wagtky komanda oýun nähiliräk gider brat? Her kim lootlanarmy ýa her kim öz e, mainine gidermi? Başda her kim öz e, spotlaryna barar, yani şu ma- maşyn alyp görşüň ýaly eline ýarag alyp gönüsi öz spotlaryna çaltjak barmagyň ugruna hemmesi. Türkmen Vendetta komandasy indi görşüňiz ýaly Serdar garaždan maşyn alyp e, öz spotyna şeýle dowam eder. Dogry. Unslar nerede? Unslardan Annan biri Squad öz spotunda, Multi Power spotunda Annan Squad e, Lipovkany görşümiz ýaly artistler aldy. E, bir adam kim 27 başladylar mı? Düşünmedim. Bir adam kim başladylar? Manda onlar ili öldü mü olar? E, yok yok, ha, gör, nime açıla görür. 3 adam deyip dur brat. 3 adam deyip dur bir can basıp. Ava. Bir adam kim başlapdyr, ol şu wagt men gözüme geldi. Tablitsada görşümiz ýaly. Hawa, bir adam kim başlapdyr, olam çalaja uran ýypdyr o. Tak, e, Red Bull Necessary birinji kill point aldy. Görşümiz ýaly bir adam kim başlady, Red Bull Necessary e, birinji kill point aldy. Güzel. Third blood. Ağam sesin kän gowy gelenok diýýär. E, Sesim gowy barýandyr. Kimin Aa, sesi gowy Menkidir barýan? mende. Commander Mende X'in biraz sesi baran ýokmy? Mende biraz problem boljak ýarak boldy. Men YouTube'da efiriň kaçtan peseldeýin. Biraz çykmayı da bizde. Men e, Discord'daky ekrany yapıp vereyim onda biraz ha. Yo Discord'daky ekran dursun, men Discord'daky ekran çaldy bir 30 sekund ýürek görýän. Men bärde Aha, хорошо. Paralel çağdaşmak üçin, çağdaşmak üçin 360 lira YouTube'u, maňa YouTube gerek. Men de çağdım ötdüm. Nerf komandasy da. Yok o hemme zatlar diye. Boldy boldy. E, Unslar Türkmen mi diye da Türkmen. Türkmen Türkmen Türkmen. Serdar senin sesin hayal diye. Ee, Serdar ses hayal. sesim normaldir. Normaldir deyip pikir et yani. Chat sesim gowy mu? Aa, Vendetta Squad. Ee, Red Bull Squad bilen fight'a giripdir. Yok fight'a girmedi. Red Bull Squad'dan ýaňy bir e, nolardan ýalak boldy ya başga men Kill feed'den öğrenmeye ya geç geldim ki ol. Tek e, Informasiýa. chat men häzir e, polny oýuny glawny ekranyma aldym. Kommentlere zatlara moderatorlarymyzyň özleri jogap berip durar. Sebäbi e, polny ekran bolmasa TikTok live studioň içinden kiçiräk görüp bolýandyr. E, gördügümden kommentlere jogap berjek bolan ýöne häzir polny e, türkmenlerimiz oýnap duran wagtynda zatlaryny göreli. Reaksiýalaryny göreli, pikirlerini göreli, nähili oýnaýarlar, nirlere, taktikalaryny göreli. Nä näme ederkäler? Biziňkiler hiç hili görkezmediler da. Biziňkiler nirde oýnaýar brat? Mainler nire? Aa, Multi Power. Multi Power aşak ýokarda. Хорошо, aşak. Sagda. Aşakda sag. Hawa, hawa. Aşakda. Mhm. Günorta, gündogarda, короче. Şuňa. Соглашусь. Saralsa näme bolar diye. Saralsa can basyp durany ili je urony ýene bolar dogry dämi? Yok, saralsa çalyjy urony ýokardan bökön şony çalyjy 100% ýok. del can. Jany ýok. Eger de gazalsa, gazarsa nok bolany e, boş dursa Öleni Nerf diýer. komanda. Pullu. Ölümi. Edil edil. Aşakda ýazylyp dur kartanyň neme tablitsanyň aşagynda eliminate diýip. Oý oý. Ty çö? Destruction komandasy bilen ýanyndaky komandany kän bir gözüm almady. Serdar nemes görkezäýdi. Men görkezip bilmen bu taýyn turniriň özüdir hanymlar we jenaplar özleriňiz garaşarsyňyzlar görkezilen wagtlar görkezerler biziňkileriň üçüsem uron ýykdy zona gaýtdy da hawa birinji zona ýapyşdy. Çatdan Ataş Hajyň soragyna jogap bereýin. Maňa ýüzlenen üçin Nemezixde oýnan kim bar diýdiňiz diýä. Serediň tablitsada 12-nji duran Naix komandada Ýala diýip oýunçy bar. Biziň bilen oýnap giden oýunçy şol, biziň haýyşymyz boýunça käbir turnirlerde stand-in bolup oýnap giden. Ine Unknown Squad görşüňiz ýaly Çappi. Aha, Montana. Geçmeli däl-ä, bular ýa tiz geçmeli däl-ä biziňkileri. Uns diýip ýazýaňyz türkmen baýdaklaryny ýapyşdyryň çat. Gidiň dan PM PMCO diýip ýazyň ýutubda kim çykýan bolsa uns türkmen baýdak bir her adam 5 gezekden ýapyşdyryp çyksyn her kimiň efirinde. Görsünler kimler türkmenleri tanasynlar. Uns diýip ýazýaňyz türkmen baýdak ýapyşdyrýaňyz. PMCO diýip ýutuba ýazýaňyz 5-6 sanjyk efir çykýar. Hemme kim öz goldawyny görkezsin şo taýda. 27 pluslar üns beren bolsaň Severinden başlap West Coast reska rotasiýa edip çalt çalt ýer alyp oýnap oturan komanda. Şular Severinden gaýtdyda paçti zonaň elde orta arasyny aldy birinji stadiýada. Hawa. Şustry etdiler da. Hawa lutlaram pes däl ikinji kask birlik bronýa. Utiliteden görşüň ýaly. Pes da jany. 4 smok galan zatdan birden molotow, flash i el bombasy bir uldan. Uly jany ýok. 12 bandaž aptekasy ýok. 12 bandaž apteka ýok hawa. Ýöne düýn oýunlaryň birinde, oýunlaryň birinde bir adamyň özi polny maç boýunça gutarynça top biram aldylar. 773 triple 7 bar-a. Şolardan biri TQ diýemi, Team Q diýemi, şo oýunçynyň özi 97 jan basypdyr diňe. Bütin oýun boýunça we top bir aldy. 7 mi 6 kili bar. Stanokda boldumy zat? Bilen oýunlaryň birinde ýadymda ýok brat. Men aýtdym 7 kil alyp, nädip obşi maç boýunça 94 jan basyp geçjek. Biz ejeň 1000 2000 basýa so. Tik diýen adam ýaman opytny oglan, kibersportsmen, güýçli turnirlerde oýnan. Tik eder ony. Tigiň opydy bilen hiç kimem neme edilmez, spoýler edip bilmez, şonuň üçin gaty gowy oýunçy Tik. Özi Öňki Aina 777-ler Kazagystandanmy, nirden? Kazahstan, Kazahstan. Öňki Kanye Power sostaw diýip eşitdim men. Doly görmedim, ýöne Tigiň özem öň Kanye Powerda oýnan, başga-da gowy ady belli komandalarda oýnap geçen. Düşünikli. Ve Mad Bulls komandasyny görýäs. Mad Bulls komandasy Gatkan çepinden West Coast tarapa ýuwaş-ýuwaşdan zonany ortalamaga barýar. Heroes. Türkmen komandasy. Heroes hem Gatkan aşagynda kemplerde konteste girjek bolup taýyn bolup dur. Bärde iň lutşy ýer seniň pikiriňçe nire bolar? Mana sen oýnadyň, gördüň we priblizitelno bilýändirsiň nirlere sypdyrjan zonanyň. Nirni alsalar taktiçny gowy bolar, kil çekip bolar, wagtyndan öň Edil ölmän. edil şu stadiýada, edil şu stadiýada men orta kän sokulmazdym, sebäbi orta Gyrada. ýaman açyk ýerler. Gyra diýenim şu wagt Kuarini görýän bolsaň, Hawa. Töwerekde Kwaryň sewer tarapynda iki sany angar bar. Şu angar rotasiýalaryň iň köp geçýän ýeri, iň köp rotasiýa alyp galyp bolýan ýer, point çekip bolýan ýerler. Ýöne arkaňdan gelseler kyn bolar dogry dälmi arada galsaň. Şo zonany arkaňa alyp garaşmaly-da hemme ýeriňe seredip. Infony toplap şeýdip oýnamaly. Dogry. YouTube laýklary basmany ýatdan çykarmaly YouTube. Dawayte. Biz komanda edil zonanyň orta arasyndaky kömelegi aldylar. Iň köp alynýan ýer bir jübüt çatdy. Hop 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 krasavçik krasavçik. Gördüňmi? Bas bas brat bas poddeşkaň ýokmy? Bas. Ýaman açyk ýerde galdy. Ýeri açyk. Komandasyna poddeşka gerek. Komandasyna poddeşkadan daşary galdyrylýan töwerekde başga komanda. Arkadan oýnatdy. Aldyň çäkmen. Wah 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 uzakdan oýnatylar ana. Uzakdan sordy. Blin. Arada galdy, arada galdy. Heroes komandan e, third party. Montana kill çekjek bolýar. Birinji point geldi. Birinji point geldi. Ve biziňkiler nirä geçdi? E, galdyryp bolmaz da gitmezler onu galdyrma. Riskovat etmezler olar ýaly. Ýok, ýok, ýaman açykda çäkini bärde patmaly bolýar. Point gelýär. Ýöne fight komanda geçjek bolýar. No, alan komanda Heroes e, Destruction-da bir etjek bolýar. 20 sekunddan sonra yapılýar bir çäk. Ýöne point Destruction-a gelýär ýöne. Dawa Destruction. Berdi, berdi. Ýawa. Unslar şu wagt dany moment e, dördünji ýerde dur. Allajan etdirip oýnuň soňuna çenli dördünji ýerde tutup toplar bilen birinji ýere geçdiler. Dawayte chat, daway türkmen iliňi golda. Uns türkmen karta. Mad Bulls'dan Nice komanda fight'a giripdir. Mad Bulls'dan Nice komanda. Aha. E, Kill feed'ini gördük. E, Sulika Nice komandadan birini aldy. Şu wagt aslında Maňa ýaman killer bir birden hemme komandada dogry dämi? Köp köp kill alan komanda ýok bular ýa garan wagtynda. 10. munda başladyk oýnuň. 3. zonada ýapylyp barýar 30 sekunddan. Sen şu wagt kimiň oýnuny interesować edip garaşyp duň da? E, men garaşýarym. Uf. Birinji oçur, birinji oçur Mad Bulls i Team Kazakhstan. Mad Bulls Team Kazakhstan ikisi içinde iň opytlylardan. Дальше 27 ýene Efistanyň komandasy. Olar hem bir e, turnir gören. Nike komanda özüm e, Bize Europe'dan ýokardan barýar. adamy geldi gördüňmi? Gatkanyň depesinden biz tarapa adamy gelip oty. Üns bermedik Aa. hakda. Üns bermedim ben gören. E, Gatkan özi doly, biz Gatkan aşağyndaky iki sany Güzel. e, ýekeli kemp. Polny bir squad şu taýna loty. Polny bir squad şu taýna loty. Necessary Metro Bun maksimum model. E, Red Bull komanda, Necessary Energy komanda oýunçylar. Red Bull Necessary diýende model. bu ofitsial komandasy mı? Ili же просто atlaryny goýalım özleri. Ýok, может e, atlaryň oýnar, может sponsor kalandylar belli infom ýok. Aha. Ene men gördüm gelen komanda Severo Zapatdan oýnatyrlar. PUBG'de Göresim gelen komanda. PUBG turnirlere gatnaşmagyň bir haýsy oňat tarapy bar diýseňizler, chat ine şu PUBG oýnan wagtynda şuday girip gören adam ýokdur. Meň pikirimçe. Ýöne turnir oýnan wagtynda hemme ýerini eliň içi ýaly bilmeli da. Gara. Nirden gitmeli, näme etmeli? Oy, oy. Barışına bomba attı mı ya? Başında. Tüveleme. Başa. Pusher. Çekti bombasını. Çekti bombasını. Modernet komandasy ýaman kyn situasiýa galdy. Taş oraya toplandı. Adamdan doldu ve Paul Rush gidip batı içine. Aldı. Balkon oýunçylary galdy. Bir adam. UMP protiv UMP. Kim kime? Tamam. Vah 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 vah. Ve Modern. 16. Mad Bulls 16. komandasy. bolup ýöredi. Gowa, näçe köp komanda ýörese biziň üçin gowa, türkmenleriň öňe çykmasy üçin gowa. Görelen nähiliräk bir oýun görkezdi biziňkiler. Soňky 15 sekund zona ýapylyp barýandyr. 3-nji zona Red ýapylyp Bull barýar. komandasy Nike Nike ýaly. Şular biziň komandamda oýnak eden olan Nike ýaly. Bärden çykarmadym, men model opady, ýaman Hatta agaçlar agaçlar lan ýalan kellesi tüwere olmaly, o işleri. Agaçlar lan. YouTube Yapraklar like'lar lan. köpeldeli. YouTube e, like'lar 150 doğrular davaytsa basın. Hemmäňiz like'lar basın. E, moderatorlar şol adlarym ýatlat ýatladyp duruň özleriňizler. E, TikTok gaty gowy gidip dur özleri. Zonadan ýykyldy. Mete bilir. Artist komandasy zona ýapyp Bilin biziňkiler polny oýunlar şular ýa dowam ederlermi? 3 adam Aa. dowam etdilermi? Biziňkiler ýapyldy. Ýok, ýok. Announce squad ýapyldy 15. bolup. Red Bull Gynan bilen tapdy. girdiler da. Red Bull o Red Bull'dan e, de, почти 4 kadeniýaly fight'ta. Red Bull komandasy 5 pointli, Mad Bulls Nike komandasy. 14. Nike hem 14. o. Nike komanda 13 13. Pardon. YouTube. 13, Pointsuz. Announce squad ne? Näme diýeli? Birinji oýun Piero Blinkow diýer araslar il şon ýalak. E, Kyn 3 bolup başladylar. İnşallah problemler düzelir. 4 bolup girip bir gol oýun görkezer nesip. Ee, Unknown Squad'dan e, Bausa şu wagt e, yetkili adamlar belläp geçin 4 girýärler mi, girmeýärler mi bilinge e, kimiň informasiýasy bar? Tak. Artist Ramzi 27 pluslar. 27 pluslar men aýdan e, lokasiýamy alypdyrlar, ýöne zona bärden çekdi. Awa, wah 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 wah. Ha, Janyny Infect kes, ýykyldy. janyny kestiler ýere ýykyldy. Hmm. Strong Esports'dan 27'ler e, paýlaşdy killleri. Strong Team. Bir özi Team galdy. barada aýdyp geçsem, e, bu komandany men liçno tanaýan men ýa liçno diýip e, garşynda oýnap gören oglandym. Gaty gramotno oýnaýan komanda Strong Team. Mhm. Turnirde garşydaş bolup gördük-de. Nervois. Nervois Team zonanyň ortasyny aldy. Ýöne goňşularynda haýsy komanda gözüm görmedi. Berişlerini göreňiz laý. Janlaryny zatlaryny. Ýanyma gelme Tawa diýýär. Köne turnir mehanika ýokdy. Köne turnirde şu mehanika ýokdy. Soň goşulanda adam zähmet kilo bolup gelýändir goşulanda. Stronger Sports 27 plus Generation X-den fightda bärde Red Bull bilen Mad Bullsam bir-birini bilip oýnap. Ýörede. Artisem Klip ýykaldy, klip. 13-nji bolup ýörede. Hawa. Geljek otylar bärden. Mad komandasy. Oý, oý, Lemon, oý, oý, lemon, oý. lemon. Tayga protiv M4. Bomba çekildi. İki Bir tarapdan bomba tarapdan çekildi. Doполнительный gelýär haýyr. Lemon. Oý, can Lemon. yok, can yok, can yok oynadın. Ýöredi polunda. Aldın. Невозможно fightlar görkezýärler tüweleme. İki komanda da minus taş watch fight'ta. İki komanda Hawa. çıkıp bilenok. Aslında. Lider, lider duran birinci, ikinci ýerde duran komandalar. Şu wagt kill e, pointlar boýunça 6 5 3 e, основной e, iki komanda beýikräk ýerde durýar. Olan bir-birine fightlaşyplar. Şu wagt ýa o ýapylýar ýa bu ýapylýar. 27'ler iki oyuncu ayakta kaldı. Wah, Strong team. Mert öňe geçdi. Bir kill çekdiler по-моему bir ýerden we olardan biri knock. Onam çekip otyrlar по-моему. Ayakta iki adam vardı. Ýöredi de. Ha. Ha, 27 ýöredi. plus generation yapıldı. 18. minutumuzdan doldurduk chat. Ee, vay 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 vay. Bater ve diýdi. Nu üçlük kella hissadan bolmaz pikir etýäs. 18. minutum doldu. 5. zona son 15 sekundy. Asaldan yapylýandyr. Birinji ýer oýunumyzdyr chat. BMCO Central Aziýa oýunlarynda türkmenler gatnaşýan turnire. Hemmäňiz efiri paýlaşyň, like'lary köpeldeli. YouTube Play Safe kanaly. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Молодец, молодец. Vah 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 поддержка öňräkden gelmeli. Son oyuncusu kaldı Stronger'ın. Çekti, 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 çekti. Uğrat bomba. Aňarky tarap näli? Aňarky tarapdan ikisiniň hem jany ýok. Ikisiniň hem jany ýok. Liman maşaktan oranı yoktur. Liman maşaktan oranı yoktur. Tolika bombanı çekti. Tolika, Tolika Oy, oy. 20 round verdi. Vendetta Squad'dan gitti. Vendetta Squad. Vendetta Squad 11. bolup gitti. Pusher'ın killini alacak bolýar. Bärden diňe dogry diýerse low ground'da oýlap bolýar. Başga hiç ýerden oýnap bolmaýan aslında. Bu polny zaten Pusher oynatdy. Ee, Pusher galdyrar, pusher galdyrar. Bu maşyny alyp gaçmaň ugruna çykan ýa-da oturyp e, zona sürünip girmek. Öňüne Tesla alyp ýörese de boljak bolun. Men efir ýene göçdi. Red Bull komanda. O, bir açık doňýa Red Bull komanda. Ara. Red Bull Meta Meta'da iki tane knock var. İki tane e, e, son oyuncusu kalıptır. Meta'nın. Oy oy Siz oy oy oýnadylar. oy oy oy. Bärden bir bombacık urularlar adamı. İkisi hem yakın duran wagtynda arka saylandy. Red Bull tüweleme 10 kill. Ýörede strong. Hungry Sports 10 drop yapıldı. Ay. Red Bullsam 9 point çekti. İyi Meta'nın son sekuntları. Meta'nın üstüne adam oynadı. Böyle. Meta Sports 9. drop yapıldı. Bu taýyn ýeten bomba gelýär. Garşy tarap Mad komandasy oýnatyp. Bu Red Bull bilen Mad'ın ilk alyp berip bilmedik bir atlar bar öýtýän. Şondan Aa, soň İki sene bomba oputlu komanda turnirde birinci zevk duşlanaklar. Ýani aýdyşym ýalyk ýaňky fight ikisem de minusdy, ikisem hersi aýry tarapdan ýaňky lokasiýadan rotasiýasyny geçdi. Muny gördüňmi? Taktika diýýärler muňa. Maxi. Maxi geçen ýyl Harbas teamdaky Maxi. Oňam opydy bar. PMSL Central Central Asia oýnap gören. Puşuryň üstüne Netstri gelýär i Puşur. Puşur minus Netstri. Tüweleme. Tüweleme. Oýnadyrsyn. Oý! Puşur. Puşur 1 ve 3. 1 vs 3 çekdi. Näme üçin böyle ýalňyş oýnadyňyz bular ýa? Olam 0 ve 4. Olam ýöredi. Puşur. Soňky tyçka Puşur. Şedewr, şedewr. Görkezen dady Puşuryň. Bu fragger mi özi? Puşur komandaň fraggeri, Tulika IGL-leri. Ýörediler, ýörediler, ýörediler. Öý, öý. Vay vay. Tap bilen oklar, tap bilen oklar. Low ground lan otyr. Memadial. Indi gördü, gördü. Puşur gördü şu wagt. Aňar açyga beresi gelenok. Top 8. Tipa gitdi, ýöne gitmedi. Drive by. Wah, Yok, wah, wah, yok, wah, wah. Yaptı Yaptı, mı? yaptı. Hawa, Red Bull komanda top 8. Çekiler mi Mäde? Mät gaty gowy oýun görkezdi o. Zonany polnusty Mad Bullsa berip otyr. Mad Bull tarany çekip otyr Façe. Kazahstan team. Oýuny gowy diýen oýunçylaryň. Ediredi. Kazahstan team bir noklar bar. We nok ýapyldy. Fredrik Westrom Façe Triton. Ýaman optny komanda. Tutmadylar mı Pusher'ı? Galdyrdylar. Pusher'ı Galdyrdylar. Ýok. Yani Pusher tutdular, o tutdular Pusher'ı. Triton komandan aýjaly. Kazahstan'da bir optny aýjaly. Oy. Geldi. İki hayır. Easy gider. Bir yeri canına ayırdı eýlekem oklady. David. Var mı berdim poddeşka? Yok. Zona oynayacak mı? Iň gowusy şo. Janyňyzy basdyňyz, ýörediňiz bärden. Uzakdanam gysyp ýatyrlar ol. Bärde hiç kim hereket bolmaýar çat. Abi hemme ýerde adam bar. Şu wagt diňe Mad Bulls'un situasiýasy spokojny. Vay! Çek Kaptan team top 7. 0 point'dan çykdylar. Biram placement point aldylar. Destruction öňünde düşdüler de Nat team'den gaçyp. Tak. Top 7. Top 7 he. Bir açko bar brat. Top 7 bar. Placement point bir açko, kill point 0. Ýokdy mı? Ýok, ýok, ýok. Wah, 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 wah. Bir açyk birinji oýuna girişýänçä Fidain Sport Yankee. Ele öwrenişmeýär adamlar. Hawa, ediredi. Lobby öwrenişmek wagt gerek. Şonuň üçin 10 oýun edilýär bular. 10 oýunda 9 oýunlar galdy. O, Fidain Yankee. Keep boss. Keep boss mırzyna bir. Oy. Ýöne ýalňyş ýere, ýalňyş ýere, ýalňyş ýere oýnadylar. Mad Bulls, Mad Bulls 17 elimination. Wow. Prosta wow. Şikarno gördüler. Destruction. Destruction. Bu ýere diýilýär muňa. We soňky 5 komanda chat. Soňky 5 komanda biri polny full, eýleki dördüsi 3 adamdan we ND komandasyndan. ND komandanyň ady näme brat? Nat diýip dur, Nat. Nat. Prosta Nat. Nat komandasynyň biri nokta. Polny gyrlyp barýar, galdyrarlarmy? Serdar ne görşüň ýaly Dest Kane diýip Kaneki diýýärmi, Quizzer diýe görýän. Üstü ýokarsynda sarda komanda dola diýýär Destruction. Aha. Hemme nemede sarda na dola diýýär. Ýaňy ND-de görüp bolmady. Nat diýip durdy bu ýöne Nat. Spreýlere gara, spreýlere gara. Gyra çeken wagtdan bir kill alyp galýar. Nervoy Steam. Öňüni ýapdy olam. Nat Şu wagt situasiýa biri galdy. Mad Bulls zonada däl, ýöne girişler bar, low groundlary doly ulanyp bilerler. Tulikan opyt boýunça zona girerler Mad Bulls. Efiri paýlaşyň chat. Wagt gerekdir. TikTok'dakylar YouTube'a poddeşka dikkat edip bilersiňizler. Aleyküm selam. Hoş geldiňiz, sapalar getirdiňiz. HRX. Bular näme? Vapşe arassa ýerde bular da, по-моему, HRX. Dağdan. Destruction. Oý, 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 oý. Sen gel iki adamyň nokta wagty galdyr. Üç adam bolup oýuna başladyňyz we zona girjek wagtyňyzda gyradan Destruction dişläp galsyn. Çatdan podkazka geldi, Not Team Nomads diýýär, ýöne ol podkazka ýalňyş, sebäbi Nomads komanda A gruppada oýnady. Tüweleme. Tüweleme. Hiç kile risk atan ýoklar da. Heroes komandasy. Heroes. Bular ejeň tüweleme göz degmesin. Goňşy bolýup garaşýarlar. Limon. Limonyň habary ýok. Ýok, men bu low groundlary, o taýdaky low groundlary kartdan bilýänler bilýär. Edil Tulikaň eline girensoň, o ýaňky ýerden Mad Bulls aýyrmak gaty kyn bor. Eger zonanam üstüne berse, Mad Bulls 20 plus pointli win almagy. Mhm. Zonany ortalaýan ýagdaýynda-da ýaňky ýerde low ground ulanyp Berdi zonanda. Girýärmi olar zona? Berdi. Berdi, berdi. Häzirki iň kyn ýerlerde Heroes. Ol zonanyň içinde ýöne iki aşagynda üstünde-de bar, aşagynda-da bar komanda. Ortada galan komanda. Dört tarabynda komanda bar diýeli, üç tarabynda bolýar. Evet, bu komanda. Iň bližaýşy neme şu Destruction-dan Mad Bulls-a kontest gerek sebäbi ikisem low ulanyp ýürenip ýörler. Madyň näme etjegi köre malym diýe. Aýdyp beren onda hype näme ederkäler mat? Priblizitelno. Hype näme diýe? Hype diýen biri ýazdy şu wagt ýutubda. Mat komandasynyň näme etjegi köre malymdyr diýe. A men şu çad neme etdi, mädiň näme etjegi köre mälimdir. Mädiň etjek zatlary o opatny tulika bar. Şo çekişden gördüm ony. Limon oýnady. Uý, haýeşka. Komanda diýip şuňa aýdylýar çat. Komanda diýip şuňa aýdylýar. Biri rotasiýa alyp duran wagtynda rotasiýa hem däl, tipa fake berýär-de. Arka tarapdan iki adam polny full. HS, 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 girme. Limon smoke geçip Heroes geçdi. gelýärmi? Heroes gelýärmi? Gelen ýok. Destruction komandasyndan biri nokta polny çekiliberdi. Biriniň jany ýok we Nervous zonadan Wah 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 wah. Soňky bir adam galdy. Heroes. Olaram 3 bolup bar. Ýöredi. Nervous komandasy ýöredi. 3 2 3 galdylar chat. 3 2 3 we şu wagt Matt oýnap başlady. Arkadan Heroes gelen wagtynda gyslarlar. Eger şu an Destruction bilen Matt e, fight'e girende gapdaldan kill çekseler Heroes bu maçyň eýesi. We ýapyldyk. Tüweleme. Mad Bulls. Polny chat. Mad Bulls. Polny, polny şu wagt 3'e 3 galdylar. Kimin? 9 zona, 9 zona ýöredi, 9 zona ýöredi. Ortada Mad Bulls Heroes'in birazçyk problemasy bar indi. Oý. Heroes'in Oý. smoklar, smoklary bar, granady ýok. Da da da. İkisinin granady bar, otdan smogy bar. Anahtardan granady bar. Tüweleme göz degmesin. Oynady, oynady Mad Bulls, oynady. Mad Bulls oynady. Uy, göz degmesin. Ikimiziň kem tüpeň ýöne meniki seňkiden güçlüdir Limon, diýe. limon, limon. Çekdi bu granaty. O daşynda o adam. Degmeye hiç gerek. 3K galdylar. Oyun Mad Bulls'unky. Oyun Mad Bulls'unky. Chat. Üstüne oynamak. Bak bil. Zona garaşyp oynasa üst oyun Mad Bulls'unky. Oy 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 oy. Soňky bir adam Heroes. Heroes, Heroes, Heroes. 23 kill win. Wow. Prosta wow. Top, top, top bütün oyun boýunça. Düýn bular ýaly kill ýokdy. Düýn maksimum 17 kill boldy ýalňyşmasam. 777 triple. Oy! İçerisinde uran ýok. Ýöredi. Ayeşka aşak girdin. Mad Bulls birinji kartan ýeňijisi. 23 kill point. Prosta set. 23 kill point. 23 kill diňe e, killden çekdiler we e, placement'am 10 verse 33 bolýarmy şu wagt. 33. 33 bilen birinji ýere geçdiler. Vay vay vay. Düýn oýunlarda meselem e, chat özüňiz bilýändirsiňizler. Düýn oýunlarda nähiliräk boldy? Priblizitelni. Iki oýnuň soňunda 59 boldy. Häzir Mad e, Mad Boys diýdiňmi? Mad Bulls. Mad Bulls. Mad Bulls giden wagtynda göreris nähiliräk oýun bolar. Ikinji oýunda. Slişkom gyzykdyrdylar. Rossiýanyň komandasy diýe. Spasiba donatlaryňyz üçin köp köp sag boluň. Allah razy bolsun we ýadyňyzdan çykarmaň. Bu gün hem aktiw bolanlaryň arasynda gaty gowy podarkalarymyz bardyr. Pencil finaly entek hiç kim garantilap bilenok, ýöne şoň ugrunda ýene 9 ädim ätmekden ýene 7 ädim, 7 ädim ädip bilýärler-de. Alam dogry. Şu wagt iki tarapdadam owadan adam görüberiňler. Baka hiç hili zadymyz başlan ýok. Şu wagt kimiň oýnuny haladyňyz? Play it safe stream kanaly TikTokdaky we Play it safe YouTube kanaly. Kimiň oýnuny haladyňyz? Chat ýazýança men aýdyp geçeýin Mad Bullsdan daşgary alanda ýene bir öküzler Red Bulls ýaman gowy oýun görkezdi. 13 sany frag pointlary bar, kill pointlary. Dogry. Ýaman gowy çöplediler. I üçünji komandany belläp geçjek. Üç hem-de dört komanda belläp geçjek. Üçünji komanda belläp geçjegim Destruction. Gowy fightladylar, gowy ýer aldylar. Birazjyk kömnemi udaçy kömek etmedi. Hawa. Üçünji Destructions komandany goýjak, dördünji ýerde Strong Team SRG. Biziňkilerden näme bolar brat? Şu wagt bir zadyňy aýdyp geçseň-de pikirleriňimi diýe, näme diýer indi? Biziňkilerden nämä garaşmaly? Biziňkilerden köp zada garaşmaly. Köp zada garaşmaly, nesip bolsa häzir elleri açylyp zat oýunlar ýörese, ýaňky bu soragyňa jogaby ýaňy Abdysetdar çatda berdi. O o taýdan ýeke bolup dört adamyň üstünde pozisiýaň iň erbet pozisiýalaryň birinde açykda galyp nok çekip Kill almasy uje soragyňa jogap boldumyka diýýän. Ýöne şo üç bolup başladylar, birazjyk aralaryny açyp edip rotasiýada tutuldylar. We görkezdi. Belki 4-4 fightlarda häzir kim bilýär, Bulls bilen başa geler, başga komandalar bilen. Na statistikany görşüňiz ýaly, Pusher prosta wow, oýun bir üçin hem gördüňiz. Tulikaň oýnunam kapitan bolsada 8 sany killini gördüňiz. Uranlary. Şurada 10 kill bardyr chat meniň kameramyň arkasyndan görüp bileňiz ýokdursyňyzlar. Tulikada 8 kill bardyr. We aňarky tarapy özüňiz görüp dursuňyz. Kapitan Tulikada hä bularda? Kapitan Tulika ýaňky fragerleri şu Flip bilen neme Limonam W osnownam support oýnaýar, ýöne olam frager. Men aýdyp geçesim gelýän bir zat bar, özüm liçno garşysynda oýnan oýunçylarym Flip bilen Limon 2023-den bäri aýdyp gelýän şular pesräk komandalarda oýnaýar. Pesräk däl, ady biraz düşügräk neme komandada oýnaýan wagtlarym şul oglanlary öz komandama tanadypdym. Limon Ýaman gowy düşünýär, nirde gezip ýörün düşünýär, zonany düşünýär, adam diýdi info çöpleýşi. Ýani göni peredawoýa gelişini gördüň ha. Bon oýny analizi gowy-da. Oýun analizi gowy-da. No, info çekişinem i supportyny, supportyny slepoý zona girenok, ýani aýlaýşyny gördüň ha, maşyny soň soň moment. Supportyny doly ulanýar. Supporty men görýär, şu taýda men görenok, şo nirde gezip prostranstwa düşünýär, näme edýänini düşünýär. Näçe komanda geçýär finala diýe. Ýalňyşmasam 16 komanda geçýär finala. Jemi 16 komanda dälde, her gruppadan 6 komanda geçýär. Sebäbi finalda 4 sany invite bar. Hä 4 sany çagyrylan. Çagyrylan komanda. O çagyrylan komandalaram aýdyp geçeýin, komandalary hemme kişi tanaýar. PUBG Mobile Kibersport görüp berenleri. Hemmesini diýmäýin. Biri bu nemeden başlaýyn, özümçe aşakdan başlaýyn. Gördüňmi Myrat muny? Hawa. Opytlaryna görä, opytlaryna görä aşakdan başlaýyn. Dördünjiden Faça Gaming Gazagystanyň komandasy. Mhm. Täze komanda, ýöne köp turnirlerde invite alýar, çagyrýarlar, rezultat görkezýärler. Soň täze komanda bolan üçin üçünji ýerde goýaýyn invite-laryň içinde Amix komanda, Asia Mix. Hawa. Naomi, Naomi Zeriç i doly sostaw ýa Inguş, Naomi Zeriç. Karoçe PMGC näçe ýyl bäri PMGC, PMWI World Cup bolan bäri oýnap ýören oýunçylar. Ýyllaryň möjekleri diýäýin-de. Amix komanda invite-da üçünji. Soň Dagestan team. Buna hemme kişi tanaýar Dagestany, Boston, Şifu, Limbabum, Zadira. Bäşinjiler ýadyma düşenok. Biziň möjekler geçermi? Näme diýdiň? Biziň möjekler geçmäne umyt bar. Men aýdaýyn, dördünji ýerden geçmäge şans bar biziňkilere. Şul oýnuň içinde men oglanlary tanaýan. Şul oýnuň içinde Mad Bulls, Red Bull diýär. Şolardan primoý kontestde pes pes komanda däl biziňkiler. Ýöne opyt berdi. Tulikaň opydy bilen täze gelen komandaň opydyny deňeşdirip bolmaýar. Iň opytny komanda, iň opytny oýunçy Tulika şu wagtdaýdy. Yzyndanam 12-nji ýerdäki Team Kazakhstandaky Triton. Dogry. Tek, chat. Onda näme? Soňky komanda, soňky komandanam aýdaýyn, soňky komandanam indi men gowy görýänim üçin anonsyny edeýin. Team Spirit. Team Spirit komandasy Invite-da dördünji komanda. Faça Gaming, Amix, Dagestan i Team Spirit komanda finalda. Her gruppadan top 6 geçýär, 10 maçyň rezultatynda top 6-ny 6-a çenli 12 komanda geçýär. Polfinallardan jem 12 komanda geçýär, A, B top 6-lar geçýär. Garaz, TikTokdakylar. Häzir size polny haýlatlary görkezip otyrlar. Da da da, unslaram bardyr. Ýöne aýdyp geçjek zadym, uns ýürek dik ýüregem boldy. Türkmenistan kartasyny goýduk, karoçi, kartasam boldy baýdagyny. YouTube'yň özünde. Şony alýaňyz, kopýalaýaňyz dany prýamoý Eýleki PMGC PMCO-my? Puşer moment prosto wot. Şo tarpalara gidip ýapyşdyryp çykyň türkmenleri görsünler. Türkmenleri görsünler. Slişkom bir hil aktiwny oýun boldy da. Bir üçünji Oýun dagy birinji stadiýasyndan başlap başyndan başlap polnusty aktiwny geçdi. Action durşuna hemme ýerde fight hemme ýerde spot alyşyk gidip durdy. Şonuň üçin bir içimize agysym açyldy oýun. Dogry. Inşallah şular ýalak bolar biziňkiler de zona birazçyk näme diýeli žal. Biziňkilerde häzir diýe 4 adam girmeli diýe. Türk e, unslarda kim IGL diýe? Unslarda Dayko IGL. Dayko? Хорошо. Dayko. Sayko diýip ýazypdyr Ataurus. Ýa, ýa, Dayko, Dayko. Sıbaletmeniň ýeri ýakynrak bolansoň. Dayko IGL, хорошо. Fraggerler kim? Fraggerler Ninja bilen Selim, Selimiň oýundaky nigi haýsy haýanky mantada oýnaýar. Haýsy akkaunt reg ediplerine bagly-da. Dogry. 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 Dört bolup girmesem men aýdyp berjek kimiň kimdigini. Ýa bu puşer momentini gaýtalap, gaýtalap, gaýtalap. Garşysyndaky komanda pes komanda däl, garşysyndaky kibersportda näçe ýyl bäri oýnap ýören komanda. Biziňkiler kimler bilen fayta girip ýaňy ýöre Red Bull bilen girdi-dä. Red Bull, Red Bull. 2 dörde girdiler. Birinji çäpbi Destruction bilen Destruction bilen etdim şol. Owa. Destructiondan bir kill galýan kızım. Açyk polýadamy? Hawa. Hawa. Çäpbiňem e, arkasyndan nog aldy-da. Arkasyndan Heroes noklady Çäpbini, ýöne kill bular da biwa etdi. Efiri paýlaşaly chat. Efiri paýlaşaly we e, TikTokdakylar YouTube'a geçip bir like'lar zatlar basyp çykaly. Osnovnoý e, şo taýdaky zatlar aktiwa garalýandyr ýadyňyzdan çykarmaň. Sebäbi TikTokda siz üçin aňsatdyr, ýöne YouTubedaky zapis zatlar galýandyr. Aýdogdy Karaýewe jogap beräýeli PMC original sahypasyny görüň bular hiç zat bilenok diýä ilim şu oýunlaň üstünde uje 3 ýyl gezip ýörün PMC original stranitsadan eşitjek zadyňy menden hem eşidip bilýäň sen 3 ýyl anons edip ýörün hemme turnire nädip registrasiýa etmelidigini öz kanalymda goýup ýörün soňra takda bu aýdan gepiň tersiräk boldy. Zyýany ýok brat zyýany ýok bular ýaly adamlar hemişe bardy we hemişe bolmaly. Ene şu gün gitdik zada gidip geldik da nesip bazara baryp gaýtdyk bir alma üzüm zat alyp geldik. Içinde çüýrükler barda näme diýjek. Öz türkmenleriň sen öýüňde kakyp ýatan wagtyň eliňi arkaňa zadyňa bärde birler brat etjek bopdy goldaw bermän başar bil adamlar bilmeýän bolsadam başar. Goldaw bermän sebäbi bu güne çenli Türkmenistanda bu beýdip efirleri turnirleri zatlara çykaryp Türkmenistany görkezip bilmek hiç bir eýleki adamlara ýeten ýokdur we mundan soň mundan soň şu zatlar dowam etýämi etmeýänligi siziň aktiwligiňize göredir. Aýdogdy Karaýew sen gülüp ýatyber jana jana gülüp ýatyber. Ýok hiç hili jogap berip oturmaň ýa. Hawa ýok pikir et pikir etýä zadewat etdi diýip. Ýok zadewat etmeýär olar ýaly zat. Enemmi sen meň atammy aýdan gepiň bizlere zadewat eder ýaly. Gijäň rahat bolsun. Seljuk senem üns berme. Hiç hili hiç hili jogap bermeli agressiwny zat soň görülýär da. Kommentariýaňy basdyrjak bolup zat. Şonuň üçin normalny. Dowam dowam diňe dowam diňe gaz. Gaz pol. Biziň iň iň znamenit aýdymymyz özüň bilýäň öňe öňe diňe öňe jan watan Türkmenistan diýip gidibermeli bas. Daway ya. Razordan sorag Öňki LX-lardäki oýnan komanda däl, Montana Ninja Like. Şolar şolar diňe şu güne çenli şu LX Eternals Down Squad bolup gelip gelip ýören komanda şolar. Dörtsem diýip sanaber, dörtsem. Içinde bir refleks LX-de oýnamady, Eternals bolanda geçdi. Galan hemmesi öňki LX-den diýip, Selimem bar. Çäpbi Selim indi. Montana diýen Montanadan ýa Selim ýa Sappa oýnandyr o. Iki maç unslardan win diýe. Herne, herne aýdanyň bolsun. Herne aýdanyň bolsun. Iki maç däl, bundan soň ýene dört maç bar. Hemmesini alsynlar. Osnownoý şu häzir polny zapis gidip dur, soň Ýutubdan hem görüp bilersiňizler şony. Osnownoý şu ertir bir gün gören wagtlaryňyzda alyp kesip kesip öre böre reklama edip türkmenlerem bar eken şular ýaly turnirlerde diýip aýtdyryp bilsek Allajan. Dogry. Ataş Hajyň soragyna jogap beren iPad oýnatýarlarmy? Ýok, turnirler diňe mobile device-da. Edil bu turnirlerde daže iPhone-larda zat oýnasaň bolýar, ýöne ofitsialnyý turnir, ofitsialnyý turniriň LAN finallarynyň hemmesi sponsor sponsor kim bolsa Android-da oýnalýar bu. Bularda iPhone razrešaýat edilýärmi? Bu stadiýada o razrešaýat edilýär, почти köpüsi iPhone-da, sebäbi Game Anti-Cheat berlende Android i iOS diýip berilýär ikisem. Ýa şunam aýdyp geçeýin, indi turnir oýnanlar bar içinde, çatda da otyrlar, oýnamadyklaram bar. Bu turnirlerde ýene bir problema bar, men aýdyp geçeýin şony. Dewaýslara görä, dewaýslara görä hemme kişide täze dewaýs ýok. Meselem, ine Daýkaň oýnaýan dewaýsy 13 13 13 bolmaly, bir köneräk. Game anti-cheat ýakyp öz ýüzüňi surata düşürip, soň lobä girip gitmeli, ekranyňa zapis alyp durýar. Şol programma birazjyk nagruzka berýär oýunçylarymyza. Pingden daşary ikinji problema Game anti-cheat birazjyk nagruzka berip durýar. Göz öňüňe getir, birinjiden pingiň 200, ikinjidenem telefonyň gaýnap dur. Wentilýator ýetişenok. Öňňe-de Red Bulls oýnaýar dördünji. O aýdyşyňda jan bar brat, o aýdyşyňda jan bar. Bu Agam Turika öňe ajy pes, e, telefonyň ajy pesräk bolsa zat bolsa sraz zat etýändir-de onda, hä? Nagruzkany bildirýändir-de. Nagruzka bildirýär. iPhone bolsa da. Da iPhone-da bildirýär. Edil täze paketde açylan iPhone-a bildirmez bilemok, ýöne Game Anti-Cheat programma özi ýazyp peredaça edip durýar-da, indi peredaça edip duranokda soň upload edýäň. Ýöne şu oblaçny hraneniýe edip durýar öz telefonyňda ýer alman. Dogry. Dana duranlar köp köp sag boluň spasiba. Allah razy bolsun. Görüp ýetişem ýok bagyşlarsyňyz. Häzir başlar çat häzir başlar 5 minut azajyk garaşyň. Oňa çenli suwuňyzy alyň, kofeňizi alyň, iýip içjekleriňizi getiriň. We osnownoý şu wagt YouTube'a gidip like repost etmän ýatdan çykarmaň. Ne hype diýýär. Men şolar ýaly bolansoň skiplatdy diýýär. Special komanda we Special komandaň kapitany Hype Kwalla oýnadylar. Telefonlar çydaman dowam etmediler-de. Bäş munda başlar. Ýaşululary görkezip başlan bolsa. Sagdaky ýagty bilen men gaty gowy tanýan. Feniks mi? Ha. Onuň özi e, zatmy? Influencermy? Influencer dälde imni kaster näçe ýylyň kaster şu hemme turnirlerde bolanda ofitsialnyý kanalyň hemmesinde Fenix alyp gelýär Chicken Food diýip biri bar. Soň garaz şu 4 ýyllap 5 ýyllap gezip ýörün oglan şu. Içinde. Hawa imni kasterlykda. Ony ejeň nirde näme aýtmaly nähili etmeli opyt gaty beýikdir onda. Sesem priýatny, sesem priýatny. Oýun aýdyp berşem priýatny. Prosta Inşallah saňa da şo derejelere ýetmäne, ondanam geçmäne. Nesip bolsa Allah nesip etdir demem bar. Başladym onda oýun. Ýok, kartalary görkezýär. Ýa aldylar. Haýsy kartalar, nämeler bolýar şony görkezip berseň. No, haýsy karta näçede başlaýandy? Birazjyk e, oýunlaryň arasyndaky Bar. perif üçin, bartyň Bar bar perif o üçin. sebäbi adamlar ejeň yzy gider. O azjyk garaşyň 5 10 minut garaşanyň to e, zyýany ýok-da ýöne aňardaky oýunçylar bir maçdan eýleki maça girmeli we 16 komanda. 16 komanda hemme komandalaram görýändirsiňiz. Dogry. Mad Bulls 27 gen 27 plus Generation X, Red Bull, Artsis, Fidain, KZ, Destruction, Vendetta, NAD, Stronger Sports, Nervois, NAX, Modernet, Heroes, Meta i Unknown Squad. Türkmen komanda sag tarapda aşakda UNS diýip duran komanda türkmen komanda logotipi dur. Dogry. Aýdyn begenýän logotipiň görkezmegem bir ullakan bir ädim. Hawa. Miramar. Onda hanymlar we jenaplar näme? Ikinji kartamyz Miramar başlady. Hemmäňiz kemeriňizi indiriň, taýyn boluň. Kime berdi? Täze oýnaýan samolýot zat görkezmeými? Samolýot ýaman udobny samolýot. Ýok, o dünýä zat ýok bu ýerde. Samolýot udobny samolýot. Aleykümselam, hoş geldiňiz. Çaga jogap Ruinsdan berip başlap, Ruinsdan başlap Partona uçýan samolýot, Torre Campo Militar Cruz, El Azahar, Truckstop, Minas Generales barýan komandalar bir açyk kösener. Ýöne Şu wagt imенно, imенно zonany meň pikirimçe Los Leones polny içine alar. Populýarny zonaň biri şo Miramarda edil şu wagtkysy nemede rozygryşlarda. Men düýn görüp bilmedim. Mümkinçiligim bolmady saglygym sebäpli. Ýöne ýaňky aýdyşym ýalak Erangille birinji zona görkezdi. Populýarny zonaň biri şol. Hawa. Bärde şu wagt näme şu wagtda tore çekmegem mümkin Cruz del Val. Ýene taraba çekmegem mümkin. Men aslynda şuny ýaly rozwedkada göni Mad Bulls ýaly başynda bökýän maşyn alyp gidýän bu gapdala. Berse bersin bermese arkaýyn. Mhm. Mad Bullsuň indi tuzy kuru diýer türkler. Şu wagt üçin 33 bilen. Bardy. La Cabrera'dan başlady. El Pozo'da 27 Blue Generation X. Unknown Squad Power Grid'de Main Fight. Görşüme görä main o zona. Oy. Şokolad zona muňa gara. Bu mertlere Andan berýän diýen polny. Hmm, Unknown Squad fight'a girdi. Fight'a girýär. Iň birinji contest Unknown Squad'da. Görkezmezmikä? Görkeler geçirer. Birinji e, ýara ses çykanda gün geçirer. Rejissör geçirer. E, sebäbi Monte'de de e, görşüme görä Meta fight'a girip başlaýardyr. Iki sany Blitz contestde rejissör tutdurmaz nesip boldy görkezer. Biziňkiler şo ýene 3 mi ýa 4 mi? A men şu wagt 3 sany logo görüp dördünjini может e, ninja bile. Daikonyň ýanynda 2 sany logo bar dämi? Daikon. Ýok. Bol. Türkmen ilim üstünlik e, gatyp duran adam görkezmeseň operator janym doganym türkmençe düşünmeýändirsiň bilen. Geçir biziňkiler. Biziňkiniň jany ýok. Ele dördünji wapşe ýokmy? Bar. As. Bar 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 bar. Gaty. Çalaja oranıpdyr. Hon ölü beripdir ha, çalaja oranypdyr diýen. Ýok ýok sar sar çalaja oranypdyr. Ö, ýaňy sary kiçijikdi, görmediň sen po-moýemu. Aha boldy bu Iň içeren. aşakda, iň aşakda to. Bilin biziňkiler köpräk görkezäýiň o. Contest boldy görkezmeli bolun bilem Ahmet Bustan. Geçen kartdan utan komandasy şoň üçin bir açyk şola bardy gurlasynlar diýip berýän ana. Bas! Cheat. AX. Gördüňizmi Montana. First Blood. Miramar First Blood Unknown Squad Unknown Squad. Montana krasavçik. Hemmäňiz uns diýip ýazýaňyz we türkmen baýdagy bilen çatlary dolduryp zyňýaňyz çat. Let's go. PMCO diýip ýazyň YouTube'a gidiň dan hemme ýere ýazdyryp goýuň. Indi biziňkiler Montana, Daýko, Ninja, Chappy. Montana näme üçin nikiniň öňünde zat ýok? Tagı ýok. Hmm, informasiýam ýok. Şu wagt zatda bar, TikTokda bar bizlerde ýetkilileri unuslaryň. Olanlar. Modernet bilen Meta ýaňky aýdyşym ýaly Montanewada faýdyna başlady. Häli birinji zona ýapylmanka birinji kill alyp bilen komanda gördüňizmi? Ýok diýseňiz şu taýda görýäňiz häzir. Ikinji kill, üçünji kill hem nesip etdirsin aýagyňyza daş degmesin. Daway, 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 daway. Tak, indi men bir e, boostlaýyn efiri, boostlaýyn. Biziňkiler gaty gowy oýnap başladylar. Bismillahirrahmanirrahim. Всем удачи. Efire urduk boosty ýarym saat wagtyňyz bar. Unslar. Özüňizi görkezdiňiz, görkezdiňiz brat. Iki nok. Meta fightyny çözdüler. Modern iki nok. Üçünji nok. Üçünji nok. Üçünji nok. Melar Oý, bombasyny çek. oý, oý. Gaty gowy bomba, gaty gowy bomba. Basdyň jany. Hiç hili galdyrma oýnaýan däldirler. Taktika. Galdyrdy. Her kim galdyrmaýyn atyr. We iň ýaman tarapy Meta Esports daş töweregini gurşap alypdy. Meta öz oýunçysyny galdyrar bilen şu. Galdyrma geçdi. Dörde dört oýnaýarlar ýene täzelden. Mhm. Ýöne modern pozisiýasy gowy däl. Bir bomba pozisiýada durlar. Molniýanosny göni iki nok berýärler olara. Bir jany goýdy. Gördü zanydy. Galdyrdy. Wah, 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 wah. Milan nokta. Atwet nok. Ýapyldy. Modernet 16. Top 16-dan dowam edýär. 0 kill bilen we Meta 4 kill aldy dogry däl? 4 kill bilen şu wagt top 1-de dur. 4 adamam ýerinde. Birinji squadynam ýapdylar tüweleme göz degmesin. Youtube'a geçeli patsany Youtube'a. Youtube'da like repostlaryňyzy edip gaýdyň. 27 Generation X-am dagy ele geçirdi. Bularyň arkasyndan häzir Mad Bulls geler. Montana, Montana. Montana atyp tutdy. Bay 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 bay. Birinji poterýamyz Montana açyp tutuldy. Aldyň. Kipa brat, boss. aldyň. Atdy. Wah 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 wah. Bir jan goýup Ona Daýkon ýeke özi galdy. Dayko bir öz galdy. Iki komandaň ortasynda galdylar. Türkmenler haýsy komanda? Mana şu komanda görüp duran komandaňyz şu türkmenler. Unknown Squad. Biziňkileriň looty gowy däl eken o. Winchester bar birinde. Or srednji distansiýa UMP isat edip bilmeýär. Bärden bular Degir bilen bolsa. Degir bilen bolsa bular bolardy welin. Ýatyp atyp da. Biz häzir polny bir adam galdyk ýa ikinjini galdyrmalymy? Ýok, polny bir adam galypdyr. Indi polny Bir adam. zona ýatmaly da. Zona ýatmaly. Daşdan tapawudy bolmaly däl, taktika güzel, taktika. Placing point alyp, iň soňky zatda noklar çekip çekip. Top 2 3 ýapsalaram gaty gowy bir iş. 15 sekuntdanam birinji zona ýapylýandyr. Beh. Ýeke özem alyp çykyp galaý diýe. Her ne nesip bolsa, her ne şony ýaly bolsun. Top 1 görmek nesip etsin, näme diýsin. Berdi zonany. Ikinji zonanam görýäs häzir birazdan. Fidain Esports diýe, Fidain. Niriniň komandasy bular? Orsdan komandasy bolmaly. Ýöne tutuş oýunçylar Ýanki Kiba Boss bular öňki kibersportmenler hemmesi. Cyrex bilen Lewin tanamok. Bular Ýanki bilen Kiba Boss Ýanki bilen Kiba Boss 2021-nji ýyldan oýnap gelen oýunçylar. E-sportda. Hawa, e-sport diýmler. Tüweleme, tüweleme. YouTube laýklary, laýklary ýatdan çykarmaly. Wah, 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 wah. Destruction Quizer. Çekdiler. Bundan kill aldy. Üçünji kill. Natim sol ujuna gitdi. Bir tane solo var. Ýöredin mi? Ýöredin mi? Yok. Ýüregi şu wagt Artık gümmülläp duran. Nike kim aldylar. Nike Spotty ýeke özi galdy. Aýakda ýeke özi Nike Spotty, Spotty bir köne möjek. Nike komanda ýapyldy. Wah hey. 15 Nike komanda. Maşyn tipa goýupdyr. Hä, bulam zona ýatdy. Şu wagt e, näde Bu solo Awa. Iki adam diňe ýeke bolup durdy orada, hem arklar iki adama. Nedir öyle? Bärde 2018 hem bardy. 2018 PUBG-a başlan wagtyndyr. Ýöne e-sporda başlan wagtyn däldir ha. YouTube chat. Men aýtjak bolýan Agori, ýa Agori diýen Yankin komandasynda oýnan oýunçy Agori ýazmyş. Ol Yanki bilen Kipa Boss уже näçe ýyl bäri kibersportmen de. Wah wah wah. Çekdi. Ben Ay. de bu barna drive by. Yok mu başka? Yok. Çektiler kilini. Poddeşka gelip oty. Oynarlar mı? İki komanda birek bire. Men pikirimçe barmadylar. Barsa da bir knock var üçin çekjek bolup barýar ýöne sürprizle garşylaşalım kajan. Ay kort girdiler. Aňarsyndan hem gelip oty. Maşynyň gidip barşyna gara. İkinci zona yapılıyor hazır 15 sekundu kaldı chat. İkinci zona, üçüncü zona ular ya köp vuran uran yoktur. Like'lar köpeldeli like'lar chat. Давайте. Beýleki adamlaryň öňüne çyksyn. Like sanımız pes. Uran köpürmese da bildirýän Uran ýaman gowy bildirýär. Birinji zona, ikinji zona da berdi. Bu tipi bir dälden 1.25 1.50 edip goýandyrlar da. Обычный zonanyň üstüne. Ee, bilmem. Uran Uran bir bolmaly berdi. Yani öz отдельно uruşy bar da kibersportlarda. Ultimate Trial oýnamakdan birinji zonada bildiriş ýaly bärde edil şolar ýaly. 1.25 tipa. Ya 1.25 gat köp bolýar Uran. 1.12. 1.0. 1.12 1.0 ýöne şeýle ýaly. Commander 2010'da MR Sport diýe. Dogry aýdýan. Commander 2006 2004 ýylda MR Sport'ta. Commander kim diýip? Like'lar basal chat. Давайте, давайте, давайте. Kazakistan timden e, Red Bull ýakynlaşdy ýöne birini barladylar da çekildiler. Donatlar, спасибо. Köp köp sag bolun. Görüp ýetişem ýok. Başlarsyňyz. Like, repost, podpiska diýer. Ýelmäň chat, ýelmäň. Gowy Özmyrat, uns komanda türkmenler. Hazır gece. Chat. Paka fight yok. Hiç gele fight zatlar yok. Fight bolan wagtkam Zaman San Martin ortaly göreli nirä çekerkä. Hype oýnaýan soraglara liçkada jogap beren. Sorag näme? Ay. Ne böyle? Personalny sorag. Onu hot dog aňy Tipa bot sorag. ýerini bildirdi. Heroes komandasynyň üstüne odaşdy. Populär hot dog kim diýe. Hiç tap deňiz. TikTok like'lar köpelderli TikTok. Bärik bombaçyk geldi. 30 ron berdi. İkinci kayaşka. Howada, howada gaty gowy. Bomba Yok, sıptı. geçti. Yörede. Yok. Yine e, bombalar gutarmadı bölümü gözlemesin. Yankee. O da utandı. Yankee bombalar utandı. Tekrar anlattırmam. Men şipke bolýar şohçat. Mini kartada görýän sonra Daykan galan ýerini. Transport ýok, zat ýok bura. Unslara näme boldy? Unslar häli живой. Biri galdy. Solo vurmayı diýip bir Daykan. Ya mini Daykan kartta gol göründü. Bak, bak, bak. Maşyn ýarlyk uron almady mı? Yok. En ýerde. Ýaňy uron e, ýarlan ýa boldy mı näme? Burada boldy chat. Beli şu wagt gaty tolgonyp begenip oturan. Türkmen komandalarymyz var. Türkmen komandalarymyz var. Komandalar diýen bir komanda var türkmenlerden de. Her Allah'ın istirden köpelsin. Açık o oyun görkeseler. Yani ot ýer şu wagt kompýuter tutup görýän. Prosta ot, yumurta gelip çakaysan boldy. İki tarafta da mefir gidip burada. Üç taraftan efir gidip dur. Discord, TikTok, YouTube. Hemmesinden bitrate 10 mum. O näme dedim? Video kartana berekella diyecek. Başka ne mi diyeyim? 4080 da. Keyfini görýäs. Tak. Şular ýalyrak etsek. Karta. Normal. Metoda ne var ne Metoda bronç patel Näçe bronç komanda not. var? 14 komanda var obşi häli. Ve zonamız 5. gel oty. Chat. 5. stadiya hard zonası yani nire çekeceği bellidir. Ya San Martin'in içine çeker ya Hacienda'nın üstüne pajarka çekip hem mekşini kıynırma koyar. Hem hem mek San Martin'in içine ordu. 10 ey 10 komanda şutaýda du brat. 1 2 3 Göz alma geldi. 6 7 8 8 sansın sanadım. Yalan olmasın. Beh. Bizim Zalatoy nerede bizim Zalatoy? Görkezmeýmin 15 sekund galdy we 5. zonany görke Yok, at oturayım toluk yok dedi. Okun zaýalamaly däl. QBZ. Pozisyonunu. Pozisyonunu. İki komanda fight üçüncü komanda rotasyonu do do dinli. Koridor ulanlar. Önünde de Red Bulls. Vendetta'nın Red Bulls komandası. Häzir häzir görkezýär Daýkany. Üstüne üstüne gelmeseler boldy bir ýer kapjak bolup bir üstüne baryp goýaýsalar. Meň pikirimçe Daýanç San Martin bärsinden pişkom ylgap ýokarsyna geçdi öýdýän zonaga ýa garaž töwerekleri. Tä bu çaka çenli apteçkasy gutarardy zonanyň daşynda bolsa. Ýok zonanyň daşynda däl o. Görşüme görä-de zonany San Martine çekipdir. San Martin 50 prosent San Martin 50 prosentden üstündäki transformatorlarda. Oýun San Martine çekýär öýdýän. Ýok Hacienda-da bar içinde. Ýok Hacienda ýazgysy bar Ýaşa ortaň ýaşa. Matlar kill çekip ýatyr şu wagt obşi oýun boýunça Fidain komandasynda 5 kill bar. Matlar ýaňky ýaly köp zat görkezen ýok. Görkezip biler. Sebäbi bir nokuny galdyrsalar 4 full squad dowam etýärler da. Katen galdyryp otyrlar şu wagt. Witýuşa galdyryp otyrlar şudan. No. 27-ler dowam edýär 4 bolup. Artist 2 adam galdy zonanyň edil orta arasyna girdiler. Ortasyndaky iň başynda Daýka gitdi. Fidaýyn 6-njy pointyny Daýka aldy. Agzym açmaýmala men o. Daýyn 5 kill aldy diýdik, altynjysam geldi. Unuslaram ýöredi 14-nji bolup. Hiç kile açko ýok. E, bir kill açkosy bar. E, placement ýokdur hiç kile. Ýene 3 oýun bar. Ýene 3 oýun bar. Her oýunu top 1 gutarsalar, 5-10 killerem alsalar, slişkim şikarny oýun bolýar. Ýöne ony etmegem slişkim agyr zat. Ýaňy aý eşitdiňiz-ä näme hakynda gep gürrüň gitdi. Ping, anti-cheat programma, wagt diňe dua we goldaw bilen poddežka edip bilýäňiz. Gel gel soloda Daýka galýar. Iň telefony pesräk oýunçy galýar soňam solo žwanýada. Soňunda galan 14 komanda San Martin 14 komanda galdy. 6-njy zona 14 komanda 13 komanda hiç otyr. Hawa, 40 adam 40-dan köpräk diýýäňmi? Mem odel tutuldy. Red Bull'dan dämi şu? Maxi. Hawa. Maxi bombasyny goýberýär ýöne degirmedi. Bombadan gaçyp bomba Maxi bombaň üstüne barýar tas. Last dance, last dance. Soňky tans edýän diýýär. Ma çekip başlady. Bitýuşany ýöretdi. Wiçuk nokta, Wiçuk nokta. Memadial galdyrjak bolýar. Galdyrarlarmy? Galdyrmaga mümkinçilik bar. Low berdi. Tem bir komanda oýnap nowun aldy. Necessary. Necessary. Vay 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 vay. Galdyrmak ýerine support durdy ýene. Okudyň edýän işi. Vendetta iki komanda arasynda geldi. Team Kazakhstanam ganyň yzyny alyp bardy. Ýöne üýtgeşik edilmediler, diňe priýomda oýnarlar. Sebäbi Red Bull komanda zona daşynda galdy. Zona girmek üçin Team Kazahstan bilen faýtlamaly. Laýklary köpeldeli chat, laýklary köpeldeli YouTube tarapa gidip poddežka dikkat ediň TikTok tarapa. Team Kazahstanyň şu wagtky splidini görýäň, Westron zona whodunda kontrolda dur. Požarkanyň ýanynda çepdeki angarda. Zona polnusy San Martin içine çekip otyr. San Martin içinde näçe adam Oý, oý. Eýläň allasyna okuýan. Bu ýaşuly polny kryşada kryşadan aşak dostup barmy? Kipa boss nokta 2 nol var. Bileğinden. Galdyrarmy? Kill alan komanda maksimum 10 kill alar diýe. Şu wagt e, Fidain komandasynda 6 kill bar. Meta'da 4 kill bar. Onuň aşandaky komandalarda почти hemmesinde şo bir zat diýen. Meta 5 kill şu wagt. Red Bull çekdiňmi kill'i? Red Bull çekdi 3. killini çekdi. Gece minut. Zonan dol görüp bilemak da içine çektim, daşına çektim. İçine çektir. Bolur Zona San Martin doğru. Bärde kimin uçağı belli değil. Solnik kalıp şu taýda ýaşaýanlar unutup bilýär. Yankılar Zonan sorapdyr. Top 1-de Mad Bulls bar 33-de. 33 point bilen. Top 2-de e, Red Bull 12 açko bilen Destruction hem top 3-te 11 bilen. Onun yzyndan top 4-te Heroes 11 bilen. Ondan atak taklar, atak des yok diýen ýaly. Az 3 5 3 5 3 5 dowam etýär chat. Kim çekdi? Netstring kill max çekip berdi. 12 komanda, 12 komanda. Nikes, Uns, e, olarda açkolar bar, eýleki iki komandada wapşe açkosy ýok. Şu wagt e, iri komandalarda Not komandasynda we Nerfde wapşe açkosy ýok. BTS point. Zonanyň ortasyna girip oturan komandalar şolar. Hiç fightyň sesini, placement pointyň geljegi belli, şonuň üçin fight etmän oturanlar bilen. Team Kazahstan ikinji oýun uje gowy gidenok. Iki adam galdylar. Biraz lobby Efirde zadержka vardı brat. Yani aldım. İşten değil. Efirlerde zadержka var. Hem YouTube'da hem TikTok'ta vardı. Oy oy ark. Fight'a girdi. Eýlekini ýöretdiler. Gynansak-da. Team Kazahstanam ikinji, ikinji, üçünji, karoçe, nok bolan üstüni çekdiler. Iki adam aýakda. Hmm. Men göz degräýdim öýdýän Team Kazahstana. Gorkulýan komandalaryň biri Team Kazahstan, Mad Bulls. Mad Bulls şu wagt opravdaýt. Mad Bulls şu wagt zona 3-den 1 bölegini kontrol edýär karta seretseň, mini kartda ýanynda hiç kim ýok. Da da. Zonany Mad Bullsa çekdi bärde göni. Mana karta soňunda görkezýär. Zonany çekdi. Nerf Mad. Mad Bulls indi ikisi zonanyň daşynda, ikisi zonanyň içinde. Polny angara basarlarmy bular? Zonanyň içinde Stronger, Destruction, bir Solnik we Heroes'dan, Nat'dan iki adam i full paket Mad Bulls. Meta nowun aldy, Nagi. Iki adam aýakda, biriniň jany bir. Birini görenoklar, supportyny oýnady bilenok. Bomba geldi. Ýok, uran bermedi. 27-ler hem görkezdi. Kimdigini, näme üçin invite alanyny görkezdi. Hawa. Ýatdyr, kim çekýär? 3 pates olundy noklar. Bu şu ikisi birek bire girmeli däl o. Bir nok bar aňarda. Eee, Haýeşka gitdi. Пока Mad Bulls bir nol öňde Red Bull'dan. Haýsy? Gyzylmy ýa däri, däri? Kim alar? Chat kim alar? Komanda Flip goragda Red, Red Bull skiplady. Red Bull skiplap zona oýnady. Kaldırdı kaldırdı. Boldy ýene kontestden tutdular. Ýene kontestden tutdular. Iki komanda birini goýberdi. Ýene birini çekip ýatyr. Oho, Mitro Bayman. Stronger Sport. Stronger Sports'un Soňky bir adam galdy olam zonanyň daşynda po-moýemu Red Bulls'dan. Bärde Mad Bulls ýene 10 10 10 killden köp win almaga ýakyn. Mad Bulls näme sen o näme zat sen? Şu wagt pozisiýada Stronger Esports 27 i Mad Bulls'un arasynda geçýär. 27 Stronger. Strongerlere göre näçe näçe 3 adam bolup durlar. 3 adam bolmasyna garamazdan şu wagtda pozisiýasy o Strongerlaryň. Imенно pograniçny zonany saklap durlar. Her tarapdan garap otyr-da. Mhm. Strongeriň pozisiýasy gowy, ýöne belli däl. Ana aýdyş. Nurjan Nurjan Nogally bitirdi. Ýöne galdyrylýar. Fidaýyn komandasy ýapyldy. Fidaýyn Top 9. ýöretdiler. Po-moýemu Mad Bulls aldy onda. Görüp bilmedim. Ýöne Mad Bulls hemme kişini görüp otyr. Mad Bulls bärde prosta awa çykdy. Team Kazahstan üstüne bomba geldi. Salynmady, yzyna Molotov. Ýöredi, Molotov girdi içeri. Salynmady. Limon. Indikatory gowy okabilýär-de, uranyň näçe iýjegini bilip arkaýyn dur. Türkmen komandalar haýsy bolunlar diýe, un unknown squad, uns. O şu wagt ýöredi, ýöne hökman suratda geler yzyna. Laýklary köpeldeli chat. TikTok kanaly YouTube'a gelip poddeşka dikkat edin. Al bir Amair Tolika bar bolsa. Mad Bulls Nervoýsyň üstüne oýnady, infolary bar. Aýak sesini alan bolmaly, bomba çekip otyrlar. Aňyrsynda Heroes Solnik. Pusher bu gezek hiç hili oý oý oý. Durlar. Ýöredi bombaň. Lovi aptečku bro. Wow, limon. Limon, krasavçik. Gördüňizmi? Reaksiýanam bu taýynam özüňiz gördüňiz. Pusher geldi, poddeşka geldi. Flip. Strong point isteýärler. Uzakdan atyp berdi. Strong. Yıkık. Strong girilen Red Bull. Ýöretdi. Red Bulls ýöretdi. Näçinji ýerde? 8-nji ýerde. 8-nji ýere açko ýok da. 7-de barmy? Bir patet. Bir placement point. Uy, uy, uy. Polna. Nerv komandasy 7-nji ýöredi. Nerwiň e, bir açkosy bar. Freezer, freezer. Şundan salarmyň sen? Soňky 6 komanda we 9-njy zonamyz ýöredi chat. 2 ýarym mundy bardyr. Mad Bulls 2 adamyny ýitiripdir, 2 adama oýnatylar şu wagt we 8 açkosy bar. Çekdi birini. Frontier'de elektrik çekti ve son adamı aldı. Destruction komandasy ýapyldy. Destruction 6-njy bolup ýöredi. 5 komanda aldy. Mad Bulls, oh, yeah. Spasibo donatyňyz üçin sag boluň. Syrry Strong. Strong SRG. Strong. Team Kazakistan ýapyldy. Top top 5, top 4-de. Wah, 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 wah. Strong Sports şu wagt Pian gaýçmaýar pozisiýasy, gowy pozisiýa. Team Kazakistan KT, KT-niň sesini aldy. Chat, son 3 komanda. KT-niň sesini aldy. Stronger Sports Stronger Sports 3 galdy. Äzi iki tarapda bir adamdan galdylar. Heroes we 20 Stronger Sports Alar. Bir bir galdy. 1 vs 3 geler ýa-da. Ýok ýok Heroes Heroes hem maňyrdy. Birazjyk ünsüni berip otyr bolmasa judamny ýapyrady. Vandal. Vandal sesini alyp otyr bärdäki 27 plusyň staryň ýerini. Bilip otyr. Bu pahyryň polny janam ýöredi. Boldy. Ýaman arkan ýörediler. Indi ýany açanam alyp geldi. Heroes top 3. Wah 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 wah. Ne beýleki işimiz ýaly Stronger Sports gowy pozisiýany gowy ulandy. Winner winner chicken dinner chat. Ikinji oýnumyz günüň ikinji günüň ikinji oýny hem ýapyldy. 7 kill pointlary bardy. Mad Bulls top 4-de gowy gowy açko çekdiler. He. Mad Bulls 44 bolandyr bilerdim. Mene birazçyk kartinka bulaşyp dur, ýa-da düzelerler. Düzeler düzeler brat häzir gelsin häzir. Açkolar zatlar görkezsin häzir ýaşulular görkezip otyrlar. Haýsy ýurtlar gatnaşýar bratok diýe. Sentralny Aziýa ýurtlary gatnaşýandyr. Final blow. PMCO, PUBG Mobile, Cent Club Open Central Asia. Näme üçin seniň kartlaryň ýapyldy? Ýekeje minut göreli. Salam dostlar. Ha, emoji köp ýazma diýe şirim. Emojini köp ýazma diýe, köp ýazsaň emojiler köp yzygiderli ugradyp otursaň şonda ban iýmek mümkin. Nightbot'uň ýazýany görünýändir. Düşünmedim. Nightbot'uň ýazýanlary görünýändir diýen priçinisini ýazyp dur. Much better stop spamming. Ýok, iňlisçe bilýän bar, bilmeýän bar. Tak, çatym çatym. Men häzir ýekeje minut sizi Eziz bilen ýeke goýup gitsem. Şakir şu Men jogap diňe YouTube'daky çada okap jogap berip duran. Sorag bolsa sorag bolmasa. Boldy boldy brat. Men zatda TikTok'yň özünde adamlar bardyr. Häzir ýekeje minut geldim. Strong Team'iň statistikasyny görýäňiz. Money Queen. Maniken. 5 kill, Vandal 1 kill, Nurjan 1 i Moxie 1. Jemi 8 kill point bilen top 1, 18 PTS ikinji oýunda Miramaryň ýeňijisi Stronger. Roman Eziz bärde otyr, Eziz gapdalynda assistent bolup otyr sesde. Oh yeah. Ta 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 ta. Kartaň MVP-si maniken. Stronger Sports. 718 uran, 326 can basypdyr. 4 sany nor, 5 sany kill. Komanda 62%, 62 ýarym. Gowmandan gurlap oturmak da gowudyr. Halky geçýär. Ýok, ýok, men streamer zat däl, mende diňe TikTok bar. TikTokda prosto turnir oýnasak görkezýän boldy. Umumy hasapda häzir görüp aýdaýmasam şu wagt informasiýa ýok. GG ol bu maneken däl bu prosto ol Moneyken ady bu Money Queen diýip dur adyny görýäňmi? Ikisi başga adam. Ol blandin biraz ýaşy ulurak mundan. Iki sany aýry maneken bular. Seň däl manekeniňi öňki soň aga çykardy. Ne görşüňiz ýaly Stronger Esports Stronger Team 18 point. 27 plus Generation X ikinji ýer 13 point. Mad Bulls oýunda dördünji bolmasyna garamazdan kill pointler bilen 12 point bilen ikinjä geçdi, üçünjä geçdi. Heroes 3 killleri i top 3 8 point. Team Kazakhstan 8, bular hem açylyşyp başlady. Birinji kartaň gowy komandaň biri Destruction 7 point, Fidain 6, Red Bull 5, Artsis 3, Nurvoice 2, Nat Team 2, Naix 2, Unknown Squad 1 ýöne total 0 diýýär. 1 ýöne total 0 diýýär, sebäbi Montanamka diýen. Montana pointi sanalmandyr ýalňyşmasam. Munam Unknown Squaddan sorarys näme üçin beýdildi, näme üçin onýalar boldy. Turnirde ofitsialny registrasiýa edilmedik akkauntda oýnaýan bolsa, şoň üçin hem bolup bilýär. Görşüňiz ýaly bir eliminate total nol diýip dur. Ine obşi kartinany görýäňiz Mad Bulls bir win 45 point, ikinji ýer Strong Strong Team bir win 23 point, Heroes ýaňky alan top 3 bilen 8 point bilen üçünji ýere geçdi. Destruction 18, Red Bull birinji kartanyň ýarky komandalaryň biri 17, bäşde i 27 plus Generation X 15 point bilen altynjy ýer. Görşüňiz ýaly şans bar. Unknown Squad-da 2 point şans bar görşüňiz ýaly. 13 point ara tapawut bu altynjy ýer bilen. Team Kazakhstan birinji maçda 0 çekip, ikinji maçda birinji maçda 1 çekip, ikinji maçda düzeldiler. Fidaýynlaram edil şonuň ýaly düzeldiler. Birinji maçda Mad Bullsyň üstüne oýnan komanda. Meta 8, Nervois 7, Nat 7, Artsis 4, Vendetta 2, Naix 2, Unknown Squad 2, Modern Net 0. Tak. Unknownlary e, Obşi chat e, grup A'dan 6 adam değildi, grup B'den 6 adam değildi. Doğru Murat? Dogry. Teşekkürler. Finala prohoddan şu wagt 13 oçko yzda Unknown Squad. Bir gowy maç bilen prohodka ýene gelip bilýärler-de. Garanti alacak bolsalar 10 15 15 açık olmalı da. Garşydaşlary garşydaşlary oýun çekmän. Turnirde biziň komandamyzda edil şu wagt iki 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 maçdan birinji maç 3 bolup başladylar. Şonuň üçin 1 point. Ikinji maçda-da 4 bolup başladylar. Ýöne birazçyk açykda iki komandanyň arasynda galdylar. Üstün oýnan komandalaram bir düýn başlan komanda däl, şonuň üçin ruhdan düşmek gerek däl. Öňki öňkülik Unknown Squad öňe baýdaklarymyz çatdy. Dowam. Ýapyşdyryň. Ýapyşdyryň. Hanymlar we jenaplar şu wagt TikTokda-da. Ýutubda-da efirimiz gidip durandyr. Play it safe diýip ýazsaňyz iki tarapdadam çykýandyr. We uns Unknown Squadlaryň gysgaça taginiň ady-da uns we Türkmenistanyň baýdagy. Şo gidip PMCO diýip ýazýaňyzdan kimiň efiri bar bolsa şu wagt alyp barýan. Şo taýda turnirlerde ýazyp çykyň. Zatda gowy bir motiwasion bolar. Şu wagt görşümiz ýaly ýaňky Altynjy ýerdäki komandaň 15 oçkosy bar. Priblizitelny çaklama boýunça 2 maç geçdi, ondan 2 maç, 5-den 1 bölek. Diýmek, sredniý bolanda ortaça rezultady 75 pointden ýokary bolmaly geçmek üçin. 8 oýunda maç başy 10 point çekse, geçme şans 90 prosent bolup bilýär, primerno. Hawa. Maç başy on point. Sen bir komandany ýapyp ýatyp girseň giräýýäň Heroes'yň etişi ýaly. Her maç şeýdip oýnasalar finala çykma şans bar. Hatda bir ikinji üçünji bolup bir alty ýedi kil bilen o taýdan bu taýdan kil çekip mana şu taýda ne to ýerde galdy gördüňizmi? Ýumpisiniň oky gutardy. We Winchester bilen atjak boldy. Paýlaşaly paýlaşaly efiri paýlaşaly dawayt aktiwnylygy götereli çat. Hemmäňiziň poddeşkaňyz gerek. Birazjyk wolneniýe de bardyr. Sebäbi munýal turnirlerde bir gün oýnap ýörenok. Wolneniýe lýuboý adamda bolýar. Barym diri adam şonuň üçin ýaňky ninjaň eden ýalňyşy ol prosto birazjyk opydy nemeden soň wolneniýe bolansoň. Opydy bar aslynda mundial komandalar bilen men 2 ýyl mundan ozalam ýadyma düşýär Ninjaň oýunlary. Gadym zamanda Fupsman diýdi, Titan Gaming bardy, şolar bilen faýta girip ýören oglan özüni uwerin duýýar ýöne mundial atwetsinsi düşmedi entek. Düşnükli. Häzir Aljyramak normalny. Aljyramak normalny. Bir zat aýdaýyn, bir zat aýdaýyn. Haýsy adam ýalňyşmaýar, hiç zady etmeýän adam ýalňyşmaýar. Şonuň üçin bular znaçt bir hereket edip, şeýdip ýalňyş bilýärler-de adamlar. Hiç zat etmän oturanoklar da oglanda. Elinden gelenini edip otyrlar şonuň üçin. Gara şu taýda dogry zat etsin, ýalňyş zat etsin, türkmeni goldajak bolsaňyzlar şu taýda diňe unusyň arkasynda durýaňyz. Boldy. Gysgaça aýdyljak bolsa-da, bu taýda-da açykda galdy biziňkilerden. Paýlaşaly efirleri dawayte. Hem TikTogy hem YouTube'y paýlaşaly. Aktiwimizi alaly. Üçünji karta başlaýar häzir. Üçünji kartamyz näme diýip soraýanlar bar. Sanuk başlaýar patsany, Sanuk. Azajyk sabyr etmeli. Sanukda öňünden predikt etmek gerek bolsa, biziň komandamyzyň spoty Mad Bulls komanda bilen bir spot, ýöne meň pikirimçe plan B-ni eder. Unknown Squad öz spotyny bökmän, ikinji spota bökerler. Plan B ederler. Aha. Plan B nire başga lýuboý bir ýerde? Ikinji bir oýnamana priwiçka eden ýerleri bolup bilýär-de. Meň pikirimçe şu wagt internet bolmasa, ha? Ýok, informasiýam ýokdur şu wagt. Öňki, öňki plan B-lerini bilýän, olam bootcamp diýýär, bootcamp, bootcamplyk däl bu wagt ýagdaý. Dogry, dogry. Meň pikirimçe häzir internetleri normalny bolsa, onda öz spotuna böküp Mad Bulls barlar biler. Mhm. Çykyň aktiw bolmasyn diýe Ember B dogry aýdýaň. Näme diýe? Çatda çykyň aktiw bolmasyn diýe. Gelip. Ay toba etdim, toba etdim ey. Bular çykyň diye aktiw bolmasyn diye. Ey, bu ýokardan düşüp oturan drakonam senden oňa da. Ya ne de çiki çikin. Sesim keserli agam ya. Sesim pes agam ya. Ses gül ýalydyr. Ses gül ýaly, sesde problema ýok çat. 3 adam ýazansoň aýtdym 3 adam. Solaraman e, Mason Palm geldi. Özbegistan biz bilen meňzeşräk ýurt olarda PMNC we bizde bizdäki TMSF özleri bir zat etmese global arenda rezultat bolmaýar. Hype şu. Şuny ýaly gürrüňleri bärde etmek gerek däl ýöne bilemok. Biz diňe nadýeýts etmeli. Gowy bolup giderlaý diýip. Köp lişni gyşyk gürlemäň diýe garaz chat. O ýerde-de, bu ýerde-de, hemme ýerde-de göz gulak bar. Aýdylmaly gepiň aýdylmaly ýerleri bar. Bärde hiç kim gören ýokdur, o bolan ýokdur, bu bolan ýokdur diýip pikir etmäň. Görüp oturanam, eşidip oturanam adamlar bar. Hereketler edilmeli wagty hökman surat ediler. Indiki maç haçan diýe, äž bäş minutdan başlar nesip bolsa indiki maç. Üçünji maçymyz ikinji günüň Sanuk bolar, Sanuk, Sanuk. Pikir etmäň örde börde şörde şörde Türkmenistanam öz abraýyny düşünýär Türkmenistanam hereket edip dur öz lýuboý sferada galmak üçin oňa azjyk wagt gerek sabyr etýäňiz siz öz üstüňize düşeni etýäňiz boldy mana naprimýer M bir B diýe çykyň aktiw bolmasyn diýe bu öz üstüne düşeni etmeli däl da meselem. Paýlaşyň efiri paýlaşyň laýk basyň bärde meniň alýan peýdam näme meniň alýan peýdam men şu Türkmenistany görkezýän türkmen Roster, ýagny rosteram boldy. Näme streamer türkmen öňden bäri efir açyp gelen, laýt edip gelen adam birinji gezek global turnir sunup başlady. Oňa da sebäp bolan Commander X, häzir ýaňy gepläp oturan, siz ýüzüni gören ýoksuňyz, sesini görýändirsiňiz-de. Oňa da sebäp bolan şo, şu ikinji ikinji günümizde geldi, podderžka edeýin, komandalar hakynda, igroklar hakynda öz informasiýamy zadymy berip başlaýyn diýdi. Hoş. Özi geldi sag bolsun aýtýas. Poddeşka etjek bolup. Eger bar bular ýaly türkmenlerem bar we M bir B ýaly türkmenlerem bar. Şonuň üçin hanymlar we jenaplar siz özüňiz saýlaýaňyz. O matrisada şeý öňüňe seçjisi goýýar bir sany gök bir sany gyzyl. Lýuboý bir tabletkany saýlamaly. Bir hereket o tarapa gitdiň, bu hereket bu tarapa gitdiň. Ýaşulularam gördi onda. Haýp hemme zadyň güli güni geler PMC Türkmenistanam bolar nesip bolsa. Şoň birinji ädimi diýen ýaly şulam. Biziň aktiwimiz biziň näçe adam görýänimiz näçe prosmotr görýänimizi aýdyp geç Serdar. Şoňa görä häzir bilemok ol 20-30 müň, может 100 müň, может 1 million adam görse meselem şu zapisi zady. Kimiň wagty ýok onlaýn görüp bilýän ýalylar zapisde görjek ýutubda durýar diýip girip prosmotryny görä znaçt bärde aktiw ba diýip ugruna çykmaklary mümkin. Ýöne biz boş oturamzokda öz sesimizi eşitdirip otyrys şu wagt. Türkmen kaster ömrümizde birinji gezek boldy. Türkmen ofitsialnyý kaster ömrümizde birinji gezek boldy. Özem biz biziň inisiatiwamyz boýunça däldi, olaň inisiatiwasy boýunça. PUBG Mobile-yň inisiatiwasy boýunça Türkmen kaster Sebäbi Türkmenistanam şu taýda oýnaýar, Türkmenistana rugsat berlen diýip, birinji gezek çagyrylyp otyrys. Dogry. Men düýn Serdaryň efirine gelip, Serdar sen türkmenleriň Nil Armstrongy diýip ýöne men aýdyp geçemok, birinji ädimlerimiz şu. Edil Armstrong adamzat üçin kiçijik ýöne meň üçin kiçijik adamzat üçin ullakan ädim diýişi ýalak, Serdar üçin hem kiçijik ädim, Türkmenistan PUBG Mobile üçin hem ullakan ädim şul. Biz size gollaň diýip ýöne men aýdamzok. Size peýda bolsun diýip. Serdar bärde zat gazanok hiç zat. Gazanç edýänler aýdýan pikir etseňiz menem açyk ýüzümi çykaraýyn. Hiç hili gazanç ýok. Naoborot wagtyny sarp edip şu wagt maşgalasyna berjek wagtyny size sarp edip ofitsialny türkmen restream kast edip otyr. Restream däl ofitsialny kast hakykat neme bolup gidýär. PMC-niň ofitsialny türkmen kastlary bolup gidýär. Hawa bra. Gapyň arkasynda düýn gyzym gelip daddy diýip iňlisçe nemes gepleýär da. Gapyny kakyp knock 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 daddy open diýip. Janymy. Eşidot. Bu ýerde häzir karoçe sizler fanyň sesini eşiden ýoksuňyzlar. Kuler du pol maksimalny goýmasaň ýanyp bar otyr noutbuk. We şu nauşnigi otyr nauşnikdedem eşidilip dur şoňa şonýa gaty gygyryp otyr. Men aýtdym wah-eý indi şular ýaly turnir murnir birinji zek denk gelýär da. Bu näçe wagt ters bolsadam kabul etmeli-dä. Nok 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 diýip sadikden gelýär. Şo sadikden gelen wagtynadam deň geldi-dä efiriň başlaýan wagtlary. Daddy open diýer-ä. Miramar, ondan soň Mirangel. Ýene üç kartamyz bar, üç karta. Biziň öz türkmenlerimize, öz türkmenlerimize ýene şans bar. Gaty gowy, gaty köp şanslar bar. Aýdyşy ýaly çatym çatym. Aktiw, aktiw, aktiw. Üç karta ortalama her kartda on on üç oçko çekmeli. Ertir ikinji nemä düşmejek bolsak. Mhm. Outsiderlaryň spisyna düşmejek bolsak, maç baş 10 çekseňem ertir pretendentleň içinde. Zat etseler näme brat, gözüni ýumyp diňe full rush oýnasalar. Meň pikirimçe ol plan B ertirden bir günüňki, ikinji günüňki. Mhm, häzir däl, häzir safe. Hawa, Täze narabotkalar bolýar, ine görşüň ýaly ine game plan bolýar, her komanda game plan bolýar. Ine şu bak bökýäs, zona bäri kirse bärden oýnaýas, çykmaly wagtymyz bar, zadymyz bar. Tam reska wagt boýunça planlaşdyrýarlar. Game plan 3 oýunçy bolup girseň seň game planyň üýtgeýär uje. Hmm. Häzir bular indi Erangel bilen Miramary oýnap gördüler, uje elleri gyzyşdy. O iki oýunda hemme komanda full maksimum performans görkezdi chat. Sanokam häzir indi polny ýokary werşina çykma wagty geldi. Soň häzir indi görýäňiz. Miramar Erangel uje ikinji de oýnalypdy. Soň indi ýa aşak gitjek komanda polny aşak gitdi oýnap bilmän, göterilip gitjek komandanam şonda görýäňiz. Mad Bulls iki kartada özüni bir aýagyny sokdy uje top alta. E, bu bir aýakda bir ýarym diýseň hem bolýar brat. Birinji karta näl oý? Ne zonany predict e, öňünden çaklap bilmek slişkom gaty gowy zat o. Özi açykda, özi açykda ýöne e, low ground alýarlar. Tüweleme. Kartaň berýän zonasyna görä landşafty bilmek ýaman gowy zat. Köp köp oýunçylar men bilen şu landşafty gezip ýören ýeriňizi, geolokasiýaňyzy bilseňiz, şu taýda low bärde high ground bar diýip, şony bilseňiz başga hiç zat gerek däl bu oýunda. Aim alyp bolýar, talant özüňde skill, onam güýçlendirip bolýar. Mhm. Hany göreli, Unknown Squad bökýärmi Mad Bullsuň üstüne bökmeýärmi? Bökdimi? Ýok. Bökdi, bökdi. Hany? Oý. Unknown Squad Mad Bulls bilen fighta girmek üçin bökdi ýöne girdi. Üçünji komanda da bar taýda. Obşi 4 komanda ýakyn ara böküpdi. Olar geçer gidermi? Unknown Squad geçip gidoti. Geçip gitdi. Unknown Squad Plan B Kamp Alfany oýnatyr. Kamp Alfany töweregini oýnatyr. Ýanynda başga bir komanda bar. Ele şo bir. Ýa ýaşyl, ýaşyl kim? Ýaşyl bir komanda bar ýanynda. Men komanda Beh. Daýko depanyň Daýkonyň prem arkasynda dur. Ýaşyl. Da, şol çekdi. Men de izobrazheniýe edimi bulaşdylar, şonuň üçin dogry görülmek. Nar, nar. Depan aldylar. Kamp alfa bökdüler. Kamp alfanyň töweregine bökdüler. Oh, Çapi. Çapi, Çapi, Çapi. Slişkom ýakyna girdi. Oo, Nervoys, Nervoys komandasy. Nervoys. Nervoys, aşakda Kazakystan, ýokardadam Strong diýdiňmi bratça? Sarylar. Strong team o. Strong team. Strong team. Nike ýaly Meta'dan fight'a girdi. Eýýäm. Meta protiv Nike. Awa. Zona berme. Eline UMP the best, bronya ýok, bir kask. Krab kontroly dur, side kontroly geçipdir. Krab ýek özi. Muň üstüne oýnajak bolsa ýaňky ýaly poddežka bermeli. Üstüne oýnadylar. Gördüler, boldy. Ha bir nok. Wah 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 wah. Krab Nike 2 killini aldy. Üçünji nok. Öý! Olny nosno. 3 sekundyň içinde Meta Esports Nike tarapyndan ýapyldy. Gördüňiz dämi chat? Açykda galan wagtyň näme bolýar? Oýnap bilmän wagtyň näme bolýar? Howlukdylar, info çekmän bir, bir adam görüp oýnadylar üstüne. Kill aljak boldular we ýaňky ölenler e, metatymy brat? Meta komandasy o. Meta 11-nji ýerde 2 pointy bardy we häzir hiç kili point alyp bilmän ýörediler, po-moýemu. Hawa, hiç hili killer ýok. Krab gowy oýnady priýom üstüne. Her bir adam üstüne oýnalmaz diýer, aýtykdy, şonun ýalak boldy. Aleýkümselam çatym, hoş geldiňiz. TikTokda aktiw gaty gowy, Hudaýa şükür spasiba köp köp sag boluň. Ýutuba gidip bir arada laýk basyp komment ýazyp gaýtsaňyz Terim pis efirimize. komanda bolup turnira gatnaşyp görsek boljak eken. Donat ugradypdyrlar. Sagja boluň. 3 sekuntda minus point boldy. Red Bull komandasy hem ýakyn töwerekde, ýakynlarynda şolaň. Kimiň? Ýaňkylaryň. Naix şu taýdan ýöräp gitdi-de. Naix-iň yzyndan geldiler. Ses ses eşitdi geldi. Ýöne olar ses berdik ýöne bärde köp oturmaly diýip gaýtdy po-moýemu. Kwaryň sagyndaky bolup duran zat meň bulançak ekranym doly görüp bilemok. Ekran saňa 720 berýär-dä? Şu wagt wapşe ekran 240 berip otyr. Myka diýýän. Zona. Ýok, mende, mende. Zona, Çarli adasy diýýär. Çarli, ostrow Çarli. Kamp Alfa, Alfa, Kamp Bravo, ostrow Bravo diýip gidýärler, ine şu taýda. Ýaman oýnamaga kyn zona. Men gowy görýän, tut şu men oýnaýan, oýun oýnaýan wagtym şu zona garaşýan ýöne iň kyn zona şu. Häzir Mad komandasy sokmaýda bizere. Aa, biziňkileriň ýanynda uje biri oýnady. Açykda tutdular ýene Montanany. Nerfler oýnady. Bir poterýamyz bar. Wah, wah, wah. Kobzon bilen Orus bar. Kobzon bilen Orus şu wagt ýeride. Aldyk, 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 aldyk. Uje. Nok. Blin, Oý, oý. blin. Garşylyklaýyn bir nok bar, dogry dämi? Hawa. Ýok, bular bir poterýa, bir nok bar. Indi gitdi üstüne. Oýnap otyrlar. Daýka çekildi. Iki adam ýöredi bizden chat. Iki adam bizden ýöredi gynansak-da. Gepläp duran kim şu wagt diýe Commander X Ezizdir ady. Ezizmi Seljukmy Eziz Eziz. Çada geldi bu ýana ping gaty erbet oýnap bolanok oglanlar diýýär. Gaty görmäň diýýär. Hemmeler gülýärler. Do konca boldy. Häzir Eziziň sesini men peseltsem, Eziziň sesini peseltsem men eşitmen şirim. Maňa pes gelýär Eziziň sesi. Şonuň üçin Discorddan sesini beýgeltdim. We onuň informasiýasy zady oýun hakynda zatlary köpräk-dä. Şonuň üçin onuň sesi gaty köp gelmesi problem ýok. Fidian, Kazakhstan çekdi bir kill. Westron kipi bot tutdy o Kazakhstan tim Fidaýyny aldy. Biziňkiler jan. Kontestde Nike komanda bilen. Diňe meta ýöredi häzir şu wagt dogry dälmi? Ikinji ýöreme adamlary az bolan bizleriň özümiziň komandamyz. Nike bilen Artsis ýakynda bir ýöreme mümkin bulaňam. Safe oýnamaz diýemiň. Faýta girdi şu wagt WS. WS näme bolýa? Daýkany tutdular. Nervoýs üçünji adam tutdular. Of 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 of. WS versus bolýar. Garşy, garşydaş. Ýok ýok, Vendetta bärdäki komandanyň ady-da. Vendetta, Vendetta, Vendetta o WS. Eren şu wagt diýen ýerde. Nike komandasy bir adam aýakda galdy. Nike komandasy bir adam aýakda galdy. Stronger'de bir nok, bir jan, ikinji nok. Nervoýslar ýaman gowy oýnaýar. Agressiw oýnap başlady Nervoýslar. 5 kilo aýam. Stronger geçen kart. Gaty gowy ýerlere Bir nok. Vandal. Nurjan supporty gelýär. Ikinji nok. Vandal ikinji nok. Vandal üçünji nok. Ey ey ey. Bugün Pusher bilen Vandal highlight görkezýär. Ikinji 1 vs 3 geldi. Strong 7-nji ýerde du. Aslynda bar 5, 6, 7-nji ýerdäkileriň hemmesiniň PTS-i bir. Nurjan supportlapdyr. 1 vs 3 däl eken ýalňyşdy. 1 vs 2 edipdir ýöne Nurjan supportlapdyr. Arkadan poddeşka bar. Türkmen bar bar. 15-nji Vandal ýaman oýnady. Vandal açyp bermän öz oýnady. Köp orda. Façe ve Strong 2 kill atyn tarapdan özüne geldi. Ikinji günüň üçünji oýnudyr chat. Ikinji günüň üçünji oýnudyr. Oý! Nervoys ýapyldy. Nervoys Nurjan. Kill näçe? 5 kill aldylar. 5 kill bardy. 5 kill bardy. Soň näçedi? 5 kill bar. O. Placement almaýar dogry dälmi? Üçüsini bizden aldylar, ikisini ýaňky Strongdan aldylar. Hudaýyndan tapdylar. Garaz, 5 5 oçkosy bar we 5 oçkodan bu taýdan aldy 10 oçko bilen şu wagt danny moment girip bilse 4-nji ýerde dur şu wagt globala soksaň ýöne mundan başga-da adamlar alýar häzir. Wah wah wah. Eşek eken-ow. Polny çekdi. Fayta geldi. Artist bilen Nike'ın arasyndaky fayta goşuldy. Iki komanda-da çyk çyksaňyz biz bar diýip gitdi şu wagt Westron. Hawa. Stres sokup gitdi-de. Triton bu wagt ortalady. Ortadaky kempler aldy. Ýöne edil şu günem şuny ýaly moment boldy. Bärden aşak paýnanyň aşagyna çekdi-de. Paýnanyň aşagynda garaž bar, garažyň hem çepinde kempler bar, daşlaryň ýanynda. Şo tak çekdi. Edil pahož zona bolupdyr şu wagt. Şans ýok däl çat, şans ýok däl. Biziňkiler üçin hemişe şans bar, ýöne rotasiýany gaty gowy atmaly. Arada galaýsa ýa bolmasa ne to bir ýere giräýse gaty kyn-da. Kim galdy bizlerden diýe, Çäppi galdymy diýe, bilmedim. Çäppi galdy hawa. Montana ýenjidaky Çäppi galdy. Mhm. Mundan soň Miramar Plenera bar. Oýunlaryň özleri her aýsy minimum 30 minut gidýändir şat. Ýene bir 2 saat efirimiz arkaýyn. Öwezmyrat Çaryýewiň soragyna jogap berer. Global turnir ýaly hemmesi bir ýerde oýnaýarmy ýa her kim öz ýurdunda onlaýn goşulýarmy diýýär. Öwezmyrat Çaryýew bu PMCO-nyň entek polufinaly bolany üçin globaldaky ýaly däl onlaýn gidýär. Finalam onlaýn formatda bolýar. Adamlar ýaňky aýdyşym ýaly game anti cheat bilen oýnaýarlar. Hemme kontrolda. Ýöne her kim onlaýn oýnaýar, her kim öz internetine bagly. Bu wagt hemmesi bir ýerde üýşüp Türkmenistanyň şu uns komandasam barsa, wapşe nol pingde oýnasalar, nol ping bolmaýar, bir pingde oýnasalar lokalkada rezultat wapşe başgaça görerdiňiz. Dogry. Ýöne Dogry, dogry. Her kimiň öz nemesi. Her kim öz ýurdunyň internetine görä oýnap otyr. I öz dewaýslarynda oýnap otyrlar. Globalda berilýän dewaýsda i lokal serwerde oýnalýar. Lokal serweriň gowy zady, köne döwürde igroteka gidip gören bolsaňyz, Dota, Counter Strike ýaly switchiň üstüne bir-birine baglanýarlar, boldy. Hiç hili nagruzka ýok dataýda chat. Hiç hili nagruzka ýok. 64 adamyň nemesi-de, bir jümmüti. Şu wagt obşi reýtingde bizeriňkilerde 14-nji ýerde dur, 15-de däl. Ýöne her grup A gruppa ba, B gruppa ba. Iki tarapda-da 6 adamdan geçýändir. Ýagny altynja girmesi üçin bizleriňkä näçe ýeri bar? 10-15 açyk almaly da şu wagt. Her maçdan soň köpelip dur ol ara. Olam dogry. Hiç bir komanda oturyp kill zona bermeýär. Her aýsy oýnap otyr, her aýsy bir zatlar alyp otyr mana SR komandasy. Dogry. Unicorn biziňkiler diýýär birinji gezek bolansoň kyn diýýär. Muňa-da men jogap bereýin, sebäbi muňa jogap bermesem bolmaz. Edil birinji gezek däl, ýöne geçen gezegem şuny ýalak boldy-da internet bilen. Geçen turnirlaryň kwalifikasiýalarynda şunuň ýaly problemaçylyk ýüze çykdy. Internet hakynda-da PlaySafe TikTok kanalynda wideo goýup geçendir. Näme etseň nähili bolýar, nähiliräk gaty gaty üýtgeşiklik bir zatlar bolýar. Geçip şony görmän ýatdan çykarmaň. PlaySafe TikTok. Bärde wagtyňyzy alyp oturmaly oýun girip duran wagtynda öz как будто özüňi reklama edip duran ýaly. We Çapi. Çapini hiç bir şekilde görkezen ýok dogry dämi? Ýok Çapi meň pikirimçe suwdan gidädi öýdýän bir ýerik. Goldaw ýetenok dogry. Goldaw ýeten ýok. Näme üçin goldaw ýeten ýok? Onuň hakyndadam bir kiçijik bir wideo çykarjak ertire nesip bolsa. Şo wideonam ýatdan çykarmaň Playsafe stream tiktok kanalynda goýulýandyr. Nabim hoş geldiň. Kema näme Wiçe şu bomba Oy. Wiçe şu bombany Oy. Double knock. Bu tarapdan bir o onu aldım bu aňardan hem onu aldylar. Supportyň gowy işlese ýaňky situasiýa bolýar. Knock alsaňam kömek ýetişýär. Dogry dogry. Oy Destruction ýöredi ýöredi. Destruction Destruction ýaňky öwüp geçen öwüp geçen komandamyz bizi ýöne meni öwmediler efirdakylar diýip jogap berdi şu wagt. Tak. Biz ýöne üçünji ýerde ýöne duramzok diýip jogap berdiler şo Destruction komandasy. Dogry. Fidian 8 oçko bilen 8-nji du. Şu wagt e, bir oçkodan e, PTS-am goşuldy, 9 oçkosy bar. Общий global reyting taýda otynda. Iki oýun. Hawa, indi ötürin. 21-nji ýyldan bäri kibersportdaky bolanlar i 22-nji, 23-nji ýyldan bäri kibersporta gatnaşyp başlan oýunçylaryň arasyndaky tapawut şol. 7 oçko, 3 oýunda 7 oçko tapawut edýär arasy. Dogry. Ýöne olaň plusy internada boldy. Nikes, Nikes komandasyny hem ýöretdiler. 4 oçko. Nikes Lemon bir tane. Çekdi, bir tuşan çekdi. Lemon değil şol komanda öňe gidip bolýa, nogalyty alýa gaýdýa. Nogaly şu wagt noklandy kate jogap berdi. Biziň Killam oýunçylary çekdi kate. görkezenok diýýär. Da, biziň oýunçylar görkezenok, sebäbi biziň oýunçylar e, wagtyndan öň azalyp otyrlar we hereket bolmadyk ýeri köp görkezenoklar. Çäppi uran alýar diýýär. Wah, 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 wah. Ýöredi bu Onuň oýunda. daşyndan galdy. Aptečkasy ýok öýden. Mort aptečkasy bardyr şu wagt saklady. Bin durýar pakoda. Aý, ýok, Krasavçik. aptečka urdy. Krasavçik. Aptečka Çäppi, urdy. çäppi, çäppi ýürek. Çata ýazyň. Çäppi ýürek. Конечно, tapawut eken çat. Sen göz öňüne getir, 20 pingde oýnap oturanlar nirde, 150 pingde oýnap oturanlar nirde. Ondan daşary telefonyňa bir e, muştak ýaly bir zat ýapyşdyryp doňdurjak bolsaňam doňmaýar. Sebäbi doполнительный bir nagruzka minýär. Beýleki zapis edip duran programma. Çäppi nirde? Bilin, ýene görüp ýetişmedim. Zona etdi. Uns ýöredi. Wah, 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 wah. 12-nji ýerde. Unlock, unlock boldy. Heroes Destruction ýapdy. Heroes 2 point bilen 20 point total point, 20 total point şu 3-nji ýerde bar ya. Zonaň daşynda. Da. Zonaň daşynda. Indi ýaňky aýdyp geçilen zat bolaýmasa brat, Eziz. Plan B-ni işle diýip, polny Miramar e, Erangel kartasyny gözüni ýumyp ejeň öňdäki ka- e, gowy oýunçylaryň öňüne zyňyp ýa ölmeli ýa galmaly. Aa yok entek populanok. Ýaňy bir 3 oýun geçdi. 7 oýun bar, şonuň üçin entek entek bolmady. Soňky 2 oýun galan ediler. 2 oýunda aljagymyza göwnüm ýetmese diýip oýnamaklary mümkin. Ay şular bilen açyk galalyň bolmanda diýip. Ýöne Daže 5 oýun geçende de indiki 5 oýnuň sana zona berip win alsaň ýylyna ýetip dursun. Şu wagt danny moment Mad Bulls 45-de çat birinji ýerde dur. Общий reyting boýunça. Strong Team 23-de, Heroes Destruction 18-de. Biziňkilerden şu wagt e, kill almadylar bu oýun. 2 zady bar, oçkosy bar. Plan B işlemez, pingleri we ustroýstwalary biderek bolsa diýe. O aýdyşyňda da jan bar. Onda plan C ejeň polny zona geçip bolее-менее geçjek rotasiýalaryň öňüne geçip diňe e, fightyň ortasynda kill çekmek bolsa. Özleri içeri girmän. Vah çektiler. Aldı mı kill'i? Aldı. Unsa goýaý dost diye. Bunu bu taýda meniň edip biljek zadym ýok chat. E, turniriň özi gotowy turnirdir. Işläp dur. Aktiwlik düşýär diye. Aktiwligi göterip bilýändirsiňizler chat özüňiziň eliňizde TikTok Playtip Stream kanaly. YouTube'a geçip like zatlary ýapyşdyrsaňyz gaty gowy bolýar. Aa, aýtjak zadym bar, şu wagt sagat 10 boldy. Zete bir soňky kartada может pingler goýberip birazçyk gowy oýun görmemiz mümkin. Soňky karta Erangel, Erangel karta e, kibersportda ýaman kyn karta. Hemme kişi hemme deşigini bilýär. Miramaram şon ýalak ýöne käbir komandalar Miramary halanok. O doğru. E, belli bir oýnaýan ýerleri bar. Otagam zona bermän bir görmedik ýerine berse onda rotasiýada e, bir iki komanda tutup bilýärler. Türkmenistanda şu wagt Yok. ondan geçdi da brat. Hawa. 20.14 de sagat. Hawa. Türkmenistan, Türkmenistan. Seniň pikiriňçe biraz şeýdip ejeň polny türkmenlerden dolup bir komandada sek 32 komanda bar şonuň 4-5 sanysy türkmen komanda boljak wagty haçan bolar? O günem geler diýäýmesem men. O günüň arzuwyna ýetip berdim. Jogap ýok diýibermeli-de. Jogap bermekde kynçylyk çekýän şu wagt. Ine men bir zat aýtjakda. Şu wagt bolşuň ýaly 27 plus Generation X komandasy. Ne deka? Şu taýda şular bilen öpüşýäň, taýda açyşýaň, seň internetiň çydaman ölýäň şulardan. Ýöne SNG turnirlerinde ýa-da Ultimate Royale-da duşuşýarlar şular bize. Mhm. Bir çynymy aýdaýyn-da, taktiçeski peregraý edip bilýäs, sekuntda süpüribem bilýäs-de. Mhm. 27 plus Generation komanda, Generation X komanda spoty Sosnowka. Biziň hem spotymyz Sosnowka. Iki gezek ýapsak, iki gezek ýapylýar taşlardan. Şon ýaly oýnatsa. Şans ba 50-50. Destruction. A, edil şular ýaly lobbyda şans 99-a 1-de. Dogry. Quizer ýaman gowy oýnap otyr. Men Destruction ýapyldym-ka diýip ýördüm welin, uje näçe wagtdan bäri. Triton komandasyny bäri çekdi, zonany berdi, yzyndan hem Artist Rams gelýär görýäňmi? Hawa. Süýrenip häzir aşagyna bir bomba salsa ýok. Quizer çykdy. Quizer çykdy, onam tutjak bolýar şol. Biziň üçünji ýyl eşitdi Quizer eşitdi. Quizer eşitdi, bu da özüne satdana boldy. Destruction ýapyldy, Artist ýapyldy. Artist komandasyna ýapyldy. Zona. Westron her alyp, alyp goýan ýeri ýöne zona çekdi bulardan gyrada galdylar. Hmm. Girip bilmediler. Ýo, zonaň gowy ýerinde bu возвышенность ýaman gowy toçka. Temizlere bolşun ýok, bolýar. YouTube okadyň Myrat? Aha ýok. Ilk özüm solda alyp gördüm öňki kiber oýunçylar diýen. Ýok ýok Dogry. Öwez Myrat. Öwez Myrat okap göre. Uns ýaş başlamaka Türk unutmadım. Türkiýede özbege çyksalar hem bolýar o. Öwez Murat Çaryýew oýnalýar, dopustim şu wagt Pak Pakistanda oýnasalar hem gowy bordy, sebäbi oýnuň serwerlerini PUBG Mobile-iň kartoçkalaryna görä açylýar. Turnir Tsentralny Aziýa bolansoň, daže orslar hem şu taýda kösenip otyr. Daže orslar. Ýöne orslar nämeden kösenýär? Orslar aglaýar, 60 ping bolýar biziňki diýip aglaýar. Hawa. Biziňki 200 oýnap Biz dur. 300 ping, 300 ping men ýatan wagtym ýatanok, turan wagtym turanok diýip aglamaýar. Olar 60 ping boldy diýip Waý aglaýar. waý waý. Soňam daşyn Ronald geldi, bomba-da ýykyldy. Gitdi bir Red bomba. Bull. Podderka geldi. Red Bull ýapyldy. Red Bull top 5. Zona doly açyga çekdi. 27-leriň kontroly. Top 5 3 oçkoda. Top 5 oçko bu. Westron nokta, Star nok berip oýnadylar. Chat bir zadam aýdyp geçeýin, pingiňiz nähili gowy bolsa bolaýsyn. Ýöne sen özüň oýnap bilmeýän bolsaň, hiç hili özüň oýnap bilmeýän bolsaň, ping pingde mesele däl, osnownoý. Pingleri koneşno 20 däl, 60-da dursadan bu oýunçylar slişkom başga rezultat görkezýär ol. Ýöne köp oýunçylar aýtýar-a, meniňki 20, ýöne men oýnap bilemok, zaýadamok. Ýöne şo şo gürrüňem bar. Taktika köp köp rol oýnaýar. Oýun taktikaň, spreýiň, onuň, munuň Bärde diňe pingiň gürrüňi däl-de. Ýalňyş düşünýänler köp-le chatda şu wagt. Oýnuň soňunda bir we bir galdy. Modern Night komandasy nol pointdaky iň soňky ýerdäki komanda bilen birinji ýerdäki komanda faýtda. Oý. Puşer çekdi. Birinji ýerde iň soňky ýerdäki komanda Hawa. faýtda ine ýeri. Hany gördüňiz Sanugyň onda. Sanugyň gözelliklerem şundan ybarat. Iň soňky ýerdäki komanda perewal edip bilýär-de. Şu wagt iň soňky ýerdäki komanda Top 5-e girýär arkaýyn. Dogry. Dogry, dogry, dogry. Puşer Puşer flash çekýär. Gözüni agartjak bolýar. Ýok, puşer alýar muny. Puşer alýar, puşer alýar. Gördüňizmi? Agajyň Winner agadyň ýarysyny winner gördüm. chicken dinner. E, Mad Wolves eýýäm näçe? İkinji 3 winner. 3 oýunda 2 oýun aldy, ha? Eýdir, iki oýun aldy. Iki oýun aldy we düýnki A gruppadaky 3 ýedileriň rezultatyna ýakynlaşdy. Hawa. Häzir görýäs häzir chat. Hemme atlary görýäs häzir. Like, like, like. Serdar dogryňy aýt 5-nji maçdan soň efir ýapandan soň bir gidip bir suw suwjagaş içip nädip ýatyp galanyňam bilýän dälsiň ha. Hawa. Sebäbi efir Oýnandan beter oýnandan beter ýa getirip etdirýär. 4,5 saat bolýar efir. E, oý- arasynda e, namazlaram okap ýetişmeýän, oňa näme diýdim? Allah kabul etsin. Amin. Günämi bagyşlar da Allah Taala. O geçen düýn çykdym, efir ýapdym ha brat. Bu ýerde e, gyjyldyň sesi, kuleriň sesi zat karşı efir ýapdym. Ümsümçilik boldy aýtdy. Kompdan çykdym, gözümiň öňi sap-sary bolup gitdi. Men aýtdym, normal, uky wagtyň gelipdir. Oýun oýnan wagtyň bular ýa har diýen o chat. Oýun oýnan wagtyň azajyk nerwiň oýnaýar, oýnap bildim, oýnap bilmedim diýip, ýöne bärde gören wagtyňda hemme zada bez pauzasyz karoçi kommentirowat edip durmaly. Oýunda bir oturarsyň, bir ony edersiň, muny edersiň. Men çada bir soragym bar. Ýaňy 35 laýkdan näme üçin 28 düşdi? Halamadyňyzmy efirimizi? 35-den ýokarda 39-dy başda başlan wagtynda. Like 28 bolupdyr şu gözüm düşdi welin. 27-ä düşdi hawa. 27-ä düşdi. Like'lary gelip srazy basyp çykýan bolsaňyz bot diýip kabul etmän biler chat. Srazy basyp Ýa ýanyndaky ýanyndakyny aýyrsana düýn efir gyzykly geçdilaý diýip o adam alyp obratno aldymka laýkyny. Ýok. Eziz halanlar Eziz plus diýiň. Ýa Eziz minus diýip ýazyň. Hot dog isleýänler. Krysalap bolýar diýýär. Nemejan, Unicorn krysalap bolýandyr öýtseň krysalatmaýar-da, sen krysalap okuň atýançaň seni görüp uje noklaýarlar. Geldi. Pingiň galkyp. Pusher Gelir 4, tat Leon, Limon 1, 1. Tulika Tulika başda. Tulika oýnuň başynda, Limonam başynda öldü şu ýakyna giren kontestlerinde 27 pluslardan şu taýda boldy. Pusher'yň özi alyp çykypdyr da, brat. Pusher ol ýaşada gördüň ha daşyň aşagyna maşyny goýdy, hatda bir-birini gyrdy, bulam soňky adam öldürdi. Hmm. Zat zato 10 point, 0 point, hem 10 point. Ýatdy, ýatdy boldy. Olam oýnuň bir bölegi. Top bir aldy zato. We bärdäki açkolary 10 aňardan gelse 16. Mad Bulls häzir baý bu 60-a çykdy, 61-e çykdy. 61 pointden barýar birinji. Birinji. Ikinji ýerdäki komanda pointini görseň, ä gülersiň arasynda 40 point bar. Dogry. Ýakyn 35 plus point bar arasynda. I ýene bir gülkünç ýeri, ýaňky 8 kill bilen 14 point çeken komanda iň soňky ýerden ultan dönüp top 8-e girdi. Modernet mi? Hawa. Hili batmy onuň? Hawa 8 kill bardy. Tüweleme, tüweleme. We ikinji ýere Karta öyle şoň ýaly. 6 oçko mu ikinji ýere? Ikinji ýere 6 oçko bu. Placement point plus 8 kill 14 point bilen 0 pointde başlan. Şoň üçin entek unknown squad'yň ediljek zady köpräk. Iň soňky ýerde tut o. Iň soňky ýerde tut. Oňa näme diýdiň? Chat. Men 2 minutdan gelýän Serdar. Yes, yes, bratjan, хорошо. Chat, e, давайте aktiwi götereli. Kimler e, efiri paýlaşmadyk bolsa paýlaşalyň. Güýçlendireli. 280 maksimalная дистанция у, у, без устранения, короче. Un soňky my? Şu wagt данный moment e, iň aşakdakylar ýokary giden bolsa, soňky bolmaly owa. Modernet gara. Bu oýun boýunça alynan açkolar. Häzirki maç boýunça. Mad Bulls Modernet Kazakhstan. Got to go. Got to go, got to go, got to go. Biziň möjekleri görkez biziň möjekleri daway. Mad Bulls oýunçylar näle? Appak we bir sany meleräk. Ýa-da Strelka ýaly-da. Aşakky bilen çep tarapdaky bir adammy ýa ekizmi olar? Şu taýdaky bilen onuň gapdalyndaky. Ekizmi bular chat? Bilýäniňiz barmy? Ýok ýok ýok. Ýok, limon iki ýazyp goýupdyrlar, puşaryň suraty ýok. Ýokardaky duran Filip sagdaky Filip aşakdaky düzetdiler. Eşitdiler seni. Eşitdiler seni. Puşar goýma. Puşar ermeni. Bu puşar hä? Aşakdaky puşar ermeni galan hemmesi ukrainç. Хорошо. Ýokarkam ukrainç hä? Bar. Andrey Tulika şo kapitanlar şo ýokardaky. Öyle mi? Serdar agam maňa kömek edäýdä şun ýaly turnirlere gatnaşmaga diýe. Näme kömek gerek? Hökman elimizden näme gelýän bolsa edeli. Placement point. Tak. Obşi ratingi açdyk. Obşi ratingiň açkolarynam aldyk. Gynansak-da. Edip goýansyň-da öňünde. Düşünmedim. Printerde raspečatka edip goýansyň-da. Hawa, hawa, hawa. Taýyn eýýäm. Saňa görnen ýokdur-da. Aa, iyi. Bäh, Discord seretme. YouTube'da görkezerler häzir. YouTube'da zadержka 15 sekund. 15-den köpräk bu. Like basalyň. Basaly basaly. Şirmehmet agaňyzy diňläň. Birinji ýerde Mad Bulls 61 oçko bilen, ikinji ýerde Strong Team 27 oçko bilen, üçünji ýerde 27 Plus Generation X 26 oçko bilen we 4, 5, 24 oçko bilen, 6, 7, 22 oçko bilen, görýän bolsaňyz hemme zatlary deň. 8, 9, 10. O polny brat 8-den 14-e 13-e çenli arasy ýakyn bularyň. Top 6-a girmek olar ýaly kyn däl chat. Top 6-a girmek olar ýaly kyn däl. No top 6-da duran hemme o komandalaram gaty gowy-da. Aa, sen onu diýýäň, NIX Gaming pes komanda däl 14-däki. Meta Sports pes däl, Fidaini Sports iki sanyk 21-nji ýyldan bäri oýnap gelýän kibersportsmen bar. Göz öňüne getirip. Mhm. Birinji gün Goýarym Düşünmedim Murat. Birinji gün Mad Bulls zadaçany çözüp goýar, ikinji günem kän oýnamazmyka diýen, oňa muňa böküp oturarmyka diýen. Hil çekme oýnar-da. Häzir oba polny maksimal näçe çekilýänini görüp, barybir geçýäs diýip arkaýynlaşar indiki ikinji güne. Miramar şu wagt jas. Miramar şu wagt. Satlyk akkaunt gerek krasavçik tiktokda men bilen özüme liçkama ýazaý. Bir sany akkaunt bar satlyk. 13 ýarym podpisçigi bar. Biziňkileriň nähili şansy bolar? Eziz. Näme etmeli häzir indi? Biziňkiler. Oýnap ýörsüň-dä sen. Miramarda Miramarda rotasiýada kynrak-da bilýäňmi? Ýa bir ýere geçip duranda ýakyn oýnamam gaýda. Ýaňky ýaly iki gezek açykda tutuldylar. Miramarda bökýän pozisiýalaryny üýtgetseler, Power Grid men çynymy aýdaýyn halamaýan spotum. Ýöne oglanlar näçe ýyllar oýnap ýör şoň üçin häzir bärde oýnap görsünler diýýän. A tak Power Grid açykdyr ona. Kibersport meselesinde Power Gridde. Oýnajak bolsaň, türkleň stilinde oýnasaň Power Grid oýnap bolýar, SNG-de oýnap bolmaýar. SNG-de gördüň-ä Power Grid näçe minutda göni doldurdylar. Hawa. Hawa, hawa. We birem her regionyň öz oýnaş stilleri hem bar, dogry aýtdyň brat. Hawa, bular bular polisiýa alyp üstüne gelende garşy garaşyp oturmaýar köpde. Dogry. Dogry, dogry. Soňky iki maç chat, soňky iki maç häzir Miramar we Erangel nähili oýun görkezjekleri hiç hili zady ýok o taýda kar hemme zat pod waprosom. Häzir iň soňky ýerde durup birden sypdyryp dört bäşe geçmegem mümkin. Iki maçy polny topbur alyp ýöne aýdyp geçişi ýaly Eziziň ýaňky aýdyp geçişi ýaly pingde problema bar. Biziňkilerde şans kynrak ping bilen diýýär. Haýp dogry aýtýaň. Ýöne ýok däl, newozmojno däl. Garşyndakylar slişkom güýçli oýunçylar, häzir diňe taktika bilen oýnamaly biziňkiler. Raş, maş däl. Diňe taktika. Planyny gurýalar. Liçka jogap berersiň däl. Hawa, hawa. Jogap berersiň. Pinkden daşynam oglanlaň oglanlar neme etmäýin, ýöne oglanlaň problemaçyklaryny aýdyp beren ýaňky Daýka Aşgabatda pesräk dewaýsda oýnaýar. Montana Balkanabatda ýa Balkanda bir ýere gitdi. Olam nemede Sapby Ninja o wapşe 4 ýüzem ýok diýip eşitdim. Men tejribe oýnap ýör. Sebäbi nide şo her galada bir ýerde oýnaýar. Däli 4 de bir ýerde zordan bir anten tutýar diýip eşitdim oň oýnaýşy, o çagaň oýnaýşy. No все равно şu ýerlere geldiler-de. Tüweleme. No, şu şu wagtky rezultat bir e, edip bilýän indi şu ýere geleniň rezultat edip bilýäniň üçden bir bölegi-de. Şu wagt görkezýän rezultatlaram e, ýüzde bir bölek-de. Ýüzde bir bölek. Sebäbi bärde uje pink ýene galdy. Men özüm oýnap görensoň arkaýyn diýip bilýän. PUBG Mobile iň ýokary näçe MS gördüň sen oýnap otyrkaň? Türkmenistandamy? Wapşe indi daž turtdy pingiň alyp iň ýokary näçe maksimal potolok näçe urup gördü sende? Türkmenistana gidende köp ping problemasy ýaşadym. Biraz 677 de durdy. 677-den ýokary galanyny gördüňmi? Ýok. 968 hem bolýar şu lobbilerde. 967 diýmegem 1 sekundda почти. 1 sekundam neme polny durup galany görkezýär. Indi göz öňüňe getir sen birinji atyp başlaýaň, yzyndaky 1 sekunddan soň atybam ýetişmeýär olar. Urany iýenden soň, urany iýenden soň, urany iýende düşünýär. Uje aslynda nokta ýatyrka urany iýip başlanyny görýär-de momentalny süpürilýär-de. Düşündim. Krasawçik sen maňa bir storymdan bir zatlar ýürek ugrat bir zat ugrat. Şo taýdan bir zatlar gepleşip bolar hökman suratda. Häzir başlar çat 5 minut başlar 5 minut azjyk Eziz bilen goýki deň geldim häzir ikeje minut. Ah çatda Eziz 968 MS gördüm diýýär. Murat MC Mike diýýär. Agam soňa diýer atsaň ýakynrak ataklar edip we diňe bir birini ataka edende supportda adam durmaly. Muratjan oýnap oturan komanda näle aýtsam saňa. Şu komandalaram gördi, şuny ýaly turnirem gördi ýöne pesräk nemede ofitsialny turnir dälde ýapyk turnirler bolýar şony ýaly turnirleri gören komanda aňyrdaky rezultatdan bärdäki deň däl bärde. Ýaňky aýtşym ýaly game anti cheat birinjiden telefonyňy gyzdyrýar, ikinjiden internetiňe-de öldürýär. Biziňem internetimiz tagam bir güýçli internet däl özüňiz bilýäňiz. Men bir zat aýtjak 100 pinge düşen wagty şuny ýaly turnirlerde men uje begenip başlaýan. Begenmek bäri ýanynda dursun paýlap başlaýan göni. Eý brat sen efirde men aýym ýok men e, Serdaryň efirinde e, через Discord diňe sesim efirde boldy. Men Serdaryň hem maňa görkezýän zatlaryny kommentirowat etdim. I siziň hem e, YouTube'da eden kommentariýaňyzy görüp jogap berip öten. TikToka girip bilemok, görüp bilemok şo TikToky. Ultimate-de kime VPN-de 40 20 MS-de oýnaýas burada. Rolex hawa prostoý maçda. Ultimate-de menem ne efirime gel diýip bilýän, efirimiň häzir hype ýazar. TikTokda meň efirime gelip gör, men 50 MS-de oýnaýan Ultimate-i. Ýöne Russiýa serwer düşende. Ýanyma Türkden ýa Türkmenistan VPN-siz adam alamok. Şonda 52-de oýnaýan. Ýöne bärik girýän bolýan bu turnirlerde pingi size skrin edip paýlaşaýmasa oglanlarla. Sebäbi bular zapis hem edilenoklar. Bularyň ekran zapisini priloženiýe alyp otyr. Ol açyk durka sen ne zapis edilýän, diňe skrin edilýän boldy. VPN ulanmak bolýar. No, VPN ulanmasa oýnady salman bilýär bulary. Ekran edip bolýar. Ekran diňe skrin edip bolýar. Ekran diňe skrin edip bolýar sebäbi Game Anti-Cheat programmany zapusk edenden soň ýüzüňi surada alýar start maç diýende. Ýüzüňi surada alýar-da ekran zapisi özi işledýär. Zapis eden oýunçylar, oýunçylar ba zapis alýan oýunçylar dünýäde ýekeje oýunçam ýokdur. Dünýäde ýekeje oýunçy diýmäýin. Dopustim, näle aýtsam saňa, kompýuterine öz zapisini kompýuterden geçirýän bolsa bilemok. Ýok, onam etdirmeýär Game Anti, diňe özi alýar zapisi. Başga hiç bir storonniý priloženiýe etdirenok. Sen ekran zapisiňi ofitsialnyý priloženiýesi bar Game Anti. Şol alýar-da upload edip bulaň serwerine oklaýar. Olar diňe zapis gelende görüp bilýär seň ekranyňy. Sen diňe skrin alyp bilýäň ýa-da handcam düşürip bilýäň. Şu wagt Türkmenler Türkmenistanda oýnaýar. O bir içinde bir çäppi türkde oýnaýar. Ýöne çäpbä-de nadejda edip oturmaň. Olam 200 pinge ýakyn oýnaýanlar. Sebäbi ol türkden gazak, özbek ýa-da şu Pakistan serwerleri zyňýan bolsa, Sentralnyý Aziýa nirä degişli bolsa, şo serwerleri oklap otyr. Tak, bu turnirde ping beýik bolýar, oýnap görmek düşünme, dogry aýdýaň haýp onam. Ýüzüme sosa böküp atýasy. Men TikTokda bir zapisim bardy, PM PMGO-nyň ekwalyny oýnan wagtymyz. Men VPN ýakdym i pingim 100 boldy. Şo wagt öz sesimi zadym goýupdym. 100 pingi gelip. I şol oýnam win alyp görkezdik. 12 13 killi, 14 killi win alyp görkezdik. 14 killam bäşdi mendendi. Efirde oýnadym. Efirde oýnamak bolanok, wapşe iPadam bolanok ýöne o taýda Game and Shit bolmansoň şo taýda 100 pingde oýnap gördüm. Gynansak şu taýda epesi komanda bolansoň geçibilmedik PMGO-da. Ýanwarda oýnapdyk. Şaly lokal başdym brat dişka nazik ol. Türkmenistanda oýnaýan bolsa gaty kyn men şu gün 130-dan ýokary. Hawa, neme Murat, Türkmenistanda gaty kyn. Plusam bu kibersportiwnyý lobby через приложение дополнительный trafik alýar. Tak, polufinal. Dördünji maç. Razlýotka Partonadan Ele Zahara. Görşüňiz ýaly, o Partonadan Ele Zahara bolýar. Mad Bulls birinji maçda La Cabrera bökdi. El Pozo böken komanda bardy, Vendetta El Pozoň aşagyna böküpdi. Monte iki komanda bardy, Modern bilen Meta böküpdi. Indi olaryň plan B-sini görýäs häzir. Heroes birinji oýundan Partona bökdi. 27 plus Çumasera tarap barýar. Fidain Çumasera barýar. Team Kazakhstan Los Leones Meta öz Montenuewasyna gitmek üçin garaž taraba böküp barýar. Mad Bulls Plan B Puerto Paraiso. Garaşylýan ýagdaý. Bors komandada oýnaýan döwri Puerto Paraiso öňki Money Makersiň Old Boy'yň komandasy bolansoň Money Makersiň spoty ýadyňyza düşýän bolsa. Koa Bişki IC Old Boys bolup oýnalmadyk Puerto Parise ökgerdiler i Old Boy Borsa geçip Tulikada Borsda oýnap indi Puerto Parise plan B-leri. Tak na X pika Ana aýdýan podstawam geldi. Zona El Pozo. Zona El Pozo. Red Bulls Red Bulls Minas Generalise ökdi. O Vendetta ýene kontestine başlady. Nervoisden bir kill aldy. Garažda ökdi böküp. Garaždan maşyn çykardylar. Biziňkiler ýalňyşmasam biziňkiler bara Hasyenda tarap uçup barýardylar, ýöne gitjek ýerleri ýa Water ýa Tora giderlermikä? Tora belli däl, Tora gitmekleri mümkin. Ýok, Trakstop tarapda böküpdirler. Trakstopdan uçup ýa Trakstoba bararlar ýa-da Trakstoba barýarlar öýdýän. Başda ýöremeseler boldy hä şu wagt dan moment da zona gaty erbet çekdi. Zona gaty erbet çekdi. Modernet Strongerden bir kill aldy. Modernet Strongerden bir kill aldy. Ne görşüňiz ýaly şu wagt tablitsada 8 bolup dur. Ýa totalda 8-e girip dur iň soňky ýerden. Vendetta kimden aldy? Vendetta da nerwden aldy. Vendetta Nervoýsdan aldy, Nervoýs. Okey. Biziňkiler hem bir hudaý ýoluna bir arada bir görkezip geçseňiz. Tak bular fight'a girme mümkin. Te meta geldi, metan gar ýanyndan geçip barýar 27. Durarmy? Ýok, durjak ýa. Şu wagt bular Ýok, baş, ýa- başyndaky ýaramam zatlaryny ýok. alyp, näme diýe? Başyndaky lootlaryny edip, srazy zona sypdyrjak bolýar, dogrymy? Hawa, bu wagt köpüsinde lootam ýok, daže elinde ýaragam ýok, görýäňmi, bron kask hiç hili utility hiç zat ýok. Bular traktor protasiýa çykyp otyrlar. El Poza tarap barýar bular. El Pozdan başlady ýaňky oýunda. Birinji Miramarda El Pozda oýnansoň, El Poza barýar bular ýene. Ýigrimi ýediler şu maçda şu maçda wina oýnarmyka diýen. Polny ýatar Sebäbi köp adam Hawa, sebäbi Mad Bullsa bul oýunda rotasiýada diňe faýtlap geçer, soňuna çenli zona çenli gelýärkä boş poterýa alarlar, boş almalylar. Indi biziňkiler truck stop aýtşym ýaly bu. Truck stopdan dowam. Şu wagt, şu wagt water treatmentiň üstünden geçmeli şular, edil şu wagt. Wagt ýitirmän hemme kişi rotasiýada gitdi, bular Eline ýaragyny alyp çykdylar. Dogry taýming. Şul oýunda garaşýan. Şul oýunda garaşýan Daýka dogry taýming demeti Daýka bilen Sapby Top 3 Ninja gidip barýar. Top 3 Mad Bulls birinji ýerde 61 oçko bilen, ikinji ýerde Strong Team 27 oçko bilen, üçünji ýerde 20 27 Plus Generation 26 oçko bilen. Onuň aşagyndakylaram 24 oçko bilen 4-5-dir. Biziňkileriň häli şansy bar. Total oçkosy görnenok ýöne şu wagtky duruşlary şu wagtky duruşlary totaldaky duruşlar bilen deň dur şu wagt. Çünki? Hemme komanda totalda näçinji bolup duran bolsa şu wagt şoňa görä durlar. Aha. Sebäbi görýäňmi Moderna bir kill aldy ýaňky maçyň wineri. Birinji ýere geçmedi-de şol bir killi. Sekizde dur. Oýun başlan wagty şo öňküden alýar, eý, glawnydan alýar-a. Glawnydan otyr hawa. Ýigrimi ýedileň üstüne ýigrimi ýediler şu wagt bir birden tutsalar bular может bel aý ýok gidip barýar skiplap otyrlar. Bular ruins taraba geçermikä diýen. Ýa ruins ýa ýokardaky şu çerkew taraba geçerler. Nervoýs komandaň etmeli işi bu diňe holdda durmaly. Bular gyrada holdda durjak bolýar. Zonany berenden soň çykjak bolýarlar. Ruins taraba barýar şu wagt bilemok. Ruinse barýarlar hawa. Biziňkiler Kartaň iň näçinji haýsy gyrasyndaky. biziňkiler 16-njy ýerde Ruinslar. Şans bar häli çakyr. Şans bar. Efiri paýlaşyň, aktiwi götereli. We Şu arada wagt Da-da. Meta Uy! Meta bilen Fidaýyny girdi. Düşürdi maşyndan. Zanuda. Ikisini ýöretdi. Ýok, nämä jogap berdi. Fidaýyn jogap berdi. Montede. Ýok, Fidaýynda 2 nok bar şu wagt. Hawa. Fidaýyn jogap berdi, Nagin noklap jogap demet kill aldy. Fidaýynlar şu wagtam ýapylsa men bir hirek Уже soň biziňkilere neme etjegem däl. Ýa şulaňam şuny ýalak oýun ýöremän duran bolsa. Fidaýyn şu wagt 11-nji ýerde 9 oçko bilen opş şotda. Hawa. Ikisem ýakyndan bular. Oý, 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 oý. Geldi bular. Poddeşka gerek, poddeşka gerek. Bolmady. Bolmady, bolmady, bolmady. Aýakda diňe Ýanki galdy. Ýankiň üstüne oýnasalar ýalňyşarlar bular. Prosta çykyşyny garşylaman. Ýanki elinde DBS bar. Özem ýokary çykyp otyr. Wah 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 görüp ýetişmedi. Samuda minus. Killini çeker. Ýanki ýeke ödi. Ýanki ýeke ödi. Ýanki, Ýanki, Ýanki. Bire bire goýdy. Basdyň jany, basdyň jany. Aýaşka gitdi. Gaty gowy oýun görkeziler. Ýanki özüni tutdurmaz, ýanki özüni tutdurmaz, ýanki özüni tutdurmaz. Ýokary mündümika diýýär. Görýäňmi eden zadyny? Böküp aşak düşdi, ýokary mündümika diýdi. Ýanki. Ýanki bolmady. Maksimalny wyžimать etdi, 3 point alyp bildi. 3 point çekdi. Hawa. Tüweleme malades komandany noldan ugratmady. Şu wagt Nerboz Fideýin Fideýin 3 kill. Bärde näçe? 9 12 oçko bar. Baýbo. Infekt bir nok berdi. 27-ler 27-ler Irakdan daga çykjak bolup ýalňyşypdyrlar bular. 16-da şu wagt. Support etmedi. 16-da 16-da. Artist komandasyny tanap bilemok da men şu wagtlar oýunlara ýörenok. Hiç hili ýörenok oýunlara. Artist komanda oýunçylarly gitdi bular. Ýene bularam Kobra tarapy. O artist komanda bir ýaman neme komandady da. Bir turnirada 60-70 kill alyp beren komanda bular. Janym benim. Gyzym gapyň öňünde aglap otyr geldi. Menden pastda bir şey. Düşünmedim brat. Postoronniy şum eşidilýärmi? Senden pukur pukur diýipmi? Çaý gaýnatylan ýalymy diýen. Çaý gaýnatdym da boşa. Ses aýyrjak bolýan. Tefal. Tefalyň sesi gelip otyr diýen. Aý aýrylarla ýa çaý gaýnatdylar. Birem Türkmenistanda bolsaň. Awa. O Tefalyň görnüşlerini çykan ýok. Proizvodstwodan aýyrdylar o Tefaly. Ýokarda başga komandam ýok. Arkada başga komanda. Biziňki uran ýoty. Matlarem polny daşarda. Biziňkiler zonadan ýenirler. Matlar full daşarda. Port Paraisa противоположный tarapy kartaň. Vay vay. Tüweleme akkauntlar. Men haýran galman hem. Diýip bir iň ortany alsalar, hiç hili haýran galman. Biziňkilermi? Yok, Mad Bulls, Mad Bulls. Hmm. Ýöne bara brat seniň aýdyşyň ýaly bu sentr zada oýnamak üçinem birinjiden-ä pingden daşary ustroýstwo zadyňam normalny bolmaly. Daş töweregiň adamdan dolup duran wagtynda hereketleriň slişkom agyr bolýar dagy. Device-dan çykýan sesler bolýar käwagt. Çykyp galýarmy? Destruction istek alyrdy, boldy, bärde galýar. Ýa daşda komandasy gelip kömek edip Bular näme üçin zonanyň daşynda oýnap otyrlar, şoňa düşünemok. Hemmesi aýlap aýlap zonanyň daşyna çykyp otyrlar. Wah wah. Gör, Vandal, Vandal, Vandal bir jan. Artist iki adam bolup e, Stronger встречать otyrlar. Bombasyny çekdi. Ýöne infosy ýok agaçdan ýaňa çykdy Vandal girdi jaýa boldy. Vandal safe'de. Biziňkiler? Üç adam uranyp oty. Wagtyndan öň ölmeseler bir aýdyp bolar o soňuna bir galsynlar soňundaky oýnundan bir göreli chat. We ikinji zona ýapyldy üçünji zonanam gördüňiz berdi zonany şu wagt danny moment. Zona aşak çekdi özi bir hili metro boýunça da kän daşda däl ýöne El Pozoň aşagyna çekdi. Krater Fields daglaryna çykan şu wagt daş töweregiň hemmesine azar bermegi mümkin. Görşüň ýaly şu wagt Destruction komandada da teleport edýär. Paralelny rotasiýa bolansoň dewaýslar gataýar da bular. Ýöne bärdäki problema sen şu depelege çykan wagtyňda Şeýle gelýär. Teleport edýär görýäňmi? Hawa hawa. Daga çykan wagtyňda minus tarapy her tarapdan görünýäňem-de. Sen her tarapy görüp biljek bolsaňam. Şu kirden işte oýnamaly. Hemmesi el poza urdy şu wagt. Hemmesi. Zonaň gyrasy el pozy hemmesi. Üns berip gör. Baý, baý. Ýene ýaňky situasiýa. Men şu şu gezek Miramarda birinji oýunda San Martin çekende Miramardan gaty gördüm diýende. El pozdan zonany çykarmasa bolmaýar şu wagt. El pozdan ortalanam bolsa dördünji zona, indiki zona hard dörtden soň bäşinji zona geçýär. Hawa. Şu taýda hard shift şu taýdan çykarmasa ýene pahože Miramar görýäs. Biziňkiler sam glan safe mi? Çekip ýaty. Biziňkiler safe, biziňkiler gyrada. Meň pikirim aý safe safe'den. Bular hem giripdir el pozan. Sag çünküne giripdir el pozan. Biziňkiler safe'den diňe bližny fight'da. Indi bärde rotasiýa tutulma ýok zat ýok üstüne oýnasa. Arassa fight birinji gelip arassa fight görýäs. Düşünmedim. Sir strong owa strong. Strong team üçünji ýerde barýardy, ýapyldy. Bir point bilen. Meta 9-njy ýerde 6 point. Meta barypdy, meta gowy çekipdirler. Gulagyňyzy ýarym basgyrdym mikrofon öçürip. Strong komandasy üçünji ýerde. Üçünji ýerde. Ýok, globalda ikinji ýerde polny ýapyldy şu wagt komanda. 14-nji, 15-nji bolup ýöredi. 14-nji ýöredi. Baý, baý. 5 point alyp 2 geçdi. Biziňkileriň ýeri gaty gowy. Şu wagt Daýkan kellesine şu wagt alyp ogşamak gerekde. Häzir hard shiftde el pozdan çykarsa gyrada biz galýas. Üstümize gelen komandalara azar berip bilýäs. Iki kişi zonanyň daşyndakylar kim? Ýok, hemmesi zonanyň içinde, prosta Jan janlar basdy. ýüzde. Hawa. Jan. Хорошо. Montana bilen Dayka, Montana 90, Daykanky 87 85 jany. Bu taýynam özüňiz gördüňiz chat. Dawayte, türkmen baýdaklar ýapyşdyrdyk. Gelem onda Şu top bir. maçda Unknown Squad, şu maçda Unknown Squad eger gowy raskladda internet götlemese, internet päsgel bermese şu maç 10 plus PTS gelmeli. İnşallah. Bulam boş oturmaýyn adamlara zyýan bereýin diýe-de. İnşallah nesip bolsa. Ulan biz video saňlapdy da, video şu da düýne düýne başlanak da. Hmm. Maşyny goýan ýerlerine gara. Tüweleme, tüweleme. Ol narujalar. TikTok, e, YouTube kanala gidip poddeşka edip gaýdyň. Häzir diýişiň ýaly brat, e, ondan geçdi sagat, e, şu wagt uje 11 bolup barýar. Internetleri has gowy bolma. Oý, oý, şikarny zona. Şikarny zona. Berjek zady hard shiftde el pozudan çykaryp sag taraba drogyň düşen tarabyna zona çekýär. On squad üstüne gelen Kazahstan teamyň iki adamyny aýyrsa, Kazahstan team iki adam urupdy şu wagt şu angar boşmy diýip. Olar pažarka girýär. Biziňkiler bilen sosed bolýar. Soň biziňkiler bir-birini görkezmän gapdalyna gelen komandalary alyp bilýärler. Her ne nesip bolsa. Olaň 20 pingini oň beren noklaryny çekip bilýär şu wagt oglanlarymyz. Samyý glawny her ýerden info infolary bar bolsa boldy. Uzakdan gelenleri, geçen gidenleri bir bilmän bir kelle çykaryp ýalňyşlyk bilen ýykylmaklary mümkin da. Diýişi ýaly pinga 150, 200, 150 100 100'e 100'e düşen ýokdur brat he? Ýüze düşse adama 2 kill edýär bular. Mhm. Ondan. Hemme kimiň bir Şu birinden wagtky habary bar. biziň saklaýan pozisiýamyz wysotkalar alypdyrlar, angary boş goýupdyr. Angarda bir adam goýan bolsa şu wagt Kazahstan team gir girmezdiler. Kazahstan team aşagyna angara girdi. Angar diýen požarkada. Vendetta. Vendetta. Vendetta Vendetta 15-nji ýerde komanda oýundan çykdy. 13-nji bolup ýöredi. 13-nji ýere baýrak ýokdur. Uce baýragy chat. Aýdyşym ýaly Kazahstan team goňşymyz boldy. Indi Kazahstan teamiň noklaryny biz alyp durmaly-da. Kazahstan teamiň pozisiýasy gowy däl, ýöne üstüne adam gelse biziňkiler görmeýär-de. Hawa. Biziňkiler polny bu sotkany alyp durlar. Nok bolaýan ýagdaýynda-da üstüne oýnap çekilmez ýaly. Şu wagta nok berip girjek ýagdaýynda-da ýokarda otyr-a biziňkiler. Baryp ýanyna baryp galdyryp jam basyp ýetişýärler. Şu Samy taktikada glawny oýnap otyr. hemme kim otdelno oýnap otyr şu wagt. Ýöne samy glawny her tarapdan odnowremenno nok gelmese boldy biziň komandalara. No. Seniň aýtmagyň barsaňda bulara her tarapam garap dur-a o ýaňy aňyrky tarapdan ana matlardan biri ýykyldy. Çekerlermi? Çekdirmezmi? Matlar sewer sewer tarapdan giripdirler. Olar dani nowydy. Minion nord diýdiler nowyny. Şonuň üçin arkaýyn galdyrýarlar. Oý. Oý. Agam be, nereye gidiyorsun? 20 sekuntdan meň aýdýan zonam gelse şu maçda top 3-e çenli ýaşap bilýär biziňkiler. Hiç kim hiç kim azar bermän ýaşap bilýärler. Meň aýdýan zonam gelse. Beräýer. Sebäbi bular bu sotkada. Komanda Görüp oturan ýerimiz ýüregi arassa bolsa şo zonany berýär. Hudaýjan beräýedir inşallah. Göräý. Şo ýere berdi. Aýdyşyň ýaly berdi brat. Polny zonanyň içinde bular. Sentralny pozisiýa edýän bularyň şol. Hawa, hawa, hawa. Prям Triton ýüregi, maşynda. prям ýüregi biziňkiler. Açmazmy Aýdyşym kartany? ýaly, aýdyşym ýaly bular nok berýär, biziňkiler şony görüp çekmeli-dä. Ine heroisler şo birinji ýitirip, özi ýitirip ýör. Maşyn ýarylýar, açykda galýar. Ýa Aldy nok men boldy. Indi şuny biziňkiler. görmeli. Şuny biziňkiler görmeli ýokardan. Atyp otyr öýdýän ýalňyşmasam. Ýok, ýok. Alýan. Traktoryň yzynda görünip dur, alýan. Çekdim kili. Na X geldi bulaň aşagyna. Kill çekdi o faç Biziňkiler atdy. çykmasyn o ýerinden çykmasyn biziňkiler. Häzir kile gyzygyp ýerleri gaty gowy. Bar obzor her ýere dogry dämi? Obzorlar bar o. Şo flip gaharymy getirip otyr meň. Daway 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 da. Bärde e, Karoçi şu her e, 4 sany tabliçka bar brat. Her komandaň gapdalyndaky. Her oýunça degişli. Şu her tabliçka bir oýunça baglymy ili же prosto awtomatiski görkezýärmi? Şu her oýunçyň öz tabliçkasy bar, ýöne haýsy oýunçylar belli däl. Şo komandaň oýunçysy da bir oýunçysy Şu şuny ýaly dördünji diňe jan basyp ýatdy. Dördünji kimkä şu? Jan basana o prosto jan ýüz bolmasa sary bolup görünýär. Ýo şo diňe şo uran iýip ýatyr şo. Diňe şonuňky sap sary. Aý bu 10 minutdan bäri diňe şonuňky göterilip, polny gök bolan ýok-da. Bu ýaşuly indi näme üçin bu duran maşyny görkezip otyr? Operator hardymy diýen ejiň kelläni urdymy diýen. Ha? Sraz iki adam, üç adam polny. Biziňkiler atyp ýatyr da. Ýawa. Aýtýan zadyň gelýär brat. Oý, oý. Durup durup ýykylýar bularda. O taýynam özüňiz gördüňiz chat. Hey, sen orun diýip geretýändir de. Ýok, urup bolýar. Hakykatda. Skarella düşürermi KVC? Ýatdy gowy. Ölüşsin goýuň biziňkiler safe'de oturyň. Eýlekiler ölüşsin. Zona berdi brat 15 sekund. Urýan bar. Ýa bu zona biziňkiler. Biziňkiler polny biziňkiler zona. Ýok häzir hiç zat etmeli brat. Polny sypdyrmasyn ine zonadan daşary çykyp. Nerfler ýörede. Ýok. Ben bu wagt diňe neme aýdyşym ýalakda. Aýdyşym ýalakda. Indi ýigitler, unslar, hemme türkmen milleti siziň arkaňyzda şu wagt. Diňe öz üstüňize düşeni bratlar edip almaly. Kazahstan team Mad Bulls Unsquad iň gowy pozisiýa aýdyşym ýaly bolýar. Madlara seret 4 bir bir split 4 bolup ullakan territoriýany görüp otyr. Biziňkiler orram ortasynda garşydaşlaryň pikirlerini töklemeli. Kazahstan team bilen sosed bolýas diýdimi? Şo sosed pingi bilen nok görme, biziňkiler şu noklary çekmeli. Maksimal iki adamymyz ýokarda däl, iki adamymyz ýokarda. Iki adam bolar hemmede maksimum çäppiň görýän ýeri ikinji etar. Şu wagt şulam bir dördünji etar. Hemmesi bir jaýda bolanda da gowy düşülen şu wagt. Daýko. Köpräk jany az bolan. Ve ustroýstwosy pes bolan diýdiň Myrat? O daýkan emes pesräk. Oy! Garşylyklaýyn podarka. Destruction. Destruction komandasy näçinji ýerdeti? Bäşinji ýerdeti 24 oçko bilen. Oçkosyz ýöräp gitdi komanda şu wagt. Destructionda kilem ýok. Bir kili bar. Gaty gowy çekip otyrlar. Arktis. Arktis mi? Bomba. Kime garşy oýnatyr abi? Mikrofon öçek. Ýanynda natlar bar. Ben info adam ýok bunun. Oh, wow, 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 wow. Ve bundan başa indi açkolar başlaýandyr. Her ne biziňkilere polny iň gowy açkolar berilip başlasyn. Nice. Bularam 14-nji ýerdäki komanda. 4 açkosy bar eýýäm. Nikes'den bir adam galdy. Sen, sen ýörän wagtyňda eýýäm polny bir açkodan başlaýar. Placement pointlar açylyp başlaýar. Unslar polny full squad göz degmesin. Diňe öňe, diňe öňe, diňe öňe. E, galan komandalar 9 komanda bar. 28 adam. Soňky 15 sekunt zonamyz çekýär we 7-nji zonanam özüňiz görýändirsiňizler. Biziňkä berde gaty gowy bolýar. Prem biziňkä berýär brat. Heroes aşaga çekäýmese şo. Kasaklar biziňkiler Heroes tarapa. Ýok. Prema sentra berdi. Çatym çatym. Hany onda çagyryň hemme türkmenleri görsünler. Hemme türkmenleri çagyryň görsünler we şu wagt danny moment PlaySafe YouTube kanalynda e, poddeşkaňyz gerek aktiw şo taýdan osnovnoý görülýändir. Ýetgililer zatlar gelen wagty şo e, wideonyň şo streamiň nähili görülendigini şo taýdan garýandirler TikTokda däldir. TikTokda prosta meniň öz podpisçiklerime poddeşka bolsun şolar görüp bilsinler diýip TikTokda açylandyr. PlaySafe YouTube kanaly ýokarda ýazyp durandyr. Şo taýa geçip bir laýklar zatlary basyşdyryp bir aktiwny göterik gaýdyň çat. Zona bizde. Diňe indi bärde zona tarapdan problema ýok. Ping tarapdan problema bar. Oýun tarapdan hem problema ýok. Şonuň üçin Allajan nesip etdirdiginden hemme zady göwünlerine göre bolsun. Ýörede. Ýörede, ýörede, ýörede. Oy! Her kim kill çekmän oýnaýar häzir. 6x-i çekmän atýandyr gören bolsaňyzlar. Not team, not team. Bu komandadan 12-nji ýerde durandyr. Not team Red Bull fight-a girdiler. Da? Uns Chappy, aldyňmy killiňi? Ýok, birini noklady. Türkmen baýdaklar çata, Türkmen baýdaklar çata. Bas, bas, bas. Duhowny podderşka bereli. Moral, moral tarapyndan. Daway, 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 daway. We şu wideolary, şu goldawlaryňyzyň hemmesini e, Red Bull komandasy ýöredi. Waý, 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 waý. 9-njy bolup we mundan soňky ýörän komandalara her haýsy placement point berilýändir. We şu görkezen poddeşkalaryňyzyň hemmesini şu unslaryň özleri gelip bilimden arkaýyn görüp bilendirler. 7-nji ýer. Ýöredi bir komanda soňky 15 sekund. Hero olam ýöredi. Biziňkiler diňe bir e, açko alyp bilipdirler. Biziňkiler aldymy? Kill point 1 1 Bir, bir point bir point var. Minimum 2 kill point ama 2 placement point ama ýazylyş şu. Natlar näme dälimi olar o? Berdi zonany 8-nji zona 45 sekunddan hem gaýt ýendir zonamyz. Türkmen milletime hemmesine udaçi çatym. Dawayte. Poddeşkalaryňyzy görkezin. Daway daway daway. Matlar ýöremeli biziň üçin e, matlaryň utmasy gaty oňat bir zat däl. Proje ettim ettim. Bu iller point alyp gatnaşlaşmasyn. Все равно, все равно taktično oynatıyor brat. Все равно. Owa eee point rekord goýjak bolýar bular. Красавчик, красавчик Чапи. Kazak aldı aldı. Davay davay davay. Obnovleniýede aýnan ýanyna gelsen atyp bolanok. Aha, öňküsi ýaly däl. Biziňkiler oynadylar. Biziňkiler oynadylar. Biziňkiler polny. Polny girdiler biziňkiler diňe ýokarda otursa boldy häzir. Ýokarda otursa boldy. Hemmesi biziňkiler oynady. Aşakda kazaklar bilen naklar çek. Çek kili. Çek kili, çek kili. Başkasına vermesin, başkasına vermesin. Ýaňky men aýdanym bize garşy işläp durdy. Illere nok gör bizi çekilsin biz nok gör olar çekip Aşağımızdaki komanda haýsy? Nar komanda mı? Yok Kazakistan team. Nadam bar. Nadam Ha, wow, wow. Nadam yerli. Nad bizden habar yoktur. Oynadım, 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 oynadım. Bizimkiler almaz mı? Kill çekmez mi bizimkiler? Yo, bu alcıra atıyor abi lo. Attın, attın, attın. Can başa golü. Nike yörede. Got to go, got to go, got to go. 27 olamıyor dedi. Indi hazır samı glavny bizimkiler kaldı. Chat. Türkmen baýdaklar sırazy öňe, sırazy öňe bas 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 bas. İkinci günün dördüncü oyunu. Iň olmana top 4-te geçip berler. Iň olmana top 4 şu wagt. Top 4'ün e, bahası da 4 Dört. açıkoda. 4 açıko. Awa top Üçe 3 top geçti, 3 top üçe 3 olma top geçti. 3. 5 bal geldi avtomatički. Killer ýagdaý. 4 top 1 galan ikinji komanda. 4 top 1 galan ikinji komanda. Davay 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 davay. Efiri paylaştınız. 4 2 3 şu wagt. Ki neme no galdyrsa. Ýöne 9 stadiýa zvezdochka ortalanýar we orta yapılýar. Iň gol pozisiýa Mad Bulls var şu wagt. Iň gol pozisiýa Mad Bulls'ta. Vah. Vah vah vah. vah. Yanlıştı. Peşinden no yanlıştı. Filip'im Kaldırıyor mu? kaldırmana mümkünçilik kalan zona. Yok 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 kaldırmıyor. Kaldırmıyor kaldırmıyor. Tiz oynaman, tiz oynaman. O vapşi başka yerde eken ha. Aşak düşüptür. Красавчик Çapi, красавчик Çapi. Oynadın Çapi. Bizim killimiz başka bir aldı. Vah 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 zona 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 zona. Ay, der. Montana 2 kill aldılar Matlerden. No, knock Ya, aldılar. Knock aldılar. Ya, Tipi yapılsa kill de. Aşağıda da bizlerin notlar var. İçeride çektiler. İkincisini hem çekti. Unslar 1, notlar 2 ve Matler kaldıran yok komandanı. Bomba geldi, bomba geldi. Şu her fight'ta ka 4 sım giren bolanda şu taýda hem kill point hem win hem alyp biljek ekenler. Ýeke özi galdy Montana bu wagt. Balar. 1 2 Oynadı, 1. oynadı. Vah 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 Olmadı. vah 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 vah. Top 2, top 2 bolýar, top 2. Gatı 4 gowy. kill hem 10 10 point. Gowy. Top 2 10 altı point gowy. açmadan. Aýdylan. Awa. 6 placement kill 10 point aldylar benkiler. Berekella. 10 bilen şu wagtdan Mehmet eger hiç hili gymyldamyş bolmasa 10-njy ýere geçip bilýärler-de. 11-nji ýere, 10 däl. No hemme kim öňe geçdi häli göreli kimleriň açkosy nähili bolýar. 6 kill diýer brat. 4 däl de 6 kill. Soňky maçda win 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 win. Erangel häzir patsanlara zat geldi. Türkmenlere güýç geldi. Polny siziň beren energiýalaryňyz bardy. Soňky maç chat. Soňky maç. Daway aktiwi ýaraly. Çagyryň hemme türkmenleri. Hemme zady siz özüňiz goldamalydyrsyňyzlar. Oý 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 oý. Boli meni bolup biläýjek situasiýalardan biri boldy we bizleriň türkmenlerem öz elinden geleniň iň soňuna çenli moşny rezultatlaryny görkezdi çatym çatym. Çalaja bolsa rahatlyk-da şu wagt meň aýdan 80-75 point granitsamdan indi galan maçlaram şeýdip bir 10 point 10 pointden ýasap bilseler şu wagt 12 point boldy-da. Ýene 10 point galsa 20 aňyrda 72 ýa-da topar däle baryp bilýärler. Maç başy 10 point gerek ýöne win gelse has gowy. Şu wagt 6 kill bar, ikinji bolup öldüler 6 6 12 12 açkosy barda dogry dämi? Men 4 kill diýip bilýän 4. 6 Ýan göreli 10 açkosy eýýäm bar. Galdy 65 açko paçti. We soňky 6 karta. 15 açko alaýlar. Maç baş 10 minut tutmaly. Ýa bir win alyp dem etmeli, ödemeli. Polny däller etmeli da. Polny däller etmeli. TikTok, spasiba. Donatlaryň üçin köp köp sag boluň. Çatlary köp okap ýetişem ýok. Gaty görmäň, gynanmaň. Häzir danny moment polny oýunlar gidip dur we bärdäki oýunlaryň aktiwini nirde görüp bilýändirsiňizler? Play it safe YouTube kanalynda görüp bilirsiňiz. Mana biziň zadymyz çykdy. Görkezeýin. Hop. Streaming açdyk. Bärdäki ýaşulular kim? Nat. Natlar. Bezna, karoçe meň depämdäki duran Beznada 5 kill bar, gapdaldaky Weluda 5 kill bar, aňardakylaram özüňiz görýändirsiňizler. Polny do konca Welu ýaşapdyr we Werfin ýaşapdyr. Bu gapdal ondan aňarky tarap. Nat komandasy Nat komandasy 12-nji ýerde durdy çat. Mundan öňki oýun Nat komandasy 12-nji ýerde durdy. Häzir görýäňiz näçinji ýere geçýärler. Bir top birin edip biläýjek oýnuny görýäňiz. Ýedä ýerde minimum. Mok alta girenler mümkin. Ýöne haça ýok, Kazahstan team gowy çekdi. Şo men diýen birinji etažynda iki komanda faýtlaşyp durka dört bolup hersi bir tarapdan giren bolsa şo killerem alan bolsalar winam biziňkidi gde-to 10 kilem bolardy gde-to 20-25 PTS arasynda çekip bilerdiler-de. Şu natlar kazaklar giren wagty natlar geldi dogry dälmi? Hawa yzyndan bir nok berdik bulan kazaklar çekdi. Wah iki kişi aşak düşen bolsa dam aljakdylar o. 3 kişi aşak düşüp otursa kişem perebeşke edip giren bolsa hersi ýokardan iki adam gyradan iki adam çykan bolsa iki komandany ýap bilerdiler. Dogry. Girmän ýöne bomba çekselerem gyradakylar aýndan bomba salyp duranam bolsa rezultat bolardy. Maksimalnyý distansiýa ubiystw brat näçe gördüň şu turnirlerde? Turnirlerde 399 gördüm. O da globallarda. 417 gördüm. Düýn 398 oldy da şu. 417 ol maşyn ýarlyk berendirler. Maskot 6 12 14 point. Gowy, gowy, gowy. 14 point bilen gymyldaman bolsalar hiç kim 8-nji ýere geçjek eken biziňkiler. Ay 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 hany görelene çatym çatym 23 açko bilen bularam 7-8'e geçip. Bir maçymyz geldi, iki maçam bir minimum şu şu rezultaty gaýtaramaly da haçap 12 Mana ikinji ýerde de unslar görýändirsiňizler. Şu wagt paýlaşyň efirleri. Gelsin hemme türkmenleriň hemmesiniň poddeşkasy gerek şu wagt. Iň soňky maç, ikinji günüň iň soňky maçy. Eziziň kommentatorstwosyny haladyňyzmy chat? Halanlar plus goýuň. Sesini halanlar 2 sany plus goýuň. Özüni görmek isleýänler 3 sany plus goýuň, 4 sany plus goýana nomerini berýän. Bire 5 sany goýda Yusuf diýe. Bula niýeti bozukdy Emrah. Mana Aýtjak bolýardym, 5 5 goýsaňyz maňa işi ýoklamaly diýip. Hop. Unknown squad soňky ýerden sypdyrandyr. Krasavçiki, молодцы, krasavçiki. Indi chat muňa garaň. Birinji ýerde Mad Bulls du 61 oçko, mundan öňki oçkosy 45-di. Paçti hiç zat almadyk ýaly 15 oçko aldy. Köp arasy uzak däl. Bir oýunda alyp bolaýjak. 70 70 aldy, 70 boldy. Şu wagt 70 mi? 70 hawa, ekranda 70 bolup dur. Ikinji ýer 27-ler 36. Indi gördüm. Natlar win alyp, win alyp ýaňky iň soňky öň ýandaky oýna gitdi. 14-den çökdüler. Natlar näçedeti? 12-deti. Natlar 12-deti, 3-nji ýere ge Waý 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 gördüňizmi näçe rol oýnaýar, näçe rol oýnaýar. Kazahstan tim 2 maç, paçti 2 maç boş geçdi diýen ýaly, 2 maçda-da 4-e galdylar. Da, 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 da. Destruction birinji maçyň rezultaty, ikinji maçyň rezultaty bilen 2 maç boş geçip gaýtdylar ýede. Tak, häzir men öz biziňkileri görjek welin. Biziňkiler 11-nji ýerde 14 oçko bilen. Meta bilen bir oçkoda otyrys ekeni. Garaz aýtjak bolýan zadym chat. E, aýtjak bolýan zadym ikinji ýer we näçinji ýere çenli? Altynjy ýere çenli o. Siliş 10 oçko tapawut bar. Ikinji ýerden altynjy ýere çenli. Görkezerler häzir bizleriň zalatoýlaram. Bärde gowy oýnadylar, gaty gowy oýnadylar. Mümkin zatlary. Unknown Squad häzir nähili bir şans bar ýene bir şular ýaly bir oýun görkezip bir ýokarrak çykaýsalar top alta girýärler o. Bir win bilen üçe geçip bilýärler-de, bir win bilen wapşe ikä geçip bilýärler. Häzir 27-ler ýapylsa, natlar ýapylsa, bir win bilen başty ýa üçe geçip bilýärler-de toçno. Dogry. Dogry, dogry, dogry. Miramar 2 eýläk edäýdi. Niýe edýän eýläk? Bu eýläk bu tarapa edýän. Miramar 2 kartada neme çekdi, lokasiýalary çekdi El Pozo bilen San Martin jaýyň köp ýerini çeken üçin soňunda adam köp galdy. Biraz nagruzka düşdi oglanlar şoň üçin oýnap bilen däldi. Eger-de şu wagt bir soňuna adam azrak giren bolsa, zonada açygrak kempler bolan bolsa, может biziňkileriň üstüne oýnap gelýärkä maşyndan düşürip alyp bilerdiler. Ýanki eden zatlary. Ýanki prosto iň gowy moment görkezdi şu gün. Az galdy, gaty az galdy, gaty gowy bolýar. Biz почти her kartada, birinji kartada Pusher'ın 1 ve 3'ünü gördük. Ikinji Miramar'da Stronger'ın eden zatlaryny gördük. Üçünji Sanuk'ta Pusher'ın ýeke özi galyp winini gördük. Stronger'ın üstüne 3 adam oýnan wagty support bilen 3 adam aýyryşyny gördük. Highlight görüp otyrys. Bunda Yanking 1 ve 3'ünü gördük. Indi 5-nji kartada Montana 1 ve 4'ünü görmegini isleýäris. Montana. Nesip bolsa. Nesip bolsa bratjan. Edil şu faýt edip durka düşäýmeli-le biziňkilerle. Aňyrky kişi gelip bularam düşende mümkinçilik ýokdur-da. Bular gowrak görünýär-de görýäňmi? Sag kontrol edip durka şu taýdan iýdi-de. Flip çalaja kelle çykdy gün ýogatda iki head bilen. Gaýtalap gaýtalap görkezýär ýaňky. Häzir eýýäm oýnuň başlamaly wagty geldi. Dördünji oýnuň baş, e, bäşinji oýnuň Eran soňky kartanyň başlamaly wagty geldi. Oýunçylar sargyndyr. Taýyn däldir girmäne. Biraz dynç alýandyrlar. 15 minutdan zadержka bar eken. Pink çagaşam ýöne çalaja goýberen bolmaly. Rezultat geldi eýýäm. Pink çala goýberende rezultat top 2 oglanlar. 6 kill bilen rezultat top 2. Iň soňky maçda Pink ýene bir açyk goýberse inşallah. Inşallah. Top 1 diý, top 1 diý. Aýt, aýt. Inşallah towjak iýmeli bular. Ujuna towuk bar ujuna. Montana kim diýe? Brat. Montana Serim. Montana Serim bu ýana bot dik girdi ýaň biri. Hawa. Da, tolgundyryjy ýagdaýlar. Oglanlar pink bar gaty görmäň. Oglanlar pink bar gaty görmäň diýip ýazyp gitdi ýaň nemede sanokda. Geldi, geldi meniň lübimçigim. Et ýetişmedim-ä Queen. Haýda öňünden. Garaň chat, men size bir zat görkezeýin-de. Iki tarapadan görkezeýin. Meselem, şu kameramda, şu kameram, zatda, açkide şu taýda kamerasy bardyr, görýäňizmi? Zapis edip bolýar şunda. Polny näme sizi polny görşüm ýalam zapis edip dur. Näme görkezeýinmi sizlere? Gara. Taýa Type C girýändir. Görkezeýinmi? Ýöne ony ujyly lobbilerde hökman suratda görkezerin. Häzir hiç hili reklama etmek bolmaýar diýdiler. Indi ýadyma düşdi. Häzir reklama edip geçsem maňa minus bolýar. Şonuň üçin reklama etmäýin. Ujyly lobbilerde hökman suratda görkezerin. Ejeň tehnologiýa ösen zadyna garaň o birek. Kiçijik deşik. Reklama etmeýän ýerde reklama edeliň. Royal Pass, bonus pass. Bonus passlar oýna gel. Bonus passlar oýna geldi. Täze lotka, täze skinler açyp, ulanyp lezzetini alyň, hezzetini görüň diýýär. Şu reklama üçin PUBG Mobile hiç wagt saňa wygovor bermeýär. Görşüňiz ýaly reklamadan başlady. Queen ýene ugradypsyň-a. Ýene görmedim-ä Queen. Bahana edip ugratdyryp otyr diýme ýene. Queen waleýkim salam salamyňa waleýkim salam görüp otyryn okap otyryn youtube çady. Aleýkim selam aleýkim selam hoş geldiňiz sapalar getirdiňiz. Bol gülesim gelip otyr. Spasiba, spasiba, ýürek saňa. Chat, aktiwi galdyryň. Aktiwi galdyryň, YouTube'da 100 laýka baranda Queen-iň nomerini berjek. 28 laýk da şu wagt. Bas. Kardyrýa brat, eýýäm 4 sagat bolup barýar-ow. Hana bardym onda diýe. Bizleriň krasawçiklerem geldi. Soňky efiriň 45 minudy chat. Soňky 45 minudy ýarym sagat häzir oýnuň özi bolýandyr. We başyndan soňuna çenli bäş-on minut plýus-minus eden wagtyňyzda şu efir ýapylýandyr. Şonuň üçin bar goldawyňyzy, bar aktiwiňizi hökmany suratda PlaySafe YouTube kanalynda görkezmäni ýatdan çykarmaň. TikTok öz-özüni aýlap alyp çykyp otyr. YouTube-a geçeli, YouTube-a, YouTube-a. Aktiwi galdyraly, aktiwi galdyraly. Bar eýlekilerde, po-moýem, kazak ili kyrgyz, toçny kyrgyz po-moýem da, bir streamer bar, ofitsialnyý streamerlerden biri. 70 müň podpisçigi bar, şonda 300 adam stabilny oturýar. Biziňkide göz öňüňize getiriň, 7000 adam bar, ýedi ýarym müň adam bar we 30 adam stabilny otyr. Sotnoşeniýe bolý men dogry normalno. No şo 30 adamy üstünedem çykaryp bolýada. Aleýkim selam. Aleýkim selam. Awa kyrgyz, kyrgyzdyr. Özbege meňzeýär. Men ony özbek diýip pikir etdim başda, soň ýok özbek däl kyrgyz diýdiler maňa. Ofitsialnyý roster we mana soňky oýnumyz Erangel chat. Soňky oýnumyz Erangel. Kyrgyz kyrgyz da da da. Ýo men ýalňyş pikir etdim diýip aýtdym da. Eee da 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 da. Ertirem hökman suratda poddeşkaňyza garaşýan chat. Hökmany suratda poddeşkaňyza garaşýan ertirem. Ertir komanda gruppa A-nyň uje top altysy bellenmeli. Gruppa A-nyň. Soň ondan soňky gün gruppa B. 21 birindedem polny polny final gutarýar. 23 24-ünde finalymyz başlaýandyr. Allajan şu wagt ak ýürekli Serdar guluňy eşit we unslaryňam şu finala gazansyn gazanmasyn wažny zat däl däl. Hökman suratda gazansynlar ýöne finaly görsünler. Şo ýere baran wagtym komantirowat etmäge baran wagtymda dwaýnoý traýnoý bir fristaýl, keýp. Keýp edip aýdyp bileýin-dä, mana meniň komandam, mana meniň milletimiň komandasy. Finala çykmaň ýene bir plusy bar. Finala çykmaň ýene bir çykmaň ýene bir plusy bar diýen. Olam pul baýraklary. Sen iň soňky bolsaňam 200 dollar pul baýragyny alyp gaýdyp bilýäň. Da. Da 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 da. Ee, iň soňky ýere 200-di da. Iň soňky 12, 13, 14, 13, 14, 15, 16 öýdýän. Iň soňky 4 komanda 200 dollar. 13, toçny görüp. 14, 15, 16 soňky 4 komanda 200 dollar. 11, 12 400 dollar. 9, 10 800 dollar. Allajan görkezmezmikä biziňkilere bir dowolny bolup gaýdar 1200 dollar. Top 4 1400, top 3 2000. Top 2 3000, top 1 6000 dollar pul baýragy bar. Ýöne top 4 komanda PUBG Mobile Super Liga Pola gatnaşýar. Polanda, Polanda näme bolýar? Wesna, wesna näme osень bolýar, osень. Güýz. PUBG Mobile Super Liga güýz sezonynda alynýar. Chat. Top 1 bolmasyna gerek ýok. Top 4-e girsedem Super Liga girip bilýärler o. Top 4. Wah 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 eý şu wagt kak budda özümiň komandam ýaly kak budda özüm oýnap tolgunyp özüm giren ýaly boldum. Herne girerler herne. Top üçe girsinler diýler. Inşallah inşallah şonuň üçin chat. Meniňki onuňky däl o zat däl bu zat däl siz mugt podderşka edip bileňiz hökmany suratda öz aktiwiňizi görkeziň eýleki efirlerede gidiň eýleki strimerleriň kasterleriň efirlerine gidiň we Uns diýip ýazyň dany türkmen baýdagyny goýuň paýlaň hemme ýerde. Iň azyndan top bire girip bilmesel eý top üçe top dörde girip bilmeselerem şu unslaryň atlary her strimeriň her kasteriň agzynda galsyn. Düşündiňizmi öre böre giden wagtynda gidip spam etmäň spam etseňiz koneşno ban ýersiňizler. Unknown squad diýmek. Bu gezek bir sany türkmen komanda bu şu taýlara gelip bildi. Indiki gezek iki-üç sany gelsin. Ondan soňky gezek şu iki-üç sanysy top bire geçsin we başlady Erangelimiz. Paýlaň efiri paýlaň. Dawayte. Dawayte dawayte dawayte. Bratjan men geldim häzir Eziz. Ýekeje mün. Paradon Multa Powerden West Coast taraba uçýar. West Coast Primorskiň ýokarsy. Hemme komandalar üçin gowy samolýot, hemme komandalar üçin gowy. Birinji samolýotdan bökýän komanda-da Unknown Squad. A gospitale gitjek eken, gospitale. No West Coast-yň ýokarsy gospital uçup barýan eken. Unknown Squad bökdi. Stronger, Noworepna, Unknown Squad Multa Power. Team Kazakhstan Multa. Farm we portuň üstünde Heroes. Shelter taraba Nervois bolýar, Nervois. Metada Ýasny taraba bolýar. Garaždan maşyn aljak bolýarlar. Tak, Mad Bulls Rajok. Mad Bulls öýüne barýar, öýüne. Fidaýn paçinka ýokdy. Meta Ruins töweregi ýokýa. Naýkslar Gatka töwerekde samolýotdan bökdi. Ýöne nirä giderkä Jorji Pule tarap barýar öýden. O Jorji Pule barýarlar. Vendetta. Vendetta West Coast-a gitdi ýaňy. Ýene ştak gidýärler. Zona Sosnowka. Zona geldi. Stronger Esports Team Kazahstan sag köprüni, Nowa köprüsini ýapýar indi. Ýöne bolýar-da. Meta garaždan maşyn çekýär, Ýasna barýar. O ýalňyşdym Ýasna diýen. Meta garaž haýsy garažda? Ha, Meta Miller nemede? Jorjyň garažynda. Çykan ýerinde-de Spotty bar. Spotty muny sypdyrýar, görme. Spotty sypdyrdy. First Blood gelmedi. A, Vendetta 3 bolup başlapdyr. Ýok. Nädip Vendetta 3 diýýär 64 adamda? Flip. Tulika, Tulika disconnect. Tulika disconnect. Düşünmedim. Kill kim aldy? Kill hiç kim. Tulika disconnect diýip görkezip dur. Öldüm diýip görkezip dur. No, Tulika öldi diýip görkezýär. Ýene Vendetta 3 bolup başlapdyr diýip görkezýär. Näme bolduka? Ne barýarka düşünersiň, ýöne näme üçin Tulikany kim öldürdika? Tulikany öldüremez kill berdi. Team Kazahstan oh. Team Kazahstan Team Kazahstan Strongeriň öňüne barýar. Stronger gördüler, yza çekildiler. Strongeriň SOP-sini gördüler. Stronger 20 ron berdi. Moxie. Maniken. Moxie Maniken köprüniň bärsini ýapar. Team Kazahstan köprüniň aňyr tarabyny ýapsa-da, gowja point çekmegi mümkin. Men YouTube'da çada atmak ýatdan çykyp duralymda, jogap beren çadada. Şu wagt oýunçylar Türkmenistandan ýatyr. Her kim öz ýerinden ýatyr. Nurjan Nowany utlap ber. Nurjan Vandal Nowada köprini Maniken bilen Moksi ýapyp otyr. Köprüniň aňyr ujunda Team Kazahstan bardy. Team Kazahstan port tarap ýöredimka, port tarap ýörese taýda Heroes bardy. Men şol ýekeje düşünmeýän zadym Vendetta squad, Vendetta komandasy 3 bolup başlady, 63 adam diýip görkezýär. Ýaňy kill feedde Tuliko özüni ýakdy diýip görkezdi. Daýko. Fighta girdiler. Daýko noklandy. Kowmaly, kowmaly, üçin kowmaly. Ýok, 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 ýok. Hoş. Ay ikin üç nok. Üç nok. Artiste tutuldular. Montana'da Montana ýeke özi galyp oýnajak bolýar. Çäpini galdyrjak bolýarmyka näme düşünmedim. Montana multi power'a geçip barýar. Öz üstüne oýnadyp ýaňky diýenim et Montanany diýem. 1 we 4 et görkez. Daýkada bir kill bar. On berdi. Nok görünmedi. Çäpbi nokta. Çäpbini galdyrtmadylar. Statistikada ýalňyşlyk bar diýýär. Ýalňyşlyk bar, o statistikada bug bar. TM 60 adam. 3 adam bizden öldi. Soňky maçda başymda gelen zatlar. Soňky maçda. Zonam Sosnowka berende. Gaplanda artist komanda gelende birje kill çekip bildiler olanlar galanlary gaçdy. Kowlamaly ellerde. Kowlap şu taýda eden ýamançylyklary. Geçen maçyň beren uwernisine bu maçy aşypka bolup geldi-de. Maçda win garaşdyk oglanlardan iräkden çykyp Sosnowkany geçirdiler soň Montanany kowlap çykdylar ony. Montana Kazahstanyň eline geldi. Top 16. Top 16. Birinji ýapylan komanda Unknown Squad boldy. Bir killer bar. MK49-da Siz komandany tutýarlar. Artistler olar, artistler ýalňyşdym men. Artistler multipower'dady. Ýazlar. Suwda 3 ýa 4 oýunçy bar şu wagt. 27 pluslara-da Ha, Vendetta, Vendetta. Bagtlan bolanda meň ekranymda şu wagt e, dogry görünenok. Kaçda pes görünüp dur. Ýa düzeler internetinden barar. Bir nok berdi Star. Star bir nok berdi. Ikinji nok. Vitius'un ikinji nok. Vendetta Squad polny ýapylýar. SCP bilen üstüne oýnap, ýapylmaka gaçjak bolýar. İyi oýunçyny alyp ýene. Vendetta Squad ýapylmaga ýakyn. Vendetta Squad toplanmak ýapylýar. Şeýlelikde. 27 plus Generation X 40 point boldy jemi. Jem 40 point boldular. Mad Bulls bularam 3 bolup dowam edýärler. 3 bolup Meta bilen Meta Nagi üstüne oýnadylar. Nätdi brat? Meta Nagi priýomda. Ýapyrlar bizimkiler. Bir kill ýapyrlar. Bizimkiler ýöredimi? Ýok, bar. Uly gapdalyndan komanda geçdi kowalap, kowalap ýalňyşdylar da. Soňky montada gidip barýarka Team Kazakhstan öňe geldi. Ta tablisada bak var oýunda şu wagt. Düzenoklar PUBG Mobile'da bak gidip dur. Tehniki zatlar bolýar. Nessus oýnady. Eleven. Oho, Red Bulls ýapyldy. Birinji kartaň gowy oýnan komandasy Fidaýyndan ýapyldy. Fidaýyn 4 point, 1 poterýa. Kipa Boss bilen Ýankin galdyrýar. Esasy iki oýunçysy. Eleven soňky momentde gowy oýnady. Ýöredi garaz biziňkiler-de. Hawa, bir kilden ýörediler, artistler tutuldylar. Wah, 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 wah. Artistler şol Nowa geçen komanda şolar tutdy. Iň soňky oýunçy mana Team Kazahstanyň onda multa bardy. Zona wapşe neme, Heroeslar geçipdir KT aşakdan aşaky porta gelip otyr. Mhm. Ertir. No, ertir diýenim 2 günden soň chat. Munuň dowamam bar häli. Nesip bolsa. Dogrymy brat? O ertir A gruppaň ikinji ikinji güni. Biriniň B gruppaň ikinji güni. Brat Şans etdiler. ba. Hökmany suratda biziňkiler ederler. Goldawy ýatdan çykarmaly däl, boldy başga zat. Şu wagt häzir hemme komanda, hemme komanda aşak geçmek üçin nemede otyr. Eee Dördünji zonada ortalap, beşinji zona hard shift edip farma çekse iň gyzykly ýer şu taýda başlaýar. Balyk awy başlaýar ondan soň. Ondan doğru balka. Bianchi. Big Yankee. Tiger yok gidip barýan tüweleme göz degmesin. Matlaryň öňüne geldi mi bular? Ama etdiler bilen kontesti Yankee, Yankee minus. Oy, Headshot. sol ýöredi. Headshot. Ýörediňmi? Ýok. Hawa ýöredi. Üstüne oýnady. Supportda yok. Olar gidip barýar. Bomba çekdi. Bombany gowuzyny bölüp düşürýär. Limon bilen Filip'iň hemişe edýän zady şu drive by'da bir adam. Vay vay. Fidaýyn fidaýynlar ýapyldy. Hipo boss ýeke özi. Hipo bossam ýapyldy. Top 13 fidaýynlar. Sağ tarapy düzeltmediler de. Sağ tarap bakta galdy. İyi aýtdylar. Sağ tarap bakta galdy. Bizleriň yetkilileri. Aýdandylar bir kartinka SNG poln berilip dura. Meta Miller Hennessy'ni düşürdü. Headshot. Modernet'ten. Modernet'ten atvet. Miller ayırdılar. Ank. Tak, e, Destruction ile Heroes'un arasındaki kontest başladı. Hennessy'nin kill'ini çektiler. Modern'la point yok baka. Burna galdylar, onu çekilmediler. Galdyr otyr meta. İyi metan üstüne oynadılar. Metan üstüne oynadılar, galdyr otyrlar. Yanlış, yanlış hareketler etti, kaldırdı. Camas yetişe. Her düzelt yes diýdiler öze. Ank yaktı. Ank yaktı, öyle aşağına bomba gitti yanlışıp. Zonanyň arka tarapynda. Mete ýene bir nok bilen zona düşýärdir ol. Ýok, bin durýar maşynda. Ýene bombany ýalňyş ýere oklady bu. Ikinji ýalňyşy bir momentde. Ben deliyim kardeşim diýýär. Canlar ýene gitdiler. Ee, Stikolkada bir adam galdy. Angyň üstüne. Westron atlardan kill aldy. Indi gapdal Bärde de adam tamam boldy. Näýerde, nätdiler? Ýatdan aýdaýmasaň. Modern bärde öz öz aýagyny öz neme otýar. Oý. Var. Soňky 12 komanda patsany. E, oýnuňam 15-nji munduna geliberdik. E, 3-nji zonadan 1 munddan roll ýapylýandyr. E, killer zatlary gynasakda şo dan moment görüp bolan ýok. Birazdan açarys diýip aýtdylar özleri. Üstünde işläp otyrlar. Hemmäňiz e, YouTube kanalymyza YouTube e, like basyp gaýtmany ýatdan çykarmaňlar. Gördüňmi sen işini? Stiker ýapyşdyryp aýlanyp ýör ha. Näçinji oýun bu? Dördünji oýun. Ey, bäşinji oýun. Modern üstünde de adam Mad Bulls geldi. Modern metodun bir kill çekdi. Mad Bulls çekdi. Nerf Modern'dan endeden yok Nerf Nat'tan Peznan çek otyr. 8 sekuntdan täze zonany görýäs. Eger-de Ve ve ve. Aslında Ostrowa çekdi. Şata çekdiler. Yok yok. Sosnovka çekti, Sosnovka çekdi. Bularda aptečka. Vah, Aptečkasy vah, yok. vah, vah, Zona vah, etdi. vah. Narvoys wagty ulanynda o geçdi, kilini aldy, geçdi köprüden. Zonany çep köprä berdi. KT kraw aldy. E, meta kilo gorlady krawy. Nike's'ın galan yerine. ML 9. komanda Modern bırak. Modern net. Modern. Da da yapıldı unutlar gaynasak da yapıldı. Star Ghost var ugulaldy Nike'lara. Yani görünüp otyr, ýaly görüp otyr. Ýaly iki headshot çykarýardyr. Star Star по поддержка garip otyr. Aňyrtynda meta da var. Uy. Bakayım çektiler. Knock verdiler. Arkasından Köprüden. geldim onda. Mad Bulls geliyor. KT, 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 KT. KT tutulmadı. Nabarot bir uranıydı. Vay vay vay. Mad Bulls geçti. Mad Bulls geçti. Üstüne oynadı Mad Bulls. Limonun karakteri şonu yalak. Üstüne oynadı. KT'nin ayırdı. Bas Star mı? Özmalen diyenine. Bas Özmalen diyeni şu çay. Avlajak, avlajak kol Turkay 27 generation av boldy lan. Hiç gelip bir olmadı. Uy. Bu tayına mı özünüz gördünüz? Moment plusda galan köprüniň geçen e, kill'laram çekip oturan e, Mad Bulls'a yarady. Mad Ben- Bulls Mad Bulls 100 point urjak diye bir oynuyor. Ýöne iň soňky maçy çorp başladylar. 3 adam mı başladılar mı? Hawa oýnuň başynda e, neme görkezdi? O diýen nik görkezdi ýöne oýna salmandyr ony. Özi girmändir mi, disconnect bolupdyr mı? Vay bu. Top bir alsa 10 açko o taydan geliyor. 20 açkodan 20 kilo alarlar değil mi? 8 kill'lar aýan ba. 12 kill galdy. 12 kill'im kartly çykaryp bolýar. Oy. Miller kant Limon. Limon gördü Miller'i. Zanuda galdy. Zanudan bir yerini bilýär. Limon takta goýur goýur goýurmaz. Öňündäki kowlar Limon. Limonun karakteri bırak görse gidýär da kansa. Bol kovladın. Kovladın Berkin tutýar. Gördü onu, onu gördü. Düştü maşından. Gördün Aa mü? ýatýan knopka. Donk kaldı. İşlem Donk gel. kaldı ha o. Maşından düşen bak ba. Flip yetişir, flip yetişir. Zonun daşına gitti. Kuşa. Puşun üstüne adam var. Puşun üstüne faça. Façen kovu otyr şo bombalap. Faça info çöplüme geldi, kovu otyr. Çek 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 bärden çykmaly. Bos iki adam iki adam galdyrtma limon. Ýöne limon kontrol edip otyr. Aýagyna adam salman otyr. Ikisine infosy bar. Ikisine infosy bar. Durýaň düşürýäň. Aldyň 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 aldyň. Hop. Durmana mümkinçilik ýok. Gördü. Krasavçik. Yes. Flip gön limon oýnamaly. Flip limon oýnamaly. Flip oýnamaly limony. Puşuram saga geçmeli. Puşur sagda maşynyny goýdy. Bol tutyr. Depedäki. Bol bol bol. Puşura gelen adamlar şo taýda. Paçy ýene geldi. Paçy depä geldi. Ýaňky depesine geldi. Strong Vandal. Strongda bir poteri bar, Destructionda iki poteri bar. Freezer bilen kamo galdy. Altynjy zona başy ýar e, 30 sekuntdan chat. 19-njy minut oýnuň. Galan 9 komanda 21 adam alive diýerler. Like, repost, podpiska olatlaram ýatdan çykarmaň. Efiri paýlaşaly. Türkmenler gynansak da ýöredi. Bir wagt ýitirýär şu wagt. Strong team, strong team wagt ýitirýär. Öňündäki iki adam üçin wagt ýitirýär, aňyrsyna geçmän, zona öňüne geçmän. Olar zonanyň içinde dogrudan. Olar zonanyň içinde, ýöne zonanyň e, prokdan daşynda galmaklary mümkin. Destruction. Öňüne geçmän wagt. Hawa. Ya destruction. Bular Oynayacak bolýar. Gerek diýär. Bize şu iki kill gerek diýip otyr. Bah. Gitti haýaşkalara. Haýaşka giden hiç bärde SCP bilen baryp dogry edip otyr. Ýöne SCP-niň uran indirdi. Biderek. Berkiň infosyny aldy. Iki adam bardyny bilýärler. Bomba çekdi. Reska SOP münýär. Dodge etdi boldy. Kamo komandasam geldi. Ay! Aldylar iki kilem. Oğlum Quizer'dan habar yok. Quizer'dan habar yok. Bomba geldi. Nasıl bu bomba geldi? Quizer iş yaratıyor. Ah, Hayaşka gitti, Bomba Hayaşka çekti. gitti. Bol bol bomba bomba gidiyor, bomba gidiyor. İki bomba geliyor. Bas canı, bas canı, bas canı. Bol minus. Nifartanın lafı. Strong team, strong team ikinci yere geçmek için, üçüncü yere geçti. İkinci Heh. yere geçmek için gol oturuyor. Vay vay vay. Indi yanlış görkezedi ama bu. Oyun yanlışlık otur. Ay men yaman erip tekendim ha. Tak 51. Oğlum tamam doğru görkezdi. Elim tamam yanlışlık otur. Bu oyunda 51 kill alan komanda var mı ka? Kella giydiler diye. Ya, возможно, Edwin olmuyor yani. Mad Bulls Team Kazakhstan bilen fight'ta, yani dälni fight'ta Mad Bulls Edward işini. Maksimal İyi, elimination point kim aldı brat? Bütün turnirler boyunca. Komandalarda. Maksimal elimination e, öňki sistemada men FF ýadyma şu 27 kill e, i Nova eSportsam 27 mi 26 27 kill'i ondan soň görmek bu. Ee, yok, 27 option kill point aldı. değil, option point değil chat. Option Kill point, kill e, point, kill point. Mad, Mad, bu, e, Mad Bulls 70'te du 52 dip dur bu taraf. 30 kill'in üstüne geçen 70'te. komanda yok da da. Yok 30 kill alan komanda göremok. Oyun diňe mäde seret dur. 11 point aldy, 81 pointde şu mädler, i plus e, placement point 82 pointde mädler şu. E, oyunam mädlere berip dur zonany. Limon suda görköýär, mesela limon suda däre, suda mı ya? E, garada suda däre. Ya ayran per maşyny suda görköýär da mini karty ýalňyş görkezip dur. Olam yanlış görkezip dur. Hmm, Triton zonan daşynda zona geldi diye otur. Ya zona ha, geldi geldi zona geldi. Doğrudan zona geldi. Zonanın orta tarafında e, artistler geçti. Sağ taraftan e, Nad Matvik var. Matvik düşürmeli. Düşürmeli. Yok. Inform bermedi. Strong team. Strong team ne var ya Triton? 40 kişi minus. Zona girdi yanlıştı bu. Tamam artisti görünüp dur. Artistin çıksa beğendik görünüp dur. Yardılar da. Şu an Nad Prip almalı şu kiri. Nad Matvik var. Infect. Galan oýunçylaryny kontrolda saklap dur. Artisem gowy pozisiýany aldy, ýöne zona şu wagt ortalaýyn ýagdaýynda çykmaly bolýar bulara. Matwik zona gitjek bolýar. Ýok. Gitdi. Westron gördi, infosyny aldy Westron. Paça-da geçdi. Boldy, Kazahstan team diňe strong strong team diýen Artis görenok ony. O taýyn Artis görenok. Lowda galdylar. Şu an e, matlar bar topdaky. 27 plus bar. 27 plus sowa ýaşap otyr tuwaletiň içinde. Bir zonanyň gyrasynda Efis ýaşap dur mini kartda görýäňmi? Matdan edil aşagyndaky nimede. Westronom geçse Team Kazahstana bäri iş berýär artistlere. Gater we drone. Triton fuat Triton üstünde Strongerler bar, ýöne näçe adamyny bilenok. Tutuldy Westron. Westron minus. Indi SOP bilen oýnasa Kazahstan team eliminate bolýar. Godlike kilo urlady. Tritony gördü. Wah wah. Paçany gördü. Triton minus. Paçany gördü. Uzakdan ilk atıyor. Yılını çekmen bärik zyňmaly bu. Paça minus. Paça minus. Soňky 4. Strong team. Strong team ikinji ýere geçmek üçin ullakan ädim ätdi şu wagt. Kazahstan hem ýöredi. Top 4 chat. Oýun ýene Mad Bulls'la gülüp otyr. Mad Bulls 100 pointa ýakynlaýar netijeden. 90-a barar diýen danda. Aa. Mad Bulls şu passiwny prosto nemäni alyp otyr. 11 killer bar. Kill ýene 9 kill çykaryp win alsalar bolýar oýun. Ýöne 9 kill çykarak oýunçam almandyr. Mad Bulls Artise knock berdi puşup. Killini çekjek boldy. Bolmady. Efes'i tutupdyrlar. Efes ölüpdir. Strong Team şu maçdan soň ikinji ýere geçýär. Nurjan. Strong Team Flip'in oynapdy. Strong Team Flip'in üstüne bardy. Çykdylar da chat. B gruppanyň ikinji günem bar. O tarapdan şanslar bar. Nesip bolsa. Ýarýa. Ýardy. Pusher, pusher, pusher. Mad Bulls hem win alanda 99 point bolup bilýär. Efes'i tutdurlar bärde o. Ýöne bular däl başga ýer tutdur Efes'i. Gaty gowy ýere geçip durar bu. Hmm. Aa, ne ağır eksimit diyorum ne Düt soruk. Näme üçin turnire gatnaşýanlar şuna samsyk samsyk atlar goýýar brat. Hmm, bilmedim. Sen samsyk ne Heroes? Heroes komandaň bronçusyny niýe okadyňmy? Näme diýe? Kalbasa sorýan diýe. Serýozno? Hawa. Aý, eje. Hot dog iýjekmi diýen ýaly-da. Ha, şoman diýýär. Ýa iýdirmän neme-de iýýän diýipdir-de. Dogry, dogry. Dogry, dogry. Sosly kolbasa diýýär. Häzir Mat komandasy 3 adam galdy, Arktis komandasy 3 adam galdy. Strongmy şo? SR komandasy. Strong komanda 2. Üçünjini ýykdylar. Ve Heroes 2 adam. Göreli chat. 19 point görüp bilýär potensialny hemmäni Mad Bulls ýapsa. Ýöne Mad Bulls ýapmasa da Heroes bilen Artist bir-birini ýaparmyka diýen. Ma saňa. Nok bar. Soňky 5 sekunt 7-nji zonanam görýäs chat. Soňky 5 sekunt az galdy. 50 sekuntdan soňky zona. Oy. Strong Team Arctis gyrlyşyp otyrlar. Eğer bärde bir nok bolsa oýnaýar limon bäri bolsa. Lüboý ýerden bir nok çyksa oýnaýar. Madem garap dura. Şu wagt Artist bilen Mad üçe üç. Strong Heroes ikä iki galdylar chat. B pointlary görkezmediler-de hiç hili. Däl-ow bular-ow. Mad bu. Galanynam ýapsa 99 point bolýar Mad Bulls. Oňam ugruna çykdylar. Bu limon bilen kim oýnaýar aýdyp? Düşünmedim. Iki kişi e, duo, best duo bularda. Limon bilen biri oýnady ýaňy. Hemişe Limon bilen Ýagny Limon bilen Flip öňki Navi döwründe Navi komandaň zolotoi duosy Godlike-y gördi. Limon nok. Flip indi kömek edip bilmeýär oňa. Göz degirdik-de. Edip bilýär. Godlike ýere ýatyp dur görenok. Pozisiýany çalşyp dur. Ine, ýaňky aýdan üçin. Owadan atly. Baý be. Tak, Adyny God like. özüňiz gördüňiz. Hmm, Bula gyz. Beýleki gruppada gyz bar. Gyz ýa gyzlar ol. Emma gyz bolup görünip dur. Ýaňky gyz dämi? Beýleki Ýa gyzmy bilemok, maňa bulan çok görünip dur. Indi otda bolýar. 99 point ýok, hadi bolsa. Düýnki oýunlar, düýnki oýunlar nirde? 75 bilen gutarypdyrlar düýn. O üçler ýok. 75 54 42. 70 50 40 tagarys. Yani bärde görelim. Gaty gowy oýun görkezjek bular o. Şu wagtda anlama men şular ýa gidip durýan bolsa. Da original lig. Top 3 komanda bärdäkiler e, Mad Bulls, 27 Plus, Nar komandasy. Vay! Pusher! Pusher, Artist. pusher, pusher. Ýöretdiler Artisi. Heroes'dan bir adam aldy. 1 vs 3 geler Bolup mi? bilmez bu. V V V winner winner chicken dinner Mad Bulls'a. 100 point'in ýakynda. 100 point'in ýakyn. 95 top toşna geçdi. 100 point'in ýakynda. Tüweleme göz degmesin o. Ay häzir e, eýlekiler hem göreli. No e, A gruppada pointler köp beýik däl. Häzirkileri görýäs nähili bolýar. Adamın ýaly komandalar hem ýokdy. Olar A gruppada iki tane komanda var. Olam 3 yediler öňki Kanina Power i Goatlar esasy bärde daže 14-nji ýerdäki de komandada kibersportsmenler var. Doğru. Bu gruppa вообще disbalans bolupdyr da. O gruppa peträk çykypdyr. No, Bir ýa iki gyz komanda var orada. düşünme. Bir ýa iki gyz toý. A gruppada bir ýa iki gyz komanda var. Komanda polny full gyz. Pul gyz o. Tüweleme. Tüweleme. Tak, Unicron Edisiýa gatnaşýan oýunçy bolmaly turnirde. Gatnaşýan oýnaýan hem taşlama meçitin boş çykdy. Aktiwimiz azaldy. Iň soňky oýunda unuslar ýapylandan soň ýöne e, neme erteden bir gün B grupanyň ikinji güni garaşýan Nesip bolsa Pink'den bir etser. Belki Allah Oral oýnar. Pingüne Özbege çykyp gelseler olmuyor mu ka? Oh, sen aýtma. Özi varsa 20 pink bolsa bular. Ýaňky bir gowy zynjyr ýüp bolmasa refleks dank bolmaz oýda. Özbegiň zadyny, wizasyny dosroçno alan bir günde alyp bolýar o. E, ikinji ikinji güni Özbekde oýnasynlar diýen. İkinji gün Özbekde oýnap pol final, ey, pol finaldan çykan wagtynda уже final başlaýar. Men sana ýene bir aýdaýyn, Daşowa barsalarym Özbek sim karty işleýär. Serýozno? Owa, 20 ping oýnap bolýar. Unknown Squad şu gün, şu gün çemodanını toplap Daşoguza baryp özbek sim karta geçip oýnasa ikinji güni 99 point garaşýas. Allajan. Ýene her kimiň işi bardyr, osy bardyr, busy bardyr da. Sen aýtma. Şu wagt refleksiz oýnap otyrlar. Refleks bolanda refleksem komandaň frageri da. Hawa. Refleksden başga-da fragerler bar welin, может, belki nemesi ýörenok, pingi bolýandyr. Haçan başlaýar aýdy? Häzir bu günüň soňky rezultatlaryny görkezdi. Eýýäm oýunlarymyz gutardy. Laýk basanlar köp köp sag boluň. Donat ugradanlar sizlerem köp köp sag boluň. 255 metr boldy diýe. Dalny distansiýa. Ýakyndan oýnapdyrlar diýe. Maçyň MVP-si Flip bolupdyr. 1351 uran, başy ýeke özi 14 ýyllyk uran beripdir. Hawa. Iň gyzykly tablisany göreli. Iň gyzykly tablisany. 9-3-12 aňyrda näçedi? Puşulda näçe kil bardy? Görmedim. Puşulyň kilini görmedim. Serdar aga aňarky gürläp oturan kimdi? Eziz Commander X. Ýaş nesil kibersportsmen taýynlaýan. Garran nesil. Mad Bulls 27, 97 point. Tüweleme, tüweleme. 97 point. Bir günde Mad Bulls finaly garantiýalady. Ark, Bir günde. Ark. Ark sen näçinji ýerde dutuň bratan? Ark Strong Team 14-nji ýerde dur. Strong Team ikinji ýere geçdi. Tüweleme. Ikinji güni 5 maçyň 3-si ýörände-de şans entägem bar. Entägem bar ýöne bärde B gruppa gruppa smerti diýen ýalak. Hemmesi bu gruppaň opydyny terezä goýanda aňyrkyny zyňyp goýberýärler kosmosa tarap. We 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 günüň polny polny rezultatlaryny görýändirsiňizler. Çatym çatym. 68 point öňde girýär prohoddan. 68 point er ikinji gün oýnamaýan ýagdaýynda-da prohod uje Mad Bullsda. Iki aýagynam saldy. Saçynda hwost hwostyň rezinkasy galdy şu wagt gruppada. Birinji ýerde A, B gruppany hasaplan wagtynda birinji ýerde Mad Bulls 97 bilen, ikinji ýerde Team 777 du, üçünji ýerde God Team du 54 bilen, dördünji ýerde bu 27 du, bäşinji ýerde Nomads 42 bilen, altynjy ýerde Dominance 40 bilen, ýedinji ýerde-de Strong Team 39 bilen. Bah. Dogry. On squad 15 pointli e 15-den. O 15 pointli 14-nji ýerde dur. Hmm. Nikes 15 pointli 15-de, Vendetta 3 pointli iň soňky ýerde. Şu ýagdaýda-da oglanlarymyz iň soňky däl. Olam bir progres. Bizleriňkiler häzir näçinji bolup gutardy brat? 14-de. 14-nji ýerde. Ondan soň 14-nji ýerde. Ee, bulara garan wagtynda 4 açko bar 10-a girmesi üçin. 10-daky duran 19 açkoda duda. No. Vay be. Altynjy ýerden 18 oçko tapawudy. Eger-de ýaňky diýşim ýaly bir maç gowy oýnap win alyp bilse, Nawa. Juran birini goýmaly. Ikinji gün näme diýdiň, bolarmy brat? Men şu taýdan diňe bir adama ýüzlenesim gelýär-de, ol adam özi kabul etsin. Şu. Şu gün däl ertir baryny jemlemeli oglanlar. Bira türkde galyny jemlemeli-de. Jemlenmeli adam özi eşidip gelermikä diýen nesip bolsa. Mhm. Grubo govorya 18 point raznicany ýapmak üçin yzly-yzyna iki maçda gowy rezultat çykarmaly. Soň galan maçda diňe hold oýnamaly. Zona girip ýaňky top 2 top 3-e girse-de kill etmän bir minimalny 8 point maç baş çekmeli-de. Bir maç utsa zadaçany azaldýarlar. Ýaňky ortalama oçkony 75 diýipdim. Mad Bullsyň Şu gruppada barlygy ortalama oçkony şu wagt 66-a geçirdi. Altynjy ýer 33 çekdi. 33 x 2 edeňde-de 66 sredniý bal bolýar. Hawa. 66 sredniý balam 15 aýyrsaň 49 galýar. 50 oçkoda maç başy 8 9 oçko 9-dan köpräk bir maç 10 bir maç 9 şeýdip gitseler ýetip bilýärler ýöne 10 almaly da brat. Maç başy 10 Top alsa garant berýär. Maç başy 10. Garant diýmäýin. Soňa waka näme bilýär-de. Ýakynda bilýär. Maç başy 10. Ýene bir maç 12, bir maç 13 çekip galan maçdan 10 çekip bilseler, oşo gapy açylýar-da. Sesini öçürip goýaly. Sanukda ölmedik bolanda şeýdip başynda Sanukda bir birazjyk wezeniýe bolanda birazjyk açyk oýnamadyk bolanlarynda açdyrtdylarda maşynsyz zatsyz. Hereket edip bolar diýeňdä. Hawa Montanaň ýapylyşy Kazahstan timi tutulýar şo taýda. Haý, çatym çatym. Bu günüňem efirini gutardyk onda çat. Poddežka edenler, aktiw bolanlar, goldaw berenler köp köp sag boluň. Onda näme, ýene ertirem bardyr, Türkmenistan sagady bilen agşam sagat sekizdedir. Hemmäňize hökman suratda garaşýandyryn. Aktiwi näçe köp beýik etsek, şonça köp özlerimize gowudyr. Chat. Indi häzir efiriň özi dowam ediberer. Commander X-den, Ezizeden köp köp sag bolsun aýtýas. Bu gün ýaman köp wagtyňy aldyk bratjan. Sag bol, Allah razy minnetdar. bolsun. Sag bol. Ertirem garaşýandyrys. Helal minnetdar sag boluň. Дальше TikTokda Ultimate Royale stream bilen dowam ederis. Yes yes bratjan Allah razı olsun. Bol sag bol. Daway brat. Geçip bilersiňizler, geçip bilersiňizler hemmäňiz chat. Tak, ýekeje minut, ýekeje minut. Hop, Discordymy ýapaýyn. Discord ýapyldy. Okey. Indi e, sizler ekran zady görüberiň. Garaz diýişim ýaly, e, efirimiz ertir dowam etýändir. Agşam saat 8-de. Hemmäňize köp köp sag bolsun aýtýas. Udaçi. Aka efiri görüberiňler.